Salam, edilleşler. Goýmaýarlaryňyz oňatmasaňyz watan satan habarlar gepleşigine hoş geldiňiz diýer. Goýmaýan salyklaryňyz oňatmasaňyz Aslan Rahman, User, başga Murat Türkmen, Döwran hoş geldiň. Partiyada urumuzun hakkın arkadağı zamanası yıllar uruh bilen. Bagtyar döwrü halkyň arkadaly zamanasyna diýe uly ruhy welentlik bilen ätledik diýe. Allah jana döneýin wah. Bular yalan sözleýärler bara, yüzleri gaçlarym bir çıtanoklar aýbara yalan sözlenlerini. Halkyň adından gürläp otyrlar bolýan şolara hiç kim işsat diýen owa ya. Mende hoş geldiň salam watan ogly salam aleikum oňatmy goýmaýarlar barmysyň goýmaýan salyk. Näle ýadaýlaň? Oňatmasaňyz arman. Ba, häzir açyp ýadym gowy geň göräýmeli. Ana. Mawy kıranak karıken derdim. Hayat bolşu diýär bolmaz. Bunu urana bayramı Vatandaşlar, birda sorajak sizden, sizin habaryňyz barmy? Eýranyň üstünden Türkmenistana geçen illeşmemiz bar. Barypdyrlar granisada o Eýran tarapy geçiripdir, Türkmen tarapam geçirmeýänler bolýan şo taýda ot ýakyp oturup garaşypdyrlar bolýan bir gün soňam salypdyrlar diýip habar gelýär. Dogrymy ýalňyşmy bilýäňiz barmy vatandaşlar? Eşiteniňiz barmy? Joşunlar ummanydyr. Nirde eşitmedik sözlerim ulanýarlar ya. Joşunlaryň ummanydyr diýip gödeli şaýrly wada bara. Ay. Jan watanım Türkmenistan. Siz jan watanım Türkmenistan diýmeň. Türkmenistan hökümet çinownikleri. Jan watanım hususy kärhanam diýin. Jan watanım hususy kärhanam diýin siz. Sizin hususy kärhananyz bolotay. Bir söz bardyr watandaşlar. Garyby doýurmaň satdyr bolýan diýe baý doýurmak kyndyr diýe. Şu halkyň kösünjüniň esas sebäbi näme üçin biziň ýurdumyz baý döwlet bolmagyna garamazdan o halk kösünýär diýip soraýarlar. Ine şoň üçin. Çünki baýlar doýurup bilemzok. Ýani hökümet çinownikleri, hökümet dolandyrjylary mehr paýlaýar. Hani bir de mehr göramzok. Çünki sesini eşitsem bara. Boğaýasym gelýär. Nuri şolary görkezme, bir de aňarda bizar bolup bärde ýatlatma şu watan döňüňi gödeli diýe. Wah. Menem tawr bilen diňleýän, o tawr edip diýişimi jap diňleýän bara. Manysy şahirler o diýe. Türkmenistanyň hökümeti meniň ýüzlenmem esasy size, her wagtam sizedir, ýatdan çykarmaň şunu. Türkmenistanyň hökümet çinownikleri. Ay bir demokratiýany siz getirseňiz hem getirmeseňiz hem mene getirdim uje. Yani menen ha yüzmem melli, adymam melli, familiýam melli, o näme gepleşýän, näme goýun. O sizden soraşamam. Soraşam bolamok. Şuna çenni bermedik ruhsatlaňyzy özüm gaňry wallym eliňizde. Ya o mena şunu etjek edip. Tak što meniň durmuşyma demokratiýa geldi watandaşlar. Sizinkiler haçan gelýär? Sizinkiler haçan gelýär watandaşlar? Her kim de var özüne öz demokratiýasyny getirsen barynjy. Yani ol elimizde aslında ol bar bolan hukukumuz ýöne ulanman otyrys biz. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalary bize ruhsat berýär watandaşlar. Gatar kaýny diýip bilýäňiz.
Salam hemmäňize. Assalamu alaykum ýulduzy student. Biram Belarusdaky Vendetta dünkü soňky efirimizde Belarusda bir gyjaş bägulmi näme özüni asypdyr. Bir kurtkojuk kışlyk ýere kurtkojuk ýoken wara. Şoň üçin bolan ýaly. Bir hili habarlar dinledim bolup men Imo'da da paylaşdym. YouTube'da da paylaşdym. Yani Jorolor diýipdir da 31-nji dekabr akşamy Jorolor diýipdir gel agan ýogo. Gel gideli näme diýipdir bolun. Meniň diýipdir geýmäne gışlyk kurtkam ýok diýipdir. Şo wez. Bir enata görgüli o ýaşa getirýänçe näçe azap çekýär, näçe keselledi, çagalyk dowrunyň dertlerini ara enatalan köpsi bilýändir. Köpsi bilýändir çagalyk dowruny nähili kesellerden geçýän, nähili alad edýän enata. Yani şular ýaly janyňyza degen bolsa çykaýyň o janyny onlar diýäň efirden wara, efirden diýiň şu zatlary. Şu zatlar diýiň iň bolmanda içiňiz sowasyn wara, içiňizde saklamaň şonu. Kim günäli kurtkosy ýok bolsa diýe. Neme günäkar? Kim günäkar diýek gaý? Joe Biden günäkar, Joe Biden. Amerikan prezidenti günäkar. Ya Belarusyň prezidenti Lukashenko günäkar. Şey diýärmi? Sistema şowuna getiren bolsa, görgülüğünün kemsinen bolsa, jorolaryň arasynda kemsinmegine sebäp bolan bolsa, kim günäkar bolsun ay? Soraňyzdan bara. Enata nämesin, enata odalama baryndan ýogundan hüşürüp, aýyryp, özü imen çagatyny ekleýek bolup puly berýär. Ondan has beteräklerde geçip ýören, sabr edip ýörenlemden ba. Ýöne kemsinendir da her kimin yani gordos nemeti ütköşüge hemme kişinki bar däl ha. Käbirniň ýüzüne tükürseňem ya Rabbi şükür diýär mysal üçin. Käbirleriň aýalyny, çagatyny, ejesini söwürnüdi. Am saglyň dileýän diýip bilýärler. Hani her kimde bir hili mertebe gordos var, gordos türkçe onur. Merteben goramak her kimde bir hili. Yani şol enatasyňam bar uradyn pulunam beren oklarda hökümet. Yani araç bolup bilen okun merkezi hökümetlik strukturasyndan gelýän zat ol. Yani men döwlet diýen bolsaň sen bankam saklamaga borçly, bankyň puluna maýlamaga borçly sen perewod jeniş nemesine etmelisin, hukman edämelisin, etjek geldi bilen ok. Yani perewodam etmäne borçly pullar sen. Hawa. Notarus işlerine etmäge borçly sen. A bizde pul perewody kim edýär? Kargoçularymyz edýär, sag bolsun. Ne Western işleýär, ne viza kartlary işleýär, ne banklar işleýär. Hawa, ne konvertasiýa işleýär, ne Türkmenistan içindäki söwdegerler eksport etjek bolsa problemalar bar. Çünkü pul perewod edip bilen oklar, olar dollara satan azadyny manada satýar. Satan manadyna malýady bank ertik goýýar. Şu puly dollara uwurdanym Hataýa uwratsana diýär. Sen bankın kursu 3 manat 50 tengeden kursuny uwurdanym şo bela bolsun o 25 manat bolsun o sen şonu goýýany. Açyk et. Sen edüle mok diýme, hakyň ýok, etjek geldiňme. Şo 50 manatdan bolsa sen şonu bankda goýaýmaly, alýar şonu. Mecburi ýagdaýda edýär. Şu zatlara kim günäkar? Türkmenistanyň dolandyrjylary, ýani ýerine ýetiriji organy bolan Türkmenistanyň prezidenti, ministrler kabineti we pudoklar. Şolar günäkar. Dolandyryp bilmeýänligi üçin. Hemmesi günäkar. Şo bankyň oturan işgärinden başlap ýokarky prezidente çen hemmesi günäkar. Bankyň işgäri näme üçin günäkar bilýärmi watandaşlar? Bankyň işgäri halkdan gelýän talaplary ýokary kanuna laýyk, kada laýyk ýetirmeýänligi üçin günäkar.
Düşdüňiz? Halkdan gelen talaplary ýoporky başlyklary ýetirmeýänligi üçin arada bir giden filtr bar watandaşlar. Şo filtrlerden geçip prezidente barmar bolun. Iň soňunda prezidente baranok. Baranok şol. Prezidentem eşitmeýän bolsa diýip bidem şu atlary efirden aýdýar. Ey Türkmenistanyň prezidenti, Ker Paşa eşdi, sen eşitmediňmi? Halkyň nalasyny eşitmediňmi? Ey Türkmenistanyň prezidenti. Konvertasiýa işlemese halk kösenýär, wiza kartlary işlemese halk kösenýär. O banklar işlemese halk kösenýär. Sen nämen o halk ulu näme bilen öňe barýar, bedew bady bilen diýip näme ýalan sözleýän diýip bidem efirden aýdýar. Nädip halky inni düzedip bolar diýäňiz? Halk ilki bilen her kim ilki bilen özi oýanmaly. Yani birini oýandyryş işlerini edip otyr. Yani düşündürüş işlerini biz şu işi näme üçin etýändigimizi, etmesek bolmaýanlygyny biz düşündürip otyr. Men aýdyp otyryn biram. Siyasi parça bizde garşylyklaýan siyasi parçalar ýok. Garşydaş parçalar ýok. Şoň üçin biz şu işi edäýmeli watandaşlar. Başga wariantymyz ýok. Şu an menem hemmämeden bile kösenem zokmy näme? Kösenýär. Hemmämeden kösen otyr şu ýerleşe, oturan diňläp ýazyp oturanlar hemmäňiz kösen otyrsyňyz. Ýöne gollu gynansaňam az. Näme üçin az? Çünki halkyň içinde vlast söýýänken, şoň arkasy bilen ýalňyş ýol bilen ýa-da haram paraxorluk ýol bilen günni görüp görenler, onu gollap çykyş etýänler bar. Onam halkyň içinde oturup edip bilýär. Bizem halk bolup şolar ýallara da ýol berýär. Bizim hem günahımız var. Yani bize topalanlar misal üçün nemede bize topalanlar Türkmenistan'ın konsulu tarafından zakat alan işyerler, adamlar. Türkmenistan'ın raýatları olur. Näme üçin? Çünkü ertirkün benim hökümete işim düşse, hökümet meni işim bitirer diýe. Düşünýärmi şu zatlary? Şular ýalak öz şahsy behwidi üçin halky satan adamlarımız bar. Şolary biz paş etmeli watandaşlar. Şolary biz halk bolup, illeşler bolup, agdybirlik bilen maskarasyny çykarmaly watandaşlar. Her bir halky bölýän toparlary, opozisiýon topar bolsun, tapady ýok. Halkyň agdybirligini pozýan, şoňa ziýan getirýän her bir hereketi çykarmaly, paş etmeli biz. Ana şonu düzelýär biz. Çünkü aýdaly o yerlerde bolýanlardaý deýin. O yerlerde bir aýal maşgala bir tertip iş etse de aýyp iş etse şonu her kim ýazgar ýa. Şol soň şol owadan göçüp gitmeli bolýar. Dogry däme watandaşlar? Çünkü her kim ýazgar ýa. Ana planyň aýaly ýa-da planyň gyzy şey dip ýören eken. Eşitilýär bolun şonu hiç kim alan owam dogry däme watandaşlar? Bizem şey etmeli. Türkmenistanyň hökümetiniň içindäki her bir haramzady ýalňyş ýola düşýänniň ýzyna düşüp hemmäňizden haýyş etjekde şu reislere minirýänçiler we araççylar bar. Türkmenistan ullakan araçy ýurt. Şu araççylaryň jaň edip şularyň sesini zapis edipmi ýanyna baraňyzdamy illeşler mene tanaýarlar. Sizin köpüňiz tananoklar. Gelin bir san tutnama tapalyňdan açyp görkezeliň. Türkmenistana gitmek üçin korrupsiýa bar diýäs, $2000, $3000 talep edýärler diýäs. Ýöne tutnama bir ýerdegem goýmadyk watandaşlar. Gelin şu araççylardan başlaýyn, barynjy olşur. Goý şol sistema işlemesin, ýöremesin. Konsullukdakam şu konsulluğa hyzmat edýän araççylaram işlemesin. Gelin şolardan başlaýyn. Şoň sesini alıp internete goýalyň. Barana töleme platformamyz bar. Türkmençilik kanaly bar. Belki aktivistlerimizin kanallary bar. Barana goýalyň, gaýradalyň, maskarasyny çykaralyň ýylyň arasyndan. Gaýdyp etmesin şo zady. Kıyna ýagdaýymyz bu günlerimiz häli gün-günden agyrlaşýar ýagdaýlarymyz diýe dogran gaty dogry diýär. Adyny ýazyp bilen okuw döwletini ýerden ýönetsin diýe. Merdan dogry diýär.
Bar meselen çöpde oynayal ettin ay diýipdir Noker. Bilmeýän röýdýäňmi prezident diýe. Prezident bilýär. Prezident elbette bilýär. Biz şoňa bahana da goýmadýalyk edýäs-de. Biz şoňa bahana goýmadýalyk edýäs. Ýani belkem sen aşaňdakylar ýetirse ýetirýändir bolun inni biziň bilýänimizden bildiýäs biz. Bizden bilýäs şonu. Şu ýalňyşlyklary bizden halk bolup bilýäs. Senem bil şonu biziň bilýänimizden bil. Öňe bilmediligi salyp görüň. O inni kun etir kun çykyp ay meňe habarym ýokdy. O aşamdaky ministrlikler, pudoklar öz welipesine talap alaýy işler etmändir diýen bolup bir minister basyp goýuranny biz çykyp diýer ýaly. Ey, biz näçe wagtlar aýdyp dörs bolady. Türkmenistanyň prezidenti bizi samsyk ýerine goýma diýip bizem getirýär. Ağam çärjewde patlama bolup bir näçe başlan patlama bolup bir näçe adamlar ölüpdir. Dolu maglumat ýokmy? Ay dolu maglumat ýok watandaşlar. Ben şunu yapayım. Gynasam dolu maglumat ýok. Ýöne adatlykda bar. Ölenler, ýitenler hemmeti ýazylgydyr. Açyň okan. Ýaýyny paýlaşalyň doganlar. Watan ogly Nur ähli dawatdan çykan paraxor, süýtkor, ganhorlar ählisi. Dogry aýdýan, şolaň hemmesi maskara etmeli biz watandaşlar. Ular ýa diýipdir, karar çykarypdyr, 18 ýaşyna ýetmedik çagasy bolanlary da şurada çykarmaly däl. Hawa watandaşlar şonu menem eşitdim inni, ýani maşgalamy getiräýt edim, çagalamy getiräýt edim diýenler bar içiňizde. Ýani gitdigiçe kynlaşýan aýtdym dämi? Ýeni de aýdýan. Gitdigiçe kynlaşýan watandaşlar görürsüňiz. Türkmenistanyň içinden hakykatdan ham çykarmak isleýän okýarlar bolar. Biz barsak näde ýaraý şoňa? Biz barsak üýüşüp agyzy bir bolup. Ha? Biz barsak näde? Malades adam diye. Assalamu alaykum vatandaşlarım. Jekçan hoş geldin. Döwlet işgärleri çykarmaly däl daşar ýurda. O döwlet işgärlerini çykarmaly däl. Olar ýöne isläni watçykka. İsläni watçykka. Gaýrat Recep sawol golluňyza kosmos şol gyzy jaýlajak bolsaň pul bermeli 300 rubley berdi Begmenow boyun aldy. Nur ağa diye. Ha, gatygo. Şu $150 şol morgo pul tölemeli näme diýip durdular da bolun. Ay şular ýalyk telekeçi biznesmenlermi da mara şular ýalyk kynunly edýän goşantlary Türkmenistana guruljak täze hökümetde, täze sistemada, hökmany suratda men pikirimçe olaryň gadyry bilinärmi diýen hökümet bolup. Olaryň eden ýagşylyklary, olaryň eden kömekleri ödem barmak basyp sanap agdalarmy diýen. Ha, şul şeýtdi, şular ýaly iş etdi diýip. Men pikirimçe şu wagt taryh ýazyp otyr türkmenler bolup. Şo taryhyň içinde de her kim öz ornuny aljak bolsun men pikirimçe. Türkmenler Eýranyň üstü bilen gitdiler, öýünü eýem çağajyklarynyň ýanyna diýe. Çekiçan aýdýan. Eýranyň üstü bilen gitdiler öýünü diýe, eýem çağajyklarynyň ýanyna diýe. Görüşüňiz ýaly watandaşlar, giden gidýär. Habarymyz bar, Begmenow kim, kaçan gidipdirler. Nur meň ýaýyna girip bilenmek ýa-da sen näme ýapakmy diýe. Ha, bir muttur açaýyn men. Önem üçin açyk däl menki. Açyga. Ana görýän ani. Artık misafir istek alabilirsiniz diye. Ýöne kim var? Ana görýän. Salam, ne yapayım? Hoş geldin. Bamyň how ýetip gitdiň, ne yapayım? Üçünden bäri Türkmenabat internet işlänok. İşlemedi конечно way. Türkmenistanyň bir ýerde paýjygal bir bollugy sırada internet kesýärler, bileňiz okmy? Sırada şu taýynyň internetini kesýärler, suratda gidämesin diýip. Daş olar bizi barsak diýe. Eýrana bir aýlyk wiza almaly, $200, opş 300 bolsa öýe baryp bolýar diýe. Ýumurtkada 100 manat bolup bir täze pullanyň latowy. Ya 100 manat bolsa näme näçe dolar bolýar?
35'in 10 olur 70 30 olur da 30 olur bir latok yumurtka. Yani onu da 30 yumurtka var. $1 bir yumurtka mı? Türkmenistan. Ey maskaran çıktı sen. Maskaran çıktı sen hökümet. Gıyt al öldü mü? Aydaýyň da diye. Hava gıydı bolupdyr. Anasını etçi. Var meselesi çözdü. Bir hepde bol 11 adam gitti diye vatandaşlar Jack Chanay diye. Men her sana zaprosi veren vatan oğlu. Gel ondan. Her kim öz goşandyňyzy goşun diye. Ben de etdim. Nuri internetler işten ok neden prezident barmaly kapaly ýollar. Näde gıydy bolupdyr. Juman ýazba Belarusyada bir gıydymyz ýok boldy. Hatta özüni assy 31 gün aşamasya. Şu bir günü dün jaýla dün aýtdylar da. Dünüm jaýla apdylar mı? Ýaş ýok. Inni şu morgdan pulunu alyp inni jaýlamaly ýa-ni. Morga pulunu töläp. Bir student gıydy eken şu kurtkosy ýokmy näme mi? Salamu alaikum ildeşler. Salamu alaikum Nuri. Salam watan ol. Bamyň o gitip gidýän käwat dara. $100 ýa. Soramayın. Yok ya şu vat bir Adana'da. Ha, dogry. Koşuluk mu verin? Hudaýa şükür gowmedin özüň näil gowmjan salyklan. Ay, şükür o da hemmemizin täze 2020 ýylymyzy gutly mübarek bolsun. Sağ minnettar. Ya Nur ady önce sen dinle oturun men sen her akşam dinleniyor nemeden. Bu Ha, ayalımın telefonundan girip bana tillerin komentarlarını okup oturuyorum da yani dışarıdan dinle oturuyorum. ha, ha. Şu täze gatylarlar barmy ka, ýaş olanlar barmy ka diýip. Mhm. Şu Barlaýk Nur deme. ha Nur nemen diýjekdim de bu sen diýdiň adamça prezidentin habary ýok. Prezidentin habary bolmady. O da öýde dekan boldy, rektor boldy, zam ministr boldy, ministr boldy, vice premier boldy. Bunun hemme zatdan öňüň ahyry öňkü niýatdan döwrüniň habary bar bu edilip beren zatlardan habary ýokmudyr? Bar ähli zatdan habary. Awa. Bu ähli zady ol böýlekden öwrendi de bu terörçül abartdy, ýa-ni gaty abartdy. Finansam gata abartdy hemem yani sistemadaky ýalňyşlygyň hemme ýerinde de habar bar. Hemme de ýerinden, hemme de adyndanam. Ýöne bir hili neme ýaly görýän, siňe pikir edýäňiz. Bir hili zat görmedik ýaly görýän şunu. Zat görmedik adam bolar bilýärmi? Gariplikden çykyp baýa zat görmedik ýaly oňa minip atlaپ şey dip ýörşünden bir hili şonu ýaly görýän mene. Onsoň Onuň sebaby nähel Nur? bu kösen şu edýär, olam diňe bir kol bolýar. Yani halk hem bu günü ýaşap ýören olsa belki gatyrgan mazlum bolun ýene şonu da ýalňyş ol. Çünki Suat Şweýçarda ýaşap ýören döwletinde ministrler, prezidentler, watandaşlar welikli iş edip gelýär o. Welikli iş edip gelýär. Başga bir zat aýdaýyn. Şu aýdan Daniýa döwleti ýakynda Daniýa döwletine bir ministr gidýär öz maşyny bilen ýygyna welika gaý saklýarmyny. Gaý ministriň alkohol testine geçirýär. Yani üflediýär. Üfleýär ama bu işi çykýar, yani bu iş normadan beýik çykýar. Ondan soňra ertesi güne mardasyn ýa-da mişden gidýär ýa-da ministr. Alkol primol diyorlar bu näme? Awa. Sonsu beýik çykýar, olam habarlara çykýar. Habarlarda da şu ministr şunu ýaly edipdir diýip, ertesi gün men bu halka laýyk däl, bagyşlaň diýip öz arzusyny ýazyp öz çykyp gidýär. Yani men diýjek bolýanym illeşler. Ahlak taýdan bir ötmer o, ahlak taýdan. Yani ahlagymyz
pes birazcık doğruymazsam bizde bir şol benim kän görýän çünkü yani ahlak taýdan beýgelmesek dürüst bolmagy birazjyk wepaly bolmagy birazjyk başga şonýal nemeler wada pulada çalşylmaýan zatlar wada zatlamy düýetmesek Türkmenistan hani men bir gedek yaman manyly bir zat aýtdy da men bir dostum bolun sen zor halk diýen ol men sana bir zat aýdyn nur dedi halk diýeniň näle zat diýsene dedi häzir şu onu oturundur şu wagt sistema ýa-da para horlugy korrupsiýa dedi hala da şonu bir ýere getirip goý dedi bir pul edaraň başlygy bir zaprakaň başlygymy ýa bir ýeri garawul edip goý dedi skladyň başlygy edip goý dedi şo taýdan owurluk edip başlamasa zat bolmadygyny dedi hana o özü tanki dedi oturda dedi alyp şonýalar goýorsun bolin şolom dedi bunu owurluk edip başlar dedi şoň üçin yani halkyň ahlak taýdan beýgelmegi gerek şo bolmasa da 52 prezident çalış, 52 minister çalış, 52 sistema çalış. Şonu ahlak taýdan neme gowda aýdypdyr. Ukrainaň prezidenti näme şoňady? Şuwatkymy? Ha, komik wara komik. Komedian owa. Näme? Adyna görüň vatandaşlar şoň ady näme-de? Muzun şuwat. Ukrainaň Meňem bilim uzundy. Zelenski, ana Zelenski. Vladimir Zelenski. Şol wara mekteplere, zatlara, edaralara men suratymy goýmaň diýe Zelenski. Öz çağalaňyzyň suratyny goý diýipdir. Näme üçin diýsen, sen bir karar alanda, bir iş edende şoň suratyna seredip, şoň ýüzüne seredip karar al diýipdir. Etken işin şoň owra. Sen şo çağalaryň gelejegini owurlap edýän näme etsen. Takşda şolaň suratyny goý diýipdir, menkini goýmaň diýipdir. Eger sen şu öz çağalaňa dödüp şonýa edip bilýän bolsaň, indiki geljek çağalar üçin bir simbollar ol çağaň suraty. Şolaň gelejegini owurlap, şolaň gelejegini bagtyny ýatyryp edip bilýän bolsaň diýipdir, onu ediber. Görýäňiz, neme meňde mendir Mendeleýew amany portretimi goýjagmy dere meň tablissamy goýuň diýipdir, okuwçylara göňünde. Meň tablissamy goýuň diýip Mendeleýew. Tam işte Mendeleýewiň nemeti bolupdyr. Meň portretim goýjagyn ýerine meň tablissamy goýuň, any suwuň nemetine, gadyň, hemme dadyň nemeti bar Mendeleýewde, öwrenmelik kän zat bar. Birim şol biziň ýol başçymyz, şu başymyzda duran bir bela betermiz. Ähli zady başyndan bäri bilip otyr. Bilen noktaýany mok. Bilip ähli zadyny bilip otyr Nuri. Ähli zadym ýatam. Hemme teret vatandaşlar. Hemme şu bir ýerde hapa iş bar bolsa hemme zatdan habarly şular hakykatdan hem. Yani ne viza kartlaryň diye pul berip başladyk bolunýa $1000 näme üçin $500 bilýärmi diye. Şeýap diýsen diye onu diye ýapap diye gidip pul çekip diye gatnap diye näme edip başladylar. Dik düşdük bolmanam sen iqtisadiýetiň etmeli işini etmesen başga ýerden ýarlyp çykýar ol. Sen allyňdan hem konvertasiýany gadan etdiň, ýatyrdyň sen şo wagt. Ondan bolmanam viza kartyny süýlen ederler-de. Şonu edenlere ýene bankyň ýene hojaýynlaryň tanışlary etdiler oşonom. Yani bankda işleyenler öz tanışlarına bar pasport getir, onu getir, bunu getir, drazo viza kartı açalı, kimsenin şol pençesi var mı, yon pasobesi var mı, ol bul var mı, onları getir danim der, o pul koyuyor, kenim Türk'ü vay, o tanışam, o taydan tapyalar. Ana, oğurluğu meni ödler ettiler. Şoňa yakın adamlar ettiler. Meni doğru maçsam, viza kartı İngilizce sandan bir yerden, ha. Şoň ulayam ödem hiç açan viza kartym berip goýup bara şoň çek kayıt diýen ýerim ýok. Bir ýerim ýok. Daşy geçen efirde, pramo efirde de men öz viza kartymam garpdym vatandaşlar. Türkmenistanyňky. Nur bir üçin gatyldym da senin nemäňe diýnaşym sen dinledim. Ol ilkinji bolup bize bu çarjurdaky waka hakkında habar veren vatandaşymyz bar, onu hakykatdan mutlaýan. Dogry habar berdi. Ana bugün men jaň etdim, ölen saýsy adamça ýarym saat öňe jaň etdim, öleniň adamyň
tane 7 ay nimetdi. 7 ay çykdy. Ýa çykdy ha. O. Vatandaşlar görýän. On hakykam dogry habar berip durdyňky seniň nemäňde men daşardan diňläp oturýanda sen hemişe täze goşulanlar bolsun diýip men uzakdan diňlän Nuri siller. Men ozalka adam seniň ozalky nemäň patpişiň. Ha, Täze bilýän, goşulanlar bolsun diýip Tolum Mart ayından beri var. Men başda şu başlamdan beri var ereksin. Yok o ilk başlangdan beri bar men. Ýöne men täze ýaşlaryň goşulmasyny isleýändir Nuri. Täze ýaşlar goşulsyn-da. Bravo. Vatandaşlar, gel misal üçin Cumany ýazyp senem diňläli bir sesini diňläli. Ýüzüň açmalyl, zapros iýerip girip gören bolsaň tejribeň baý bolsa, diňe mikrofon bilen gelýän görnüşi bar. Gelin şeýdip bir pikiriňizi sizinkinem diňläliň. Tuğlu mene bara kosmos va hiç şey tanamok, sesini çıkaranok. Kosmos merdan 785 haýsy merdan kabi. Tontisen mi merdan? Ne yapayım? Gelin vatandaşlarına iki sanak yer boştur. Pikirleňiz aýdyň. Gerek bolsa watan oğluna mä çıkar görýär, siz aljak bolsa. Yo başım üstüne Nuri men aýyp etdim. Meni elmedam sizler diňläp oturýar. Men ozal aýtjaklarym kaýna aýtdym. Ha, men merdan 34 diye. Onu merdan beýleki merdan kim onu be merdan 785. Gel merdan 785. Cumany ýazba kosmos. Yani yüzüňizi açmak gerek gel. Pikir düşünjeleňiz aýdyň. Yani şu üç köşük sesler bolaýsyn vatandaşlar. Yani sesiňizden men bir bir aýdyn, o ýene bir aýdyn. Sesiňizden tanan oklar o men kän sesim bilen çykyş etdim. Geçen şu marta çenli men kän geçen ýyl Dubayda kam men ikinji lakamam aktivisti. Yok, oppozisionerdi. Oppozisioner diýer, oppozisioner Nuri diýerdiler. Oňa yani o taýda esirlere kän gatnaşýardym. Oňa aslında onu YouTube'da gatnaşýardym. Zoom bilen link urajýardylar da. Yüzüm görkezmän pikirlerimi, düşünjelerimi neme garaşdyrmaýardym. Soň şu hereketiň bar, bir hilek ýalňyş bar ýa-ni gördüm, bir hilek mito bar ýa-ni gördüm. Oňa bileýmen diýdim. Özüme deýin näýdim. Bu janym men da çünkü bolup görüň zatlara da. Soň Marta çennem sabır etdim. Marta da açılar diýip ýol myş vardy. Bilýän geçen ýyl myş vardy şonu ýaly. Şu 2021-de Martda açylýar diýip bilýän vatandaşlar şonu. Ana şondan soň açylmady bolun aprel uje men çıkıp başladym ekrana. Leyla ile Mecnun gel senem gel. Ya zaproti ver endi. Dur buradan zaproti ver. Nuri başga bir neme bar. Elmadam seniň nemäňe ýazyp durlar da aşatdym. Dolar näçe boldy? Kaýolar açyljakmy? Ay vatandaşlar, ýyldaşlar, sizde bir beýin diýen zat bardyr. Nuri bir neme del öňgörji palmin del. Özüňizden düşüp bul Nura o soraw bermeňler. Özüňiz gelin janlyna katylyňlar. Elmadam ýaşlaryň täzeligiň gelmesini hemmişe elmadam ardy öýde otur. Gelinler janlyna goşulyň siziň sesiňiz şu wagt nemetmeýin. Pogýtelerim tapylan noksadyň sesiňizi. Korkmaňlar. Türkmenlerde barda neme baram bilýän watan oly. Türkmensana kam gezip kam barda isleýärdim da. Me hemen şeýle ur beýgeltýärler da halkyň arasynda. Ey Türkmenistanyň mehemmesi bar ha. Üýüň içinde iki tanjak şeýle çykyp duran tim baram bolsa diňläp bilýän ekenlik. Ey bular aýdy. Mine maýja. Sen kime o sen diňläp başyny ýapsynmy diýen. Sen ýaly müňlerçe milyonlarçe başyny ýapsynmy sen diýen. Hani öňüň alyp barýan bolsaň bir zadyň öňüň çekip barýan bolsaň başga ururum belki. Yani 5 gram üstüne öldür. Tükürüp öre alır. Olur öz ayakkabım doğru giysiller. MHP'nin näme bolsa kara görem bolsa men o sistemde işläp gaýtdym. O sistemde ýalňyş düşünmäň. Men maýynda işläp gaýtdym. Öz ayakkabym doğru giýip bilenok. O şerefsizler. Assalamu alaikum Nura vatandaşlar. Ne yapayım? Hoş geldin. Gowmeýadeler, oňatmaý. Gowmyjan sagala. Etebet. Hoş geldin. Ulan täzelerim. Awa oňatdy da. Şükür sag bolun. Siziňkilerem gutly bolsun täzeleriniz. Düşünmeli bolsun. Gynansaň habar bilen başladyk bolun. Aýyna bu gynanç habardan wara bu hökümet bu sistema bakady diýin. Matym kakdy ýa-na?
Halk Yani birikmeden ura Bak Nuri, dayanabilmez. bu ha ne dolar yapayım yukarı gurla kalk var versin ya. men sana söz vereyim. Aýdyşyň gal dostum, äzer içindäkiler o ministrler mi, kenbeler mi, nämeler o olaň beýinleri biziňki çedem ýok. Şu taýdyna ýöne koýda internetten birde sargaýandam şonu köp kişi TikTok'ta goýa, TikTok'a çekip. Ne gazakdyrmak üçin da. Şolada Türkmenistan içinde görýärlerdem. O taýda zamandan trend ýol türkmen bir zat açan bolupdyrlar. Köp zat bizden öwrenýärler. Şu bizi gasap oturan ministrler, hökümet bizi gasap oturan hökümet düşünceler biziňki çedem ýok. Köp gerekli Hakiki. zatlar bizden öwrenýärler. Hmm. Doğru, şoň üçinem halkyň içinde näme gürrüň we näme pikir we hawa näme gaýgylary we bizden öwrenýärler. Çünki men ära Türkmenistan hökümetiniň içinde halkdan gelýän arda şikaýetlaryň, talaplaryň ýokarky gatlaga, ýokarky dolandyr kadrlary, kabineti, ministrler diýdi, prezident diýdi, olary baranok mu diýen ýa-da dogrusu baranok. Yani Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti aslında şu taýda de aýtdy, halka seretmeli, halkyň howpsuzlygyna seretmeli da. Olar halkyň howpsuzlygyna sereden oklardan abarat hökümetiň howpsuzlygyna seredýärler diňe. Hökümetiň ka seredýärler. A halk bolun da Hökümetiň däl Nuri taýda ýalňyşyň var Nuri. Nuri ýalňyşyň var ha. hökümetiň däl. O bul arkadaky maşgalatynyň howpsuzlygyna. Däl ona minni o çemberem gysatdylar da karoçy. Owa. Aslında yani halkyň howpsuzlygyna seretmeli bolun. Olam ýok. On soňa mäzir Käşke nuragına hökümetiň 40 kişi howpsuzlygyna diýýär. seretdi. Ene 40 kişi diýär, siz biýerdiň ýurdu ýamanlaýaňyz diýär. Näme üçin ýurdun gowzatlaryny aýdaňyz ok diýär. Dogry gowzatlaram kaýnadyr. Garlara pensiýa berilýär, pensiýadan bir ýeten ok özüne bolyn. Ýani Türkiýede şörde maşyn sürüňde näme alýarlar, pul alýarlar, şoňa төлegi bar. Sigorta zatdy. Bilýän otam. Bizde köp onýar zatlar ýok. Şol zatlar aýtman, gorkýarsyz. Şol zatlar aýtsaň oňa meňini aljaklar. Ya ne Şo yapayım derejede Teret? geldi. Şeyle var da ama. Yani siz näme üçin hökümet dediňe tanqid edýäňiz ýa-da ina bu tarapdan aýdaňyz ok diýär-de, mysal üçin. Ha. Wah, iki elim bilen aýtjak. İki elim bilen ýapyşyp bar aýtjak. Ýöne şo aýdanyň bilen bir zat ütgüýän bolsa. O üçin ütgän ok barynjydan aýsa. Anha o türlür. 7-24 halkyň arkadaşly zamanasy hawa minnetdarlyk barny, alkys barny hawa türlür. Hani goýul o tarap näme ütgedi? Onsoň käşke bu zatlar ba bolsady aýdardyk bilem näme üçin aýtmaly? Ýöne bu zatlar ýok. Hani aýdyň hani erkim 2 tanja 3 tanja bu zatyny ýazyň hani kimde? Ýok. Ýöne dogry ýani wijdanyňyza seslenýän watandaşlar. Yani şu hökümetiň, şu prezidentiň alyp barýan syýasatyny näme gowdatlar boldy? Hani aýdyň hani watandaşlar gowdatlaryň Nuri gaýda bir zaman diýen? sözüň kesinmi Nuri? Bir zaman Hı. sözüň kesinmi? Hı. Bir napym nimämiz doganymyz şu wagt bärte ana salgytdan nimetdi de şikaýet etdi, jalp etdi. Napym sen ozal büjetde hökümetde işläp gördüňmi Türkmenistanda? Seniň aýlygyňy gizlin ýol salgydy. Näme salgydy bizden kesip durlar, senin habaryň ýok. Sen eliňe Evet. büjetden aýlyk alyp gör, o ýerden kesip durlar. Hakykam kesip durlar. Senin habaryň ýok. İşler koramak ýöne gazet, ýol zat diýip arapçaçylyk zat diýip kesýärler diýä. Ha, şo da şol. Bärden beter senin aýlygyňdan kesip durlaryň senin habaryň ýok. 25-30% meniň aýlygymdan kesilýärdi her aý. 25-30%. Bir ýerliň bir näme sözü bardy. Kimdi kare Nazım Hikmetdi mi kare türklerden? Şular ýaly hökümete garşy gidip gören bir näme sözü bardy. Ýaman gowy sözü bardy watandaşlar. Yani şu zalim hökümete garşy diýe bir problemasy, hökümet bilen problemasy bolmadyk. Erkek özüni erkek hasaplamasyn diye. Betebet sosial hakikatdan hem şu Türkmenlerimiz üçin gerekli. Yani erkekler gul bolup ýadan okmu diýäňde, Türkde erkekler haçan erkek bolarka ýadamadyňyzmy diýipdiňiz da ol. Yani watandaşlar
bar wagtda erkek oglanlarymyz, erkeklerimiz, mertlerimiz esas anam şu öňe çykyp görüşýän aktivistlerimiz birinji ýerde öňüni çekýän oglanlar. Ol tırlap bir de şey gel men sen bilen duşak näme çek diýip bir o drazni edýänler bar. Ana naýym watandaşlar näçe eder finanslyk şolar bilen duşak bolup. Näçe eder. Bir gede ne geldi ne konumuru bildi. Ýöne yalan sözler diýer. O İzmir'de goýun wakyp men İstanbul'da diýip bör ýa-da plan ýerde men diýip. Näçe eder konumuru diýdim man ha bir de tırlap ýörenler. Gel bilmedi. Yani hakikaten biz mertlerçe çünkü biz yani ölümden korkan adamlar değil ki. Yani ölümden korkmadık. Çıktıkın ha. Yani ne açat üstümüzde basışlar bolly, topullular, zat bollar. Bir firmadan koymadık. Hawa. Yana ha menin häzirki oturan işim Ýewropa gaýtmamam strategiýa watandaşlar. Näme üçin diýsen ýanwar aýynda menin kimligim dolýar. Ve men Türkiýanyň hökümetiniň maňa kimligimi uzadyp bermejekdigini bilýän watandaşlar. Ýanwar aýynyň 20-sine meniň kimligim dolýar. Onsoň uzadyp bermejegini bilýän, meni minusa düşürjek bolup perda ederler. Şoň üçin men strategiýamy ütgetdim. Paka wagtym maka. Häzir bir ýyl geçenden soň men pasportymam gutarýar. Tak što yani her kim näýelik düşünür men inandyrmaga borçlu däl. Yani meniň içimdäki strategiýa oýça gelindi. İçindäki halk bize garaşyp görler diye. Yani vatan oğlu halk bir de garaşya diýilen pikir barny şu biziň nemämize näpim teň pikiriň näli biziň halk bir de garaşya biziň aktivistlerimiziň türkmasa ha 15 tane oğlanım Eýranyň üstü bilen türkmasana girdi diýip şu wagt ýaňy bir ýazdy. Şol informasiýa näme derejede dogry kary? Men şu wagt şoňa bir hili ikirjiňlikler seredýänler dogry inanamok. Yani bolup biläjek zat. Eýrana barsaň aýdaly Eýranyň wizasyny aldyň, bir aýlyk wiza aldyň, Eýrana geçdiň. Eýrandan maňa ekranista bardyň. Eýran aňar Türkmenistan alanok bolsa Eýrany seni geçirýärmi? Ýa-da seni özüň azda kendi şu zatlardan birazjyk başyň çykkan bolmaly. Yok Nuri, ol iskazka erteki. Öyle bir da ana neme propaganda ýanda dol. Sen hizim şu wagt birin pandemi döneminde senin tırlaryň kırınysynda bekläp ýokka senin 5-10 tane adamyň alarmy? Men özüm şu kırınysynda özüm boldum. Olar ýanda da inanam oturma. Inanjagan bolma. Propaganda hizim gitme. Seret Allah wa diýjekçan ýa diýjekçan gelaýda on näşder 11 sany 100 derece dogry Allah wa ýaňy ýapyşdym diýe. Yani ol bir adam Eýran granysy Eýranyň tam ordusu aňary geçecek diýse geçiripdir diýe. Eýranyň granisyny aňar geçýän neutral kawaryalar bolun Türkmenistanyň pograniçnikleri ýok, men sizi saljak gelipdir diýe. Ol Türkiýeden gidipdir Nuri. Bir zädeme Türkiýeden Türkmenistana Eýranyň çerezi Eýran gidipdirmi? Hawa. Dämçin biz Yok, alsan gidip bolmar. Däl Eýran ýapdy. Yalan Nuri. Öyle bolmaz. Men Türkiýeden Eýrana geçmem üçin bir wiza almam gerek. Bärden aňar geçmem üçin. Soňra Türkmenistanyň Eýranyň konsullugynyň bir wiza almam gerek Türkmenistana gitmem üçin. Ol öyle zat iskatka inanawym oturma. Yalan. Näli? Yo, dur. Seret. Şeýle-de bir zat bar, ýalan meniň gyzyklanýan ýerim şu, ýalan bolman biler çünkü ine sen barýanda bular bolan waka şeýle diýe. Yani bular Eýran wizasyny alýar, Eýrana barýar. Eýrandan Türkmenistana geçecek diýerler. Bolýa diýip Eýran peçadurýadanym neytralka gelýär. Neytralkada da bilýärmi? Warata ýapylýar, warata açylýar da iki nemäň arasynda bir sehel metro bar. Şo taýda Türkmen tarapam biz açamzok, al bilemzok diye. Bularam biz onu siz açmajak bolsaňyz bizem hiç kitçek gelip ot ýakyp oturdular şo taýda diye. Onun bir gün sonra aldı diye. Nuri sana misal üçin Awgust aýynda Özbegistanda studentler 24 tane student bir awtobusa gelip Kırgızstan'a gelende aldılarmy? Näme bolany? Men şu wagt aşağı katlar okudum da. Awgust aýynda 24 tane Türkmenistanly student Özbegistanda okap beren studentler okuwyny gutaryp Türkmenistana geljek bolanda aldylarmy? Ol häzirem alanok, ýöne bara seret şeýlede bir zat we adamdan adama da tapawut bar, watan oğlu. Şimdi bu giden oğlan 11 tane oğlan var ha, däl ganly, ýene bolsa
gitjek gelip yapşyp da apturan olanlar bolsa bir başga 100 sanak bir gedekde bara ýok iziň aýlanyny aýlanyp duran adam bir başga. Şimdi siňa tapawut duga beýlekler ot ýakyp oturan näler bular ot ýakyp oturypdyrlar bir gün bir sutga. Onuň ertesi gün alypdyrlar diýip habar gelýär. Yok yok Nuri. Olar ýanda men hiç kili şul diktator sistemine meniň bular ýany wakada ynanamok. İçeri alyp durlar birim çağlarynyň ýanyna baryp o tyrly şu çağlarynyň ýanynda diýipdir da, dogrymy? Bu gidip ana Kırgızstana izinsiz, ruhsatsız bozup içeri girse, bu çağlarynyň ýanynda näde oturup biljek? Yok yok ruhsatsız bolan o bolar. Seret şeýle bir zat bar. Ýene yani serhetiň başga bir ýeriniň çiteneklerini garkyp bozup girmek we bular gönümel Iranyň tam ornundan girýärler. 10 euro olan bolup oturýarlar danym diýýärler. Sen şu ýolu açsaň ara, açsaň, açmasaň biz şu taýdan başga ýere gitjek gelipdirler diýe. Ýani bolup biläjek men kelleme logişni gelýär ol. Ýöne şoňa iminne Iran hökümeti şu aşada ruhsat berýän bolsa, ýani otjak oturjak diýenne bolýar diýen bolsa, belki Özbegistan ruhsat berýänlerdir belki şolada. Şoň Hakyň gitti diýe. sormak bizde barmy Nuri? Hakyň sormak bizde barmy? Doğru gitti diye tere tutaydı. Başka da bir giden aydı. Şimdi bir adam başka, 10-11 adam olup barmak başka vatandaşlar. Men size yoğumayacağım. Bir adam bir oluyor. 2 adam 11 oluyor. 3 adam 111 oluyor. 3 tane barlık oluyor. 3 olan ok vatandaşlar. Gücü son yal oluyor. Yani 3 adamın 11 adamın gücü başka oluyor. Çünkü 11 tane adamın başına bir gelaysa Türkmenistan hökümeti sosyal medyaların üstülen, dünya havarlarının üstülen eştilaydı. Türkmenistan hökümeti wara beýleki halkara arenada gözden düşýär. Odalam awraýdan gaçyp gidip otur. Belki şoň üçin gaçmajak bolup almaly bolanlar. Men şoň üçin köpçüligiň güýji başga o. Yani pikirin gelýänjek bir 10 tane oglan olup gidibilsen de öz araňyzda jemlenşip watandaşlar 10 gidibilseniz men pikirimçe eger şu informasiýa dogry bolsa, ene şeýle bir giden adam ýok dogry diýe geçenler ba diýe, ene men goňşum geçdi diýe, belki graniçada para berenler diýe. Özbegistandan öwrençilerimizi gaýtardy geçen ýyly. Seredin watandaşlar, Özbegistan bilen Türkmenistanyň atnaşyny gowy, Türkmenistan bilen Iranyň atnaşyny gowy däl watandaşlar. Şo tarapyndan pikir edin. Tak što Iran Türkmenistana neme diýem duranok. Menge pokku diýen bolmam mümkin seniň gatwöreňi görmeýäniň. Maňa gelýär menem geçirýän diýip oturan bolsa, görýän bolmam mümkin watandaşlar. Ýani kazatlar ruhsat berýän bolmam mümkin. Çünki Türkmenistanyň Iran hökümeti bilen tam arasynda gaz dawaty meselesi boýunça problemati bar. Şoň üçin Iran bilen olar ýa şertnama tam ýok. Özbegistan bilen şertnamalary bar. Hatta Türkmenistana tutulýan adam Iran'da we Özbegistan'a tutulsa, Özbegistan hökümeti gaýtaryp berýär. Şolar ýa alalaşyklary da gol çekişdiler bolar. Şu Şafkat Mirziýew döwründe edilir zatlar. Yani bu zatlar Özbegistan şoň üçin birazcık geldiler gittiler, biram bireklerine gatnaşdylar, saçaklyk ýok öly. Şoň üçin Özbegistan'a okuçlarymda edip beren däwam mümkin. Ýöne Iran'da diýdiler bolun, men şu wagt birazcık ynanjak bolan şoň üçin watan oly. Ha, birin başka burada neme de var Nuri? Şu an Iran öz üstünden geçen göçmenlere unuturanok. Nire gitsin mende kalmasın diye. Hani o Ya Van olsun, Türkmen olsun, fark etmez men yurdumda kalmasın, men Kırgızistan olur için açarım deyip. Öyle bir nemesem var. O da doğrudur yani. İnşallah çağlarına kavuşmuştur. Benim beğenirim çağlarına kavuşmuştur olurlar. 6 gün karantina giripdirler diye ýa-ni epleşdim diye. Irana viza alıp bakın vatandaşlar. Türkmenistan'a nelegal ýollardan terheti bolup geçmek ýarak düzgünler bilen gitmek hiç kime maslahat berýänler. Etçeňiz bar bolsa, inha bir variant şu wagt aýdylýan zat eger dogry bolsa, Irana viza alýaňyz, Irana ýöne köplük bolup barın. Yani 1-2 adam bolup gitmeň vatandaşlar. Men onu maslahat beremok çünkü 2 adamyň dinlemän biler aňary. 10 minimum 10, 15, 20 bol bilseňiz 30, 40 näçe çok bolsaňyz şonça gowy bolup Irana viza alyp Iranyň üstü bilen gara ýollar bilen Irandan Türkmen şerhetine baryp men geldim ýygyma da gitjek gel maşgalam görmänem gitjek gel şoň görmek üçin geldim diýip watandaşlar men pikirimçe gaty bolup biläjek habar şu. Men şu efirim soň ýene YouTube'da da goýjak.
Yani maslahat berýän men ara. Çünkü İran hökümeti bilen tam Türkmen hökümetiniň arasy gowy däl, şoň üçin Türkmen hökümetiniň haýyşyny diňläp oturan näler bolar bara. Bärdi bir sahaýsy paran post diýipdir. Saratdan geçersiň, başga ýerden geçemezsiň. Şu wagtda sarat açyk. Ay senin mara yine vatan oğlu. Yani sarıs post, bol post, bul post der. Seyret düzgünler aslında düzgün koyan ama adam ho. Son açtırma men adamın elinde yani iste sarıs post da varsın, iste de belik ha varsın. Yani on ya şiir adam haytına varanam olsa atayma borçlu çünkü olur gaydusuz olup baryalar. Yani men üyme var ya al da vay diye. Men bilemok başka adını diye. Yok Men yok gittim Nuri, diýmek istedim ha şu wagtda hökümet tarapyndan ruhsat verilen sarat post açykdy. Men şonu diýmek istedim. ha, yani poz açık dip sen yani otadan yük geçenler sen onu adam geçiren ama yani yapıklığını hem postom yapık aslında. Aşacak bolsa alacak bolsa haýsyna varanda näme alaymal ol. Haýsyna varanda näme ol. Çünkü sen köplük golf var ya. 2 tancak 5 tancak golf paran ok. Aşağına katlar okuyan oluna näme diýe? İran'a viza alıp gittiler gitti yeğenim gitti diye men emeşdim bardanmışyn diye. Ya aşağınakiler akeýleýär. Ay nesip boz Allahcan. Köplük bolup barmaly. 100 200 bolup barmaly. Hasam hökümetin gorkar ýany edip barmaly. Gitkenler var yumurmana giden o maskalasına gidiyor vatandaşlar yani men üyme gitken yani sen kanun bir kanun da dislen o bir kanun da talep eden o üyme geldim al da vay diye ne ama hakkı var doğru diye men fikrimçe katı doğru yani şeydip para men fikrimçe o samolyodun 2000 dolarlar 3000 dolarlar kontrolün samolyoduna karşı oturmalı yani vatandaşlar İran alyan 200 dolar raspodu var diye 200 dolara viza alyan ana dedi pasosto wa diye gidýän Iranyň konsullugyna barýan viza alyan şundan awtobuda minten ara agyr aýertdi agyr granitasyna barýan o taýdanam granitadan geçýändanym ýene bir taksam awtobuda minýändanym o köplük bolup barsaňyz 5 adam bir maşyn 5 adam bir maşyn bolup 4 adam bir maşyn bolup tutýaňyzdanym 3 maşyn 4 maşyn izli-izne bolup aňarka granita aýertdiýäňiz boldy. Aytam köplük bolsaň wara has nemede bolýar, ýolum güvenli bolýar. Para berendirler diye para alan o İran hökümeti İran hökümetine o granita gelen soň näme üçin para bersen ay? Olar sen baran soň sen Ha, geçirme. beýdip Irana gidip kösenip bermenler 100-150 adamlar var. Türkiýede bolýan ýerde Türkiýeden türkmenler kan jemlenip bir nemesse aeroport üşýän ýa bir ýere üşýän bir ýol açyň diýip bir zat etseler. Bir gede gitmenler 5 gede git, 10 gede git, iň soňuna bizar bolup gaçarlar ha. Halk açy bilýär, şonu istese bolyn. Hemmesi gorkup otur. Kuyruğunu götüne salıp. Erkir Aşgabat'tan İstanbul'a uçak var diye. Bolonda näme bakı erkir İstanbul'a uçak. Oňa senin spisi adın yazdırmaly. O 40 dereden suw getiren ýaly oňa girjek bolsaň. Bir giden Bu pul vermeli. bakı diýilen döwlet bakanlygynyň nemesdämi, adam dämi? Bilemmi o bakın oleli dip galdy bilemmi o mu dämi? Benim şu wagt Nuru täzilde 4 sany oğlumla tanış boldum. Men mesem 94, 93 doğumlu oğullar, gencecik oğullar, 94, 93 doğumlu oğullar. Başta menden biraz gorkup oturdular. Sonra 50 gram içen soň näme siýasatdan gurrunutly biraz çekindiler. Sonra hemmesem dökülmäne başladylar. Nuru şol gencecik oğullar 94, 93, 95 oğullar hemmesem içiniň pikirini öwrendim. Ählisi garşy şol biziň haramda da ählisine garşy. Hemmesem. Yok lay Türkmenim men uje men göre men şunu görüm soň çykdym bolmana men şunu men diňe şey özüm şeylemeye başgalarym şeylem ka diýemde gaş doğru 99% vatandaşlar yani tek men daşy bir adam şu hökümetiň edýän dogry diýen nämäni göremok tanışýan niýe diýişdiň ay öň bywşmentdim diýe sistema düzelmeýär haw Türkmenistanda näme haw diýip şol hemme kişi näme bywşmenty bywşy hökümeti işläni hemmesi näme diýip görsün diýen ay feudalca edip görünýär. KK artık post açık diye. KK bilen artık post açık diye vatandaşlar.
Aydan can nowunjum ýaňy gepleşdim imodan geldim diýip aýtdy men ýalan sözlämok diýe jek sanda bolar. Nur granitadan geçip bolan diýe. Bak her zaman bar gökçäň wa bolsa gelersiň diýe benim hayatym aýdypdyr. Ya Yalan Nur, gürleýän. doğrudur ya. İnşallah doğru olur ya. Netip olsa öz çağızlıklarını, ana oğulcuklarını kavuşur da. Keşke doğru olsa bu haber. Doğrudur inşallah. Nuru halka neme halk diýe ýurda barmaga gorkýar diýe. Men pikirimçe halk ýurda barmakdan gorkanok mu ka diýen? Bet, bet 30. Yani halk ýurda barmakdan gorkanok. Ýöne edil häzirlikçe halk yani wagtyna garaşýar käwirdadyň. Hiç satdan gorkanok bu halk. Esasanam türkmeniň içindäki ýurdun içindäki halk hiç satdan gorkanok watandaşlar. Men size aýdaýyn, hökümet işgärleri bilen bar ýüzüne durup tanaşyp gepleşýärler watandaşlar. Tanaşyp. Yani hökümet nemelerinden ansadan zat gorkanoklar. Prosto ýa-da öňün çekýän bir baş ýok, bir topar ýok, şeýanmy intak ot ýok, tüse ýok. Yani nämesin görgüli, ýeke göz çykyp eline plakat alyp häkimliň öňüne çykdyrmy. Şoň üçin her kimiň çykan ýerine menem çykjak diýen adamlaryň sany gatykän ina şu watan oğluň aýdýaly. Adamlaryň pikiri, düşünjesi içinde diňe. Şu zatlardan şu ministrlerim, hökümet işgärlerim, polisiýatam hemmesem doýdy. Şolaram garşy ýöne, şolaram şu wagt taka agdy birlik bilen bir start başlaman soň tagam bir başlasa bar men size aýdaýyn ýurtdan gaçypdyr diýip eşitersiňiz. Belli adamlaryň ýurtdan gaçyp gidenini eşitersiňiz soragy. Ya yaşlar, gençler gelin ya, iskis eneme gelinler ya. Goşulun yayına, goşulun çekinmeňler. Sizin sesinizi hiç kim dinläňok, gorkmaňlar. Gelin. Özüme pikir düşünçlük alaly. Ay menen urala şu düşünjem bilen gitsem çotayda or 100-150 adam jemlejegime bilýän iň azyndan. Vatandaşlar ilki vara maşgalaňyzyň ýanyna esasanam howluk ýanlar we hastalarymyz we ana täze pikir ideýa çykdy. Eýranyň üstü bilen 10-11 sanak illeşimiz gidipdir, barypdyr diýip eşdildi. Watandaşlar maňa onu başga birem aýtdy. Şoň üçin şu temany şu taýda açyp oturýan şuň. Eger neme diýän bolsaňyz, ýöne minimum 10 adam bolup gidin. Çünkü Türkmenistan hökümeti 3 adama, 5 adama teretmez. Hani 10, 11, 20, 30 näçe köp bolsaňyz şonça gowy gidip Eýran granisadan neytralka baryp geçirmeseňiz hem şu taýda oturjak bilä diýip ot ýakyp şu taýda otursaňyz Eýran hökümeti bulara jaň edýär. Aňarkylara men pikirimçe jaň edýän bolmaly. Sen öz watandaşyň alýanmy ýalan okmy näme o sen bir giden adam ot üç otur. Näme täzelik diýip o daşary işler, oň daşary işlerine şeýle habarlar gidýär soň gat maskara bolmajak bolup almaly bolýar watandaşlar. Ýol ýapyk diýip zat ýok, ýol açmak biziň elimizde. Aeroporta bar bir ýeränçe ýatmaly, onu açýa ýolu diýip. Tapawdy ýok. Aeroporta bar oturma bara kıýborduňyz. Näçe ýerde gaýtdym, ýöne bolan bolmady. Onu anha Eýran. Eýran bilen hem Türkmenistanyň arasy o diýen däl watandaşlar. Olan biziň plusumyz. Düşdüňiz? Türkiýe ýaňy ýakynda 8,5 milliard dollara gol çekişdi. Tak što Türkiýede Türkmenistandan tähel tapawdy we bokowara tederek Türkiýede yani Türkiýe hökümetem gaty görse gaty ýerde otursun. Şu zatlar aýtmakçy. Türkiýe hökümetem hakykatdan hem öz reňkini tanatdy. Şoň üçin Türkiýede gaty köp zat edi bilemzok. Ýöne Eýrana edip biler. Eýrandan aňaryk ana şey edip geçipdirler. 11 ýylleşimiz öýüne de barpdyr diýdiler. Bar ýaňyzda oturuň men eşden dadymdan siz bilen paýlaşýan watandaşlar. Şu taýda da Allah Bu kime? egitler diýip ýazýarlar aşakda. Nur bu kime? Maňa magruhsat beren Türkmenistan arnamyz ýoksa o binamyzmy? Ýok, Türkmenistan arnamyz neme? Mälik. Ha, mälikmi? Pardon, kusura bakmasyň. Ýa ben binamyz diýdim, o beýleki binamyz. Ýok, onu men hiç almaýanday onu. Tak. Men seni çyndanam
Näme üçin pyrglaşyna urudyp bilemok saňa? Ya Eee, mende de çıkan yok sen. Bugün bir kilo bolup durda. Sana menim giri bilmedim adam önce sana. ya men wara men TikTok bilen uğraşýarlar, o bolmasa menim haýran galýan. Yani maňa şu watandaşlar girdirmejek bolup içiňe näme gerek Türkmenistan hökümeti. İçiňe da men edýän şol işi. Täksiz Birem ýollar onu ýapmagyň, menem siziň başga saylalar ýeriňiz. galiba nuru. Her gün goşulan adamları saylalar galiba. Bu girmesin, bu girmesin diýip öyle saylap durlar galiba. Yok yani käbirini çağırı bilýän-ne Gülýal habar 70 adam taýin gitmene diýär. Alihan wot ditýärler 70 adam. Eýrana wiza alýaňyz. Eýrana wiza alýaňyz $300 rasody wa $200 wiza, $100 ýoluň. Eýran granisadan Aşgabat granisa barýaňyz zanym. Bizi salmasaňyz biz ýyzymyza gidemiz diýip oturýaňyz şo taýda. Nur men Şeýle bir 5 şey minutdan geljem şu wagt gapa birisi geldi. bolýar. Bolýar. Bor watan oly, sag bol minnetdar pikirleňe. Nur dostan men Polşada öňümüzdäki hepde Şweçýa barjak. Dost biraz dertleşeli eger mümkin bolsa. Murat, men senin kimdigini tanamok. Yani tanamadyk adamlaryma da ýalňyş düşünmäň. Yani kän bir neme edemok. Çünkü öňüm kän şular ýaly günlerden geçdim. Indi biraz howpsuzlygymy üpçün etmesem, gelýän adamlaryň hani edibilýän zady ýokdy. Näýelek zatlar bolýar. Ana muňa giren bolup, dadeden bolup, ana gördük ha. Ruşen Kulif tip biri nädik gitdi. Kadam umam Kulif tip dernegimiz işläp ana nädik gitdi. Tak što yani körüm hasasyn bir gede galdyr ya diýen men 2-3 gede mallardım. Tak što ýalňyş düşünme. Yani yollar açılsa da Nur'a bir yıllar neme derler. Sine biz yakkalarlar. Pul verenler de giderler. Alihan gel gel. Galanam tanışı versek näme derse, hani bir efire geljeňiz ýokmy? Gelin howby. Ýöne bir sesiniz, pikiriňizi aýtmakdan çekinýäňiz da ýyleşdir. Şu taýda feýsen adamma. Feýsen adamyň içinden bir sely näçek 3 klas adam var şu taýda 3 klas. Yani demirlerde, üniversitetlerde bir ullukan nem bilen kursdan nemeti ýaly. Adamma ýöne okuwçylar hani çykyň ýaly aktiw atnaşyň okuwçylar. Günölüňiz ädir bolmasa, günüňiz ekilip goýup başlaýan bolmasa, boluň kim ma bolsa. Tak, watan ogly bilen näpima günölüňi bugün bäşi alyp gitdiler. Owa. Kalsın. Почему не мой вопрос не отвечайте? Näme soradyňyz maksat? Tak, raptır maksat. Maksadyňky. Tapamok Alparslan salam, hoş geldin gowmadalar. Täwir nemeleri bar ha? Prezidentiň diýe näme diýen Melik? Bu prezidentiň agtymy näme Britaniýadan dekabrda gelipdir Türkmenistana diýen. Ya olar gelýärler, olar üçin bar ha. Assoby samolyot uçmaýamay, bular bar ha. Vatandaşlar şuna göre aýtaň şu hökümetiň bar ha. Şonu düşünýär bular. Ondan näde sen diňe öz garnaşlaryny bilýär bular bar ha. Diňe şunu düşünýär bular, şunu. Şunu görkezmesek vatandaşlar bize fiýlag beren oklar hijem. Şu Türkmeniň wara şu burnundan ot çykyp duran ýumrugundan wara şu iskara çykyp duran Türkmenler öz nemesini görkezmesek da indi fiýlagymyzy şeýdi bolmaly vatandaşlar men size aýdaýyn. Bolmada bizi fiýlan oklar. Yani biz adam şekillen gürleşik gördük. Yalwarbam gördük, ha istedibem gördük. Hani ýütgedim bar zat. Film ulagyn okan ýaly hiç eşden awam bu tarafa seyretçigen bolan vatandaşlar bordo savada bizden söküp geçenligi emirdi şonu da bu halkdym ya. Dogry aýdýan vatandaş dogry. Yani gelin bir pikiriňizi aýdaýyn ho durany meni zapros iyi berip bilýänne mawry iyi berenine. Onlar serial görýär diýe. Onu käbirlerine iyi berip bilýän, käbirlerine iyi berip bilemok. Ya patpiskasy nemeleri az mı ka şondan mı ka?
Tak, başka kim? Ondan bolýar. Gelin däsem. Vendetta Gazal Yumruk. Gel. Gazal Yumruk arkasına geldi. Maksat 1967 Yesli Prosrotion pasport ili. Gitti la yo. Yok orada mı? Если просрочен паспорт или старый паспорт, им что делать? Ha. Если просрочен pasport olsa ya da köne pasport olsa diňe oturup Allah'tan kömek etdiýmeli bizde Türkmenlerde. Başga zat ýok şu wagt. Yani ya yumruğuňyz dolurmaly ya da oturup diňe yani habar dileýän başga zat dileýän moksuda. Pasportum köne bolsa, awa ne vaksina ordur bilýän, ne öýüňe gidi bilýän, ne başga bir giden zat edi bilýän da. Men Zagranym ba kaýtdym o şu Zagranym ba hemme mese kimligim emma hemme zatym düzük kaýtdym. 4 tane dil bilýän, ýokary bilim diplomam var, gaýdyp görnok. Bu ýagdaýa götü ýere degen adam daýym bir hereket edejek, janlanajak ýaly bolun. Şolara medan owaý napym mara. Ay Türkmenistan gülýänlip berendiň pasportlar häli görsäň dowaldyrlar bizden kösent berendir. Bizden hem eterdirler bolyn. Bilemok. Näme netije berýär olara? Näme peýdasy bar? Ni yani gülýär diýmek bilen wara olar şu wagtky ýagdaýdan çykalga gözleýänlere meňze işte. Ýöne barsen çykalga tapdyň diýerler. Barsen yalla kıladyň bolun yalla kılanyň üçin sag bolýdylar-da saňa kömek etdiler-de aýdaly. Seni bir gedecik kömek edýär. Iki edip däl ol bir gedecik kömek edýär. O senden tak ýaşa işte o amed otyra. Bir gedecik kömek etse bolum ka. Ha? Zor kömek etmejegini bilýän şolam. Üstesine sağalan geleceği, yaş nesilden geleceği näme bolmaly? Oň üstüne oýlananoklar mı garaşylar? Anma Ay men zaprat uratmasam kömek watan edýärler agentler, ama eşekken ulanýarlar, ulanýarlaryň soňunda ýitirip goýberýärler. Ýogsa häzir hökümet esasy bar, gerek adamlar şolar. awa Hökümetiň ya elinden kömek gelesi ýok, çepekçi bolsaňam, näme bolsaňam bir garamayak halk bolsaňam. awa wende toş geldin. Salamu alaykum. Waalaikumsalam. Bolmaýar. Şükürler. Men ýazy şu maksat diýen men şu maksada jogap berdi. Kimin pasportu düzüp bolmasa, olar çykmaly aeroportda ýa-da konsulstwa çykmaly. Kimin pasportu düzüp bolsa, wiza alyp Iranyň üstüne gitmeli. Her ýyly ýol tapmaly. Ha pasportu Ondan men diýjek bolýan Irana köne eçinanam köne pasportlar Irana wiza alabilmeýär, bermeýär olara. vize vermeýärler, olara vize vermeýärler. Prasroçny pasport bolsa da bolsa vize vermeýärler. Olardyň aeroportda çykyp biler. Kimin pasportu bolmasa, Iran vize bermeýär. Ha, şu manida sorapdyr. Men opsumumy sorawym kadiýet. O Irana gitmek meselesinde boljak bolsa, distribüsiýony olar diňe ya aeroportda ya da konsulluğa çykyp bilýärler watandaşlar. Yani biz gitjek o akitdäge mäkidersiň, akitmeseňem gidem dostlarym. Ine köplük bolmasaňyz bar watandaşlar biraz effekt pes bolar men aýdaýyn. Ana Irana minimum 10 adam bolup 11 adam mana bartyr geçitdir. Yani şonu gitjekler viza alsa Irana danym granitsa bary oturýaňyz Iran tarapy geçirýär diýäňarik. O Amerik neutralkada oturýaňyz ýygyňyza gaýtman. Ondan eger geçirmese, geçirmän berse bize uğratmasaňyz bize uğratmaýyn. Ora ama başga habar beriş terişdeler we uğradyň şolara habarlaňyz. Video uğradyň, surat uğradyň. Ha biz 30 adam geçiren ok. Şubat Ali Khan dedi de 70 adam tayinliydi. Ali Khan dedi 70 adam tayin. Onun artına seyretmeli kimin pasportu düzü, kimin pasportu düzü da. Ola birinci. İkinciden hem İran'ın vizesi pamoyumu $70'dan kımmat değil. Ova. $200 değil, $70 mı ne? Yani şu teorik. Ova. İkinciden. Üçüncüden hem Anar'dan Muhammed Düyeci var. Öyle İranlı. Öyle şu Türkmen Sekran oğlu. Şoň bilen habarlaşyp zat edip
şeyde bom gidip bolýar. O İran Türkmenlerim kömek eder mi ka diýip ben pikir edýän. İran'ın üstüne gitsen içeri alyalar mı diye. İçeri alyalarmış grup Batirka. Sol on bir adam öýüne de barıpdyr geçipdirem vatandaşlar İran'ın üstüne. İran'a vize $70 diýip şotorok diýip çaklaýar. Belki ondan ardan bolmagy mümkin da $70 50-60 dyrlar. Bu vatandaş Türkmenistan nara 50 euro da çok. 50 euro de. Türkmenistan'a men bir ýerde İran'a gidemde 50 euro alypdyr. Bilemok o taýda da şu $60-70 bolsa $100 ýol Zat bolsa ha? Näme boldy çykdy? Näme boldy bende de çykdyňyz? Menen çıkayan nura 40 euro diýär dazy alpakdan. 30 lira İran'a vize diýip. Apşardan eken ha o. 40 euro bolsa $50 bolýar. 830 lira boljak bolsa $50 töwerek bolýarmy? $50-60 töwerek bolýar. Eger şonu ýaleken vatandaşlar $150 Türkmenistana barýaňyz. Men pikirimçe İrandan hem bäri granisadan aňar granisada gaty gymmat däl. Ýalňyşmasam 1 ýarty sutkoda ýeňil ulaglar 1 sutkoda my 1 ýarty sutkoda da Aşgabat granisa ertge. Näçeden ýa ýoň $100 berip $25'dan maý näme mi? Seni çıkardılar mı? Alarsam seni tezde. Yani $150 onu $200 Türkmenistan'a var yani keniga ha. $10 verşip. çıkarıp koyar meni bu. TikTok şerefsiz dokunmayın lan benim misafirlerime. Bir jal bir berýärmi näme? Hayda. Ya TikTok benim güvenliğimi sağlayın ya yeter artık ya Donduruyor. yemin ediyorum. Donduruyorlar, efir al, mihmanları zaprosi verip falan o. Bakın bana davetiye gönderemiyor. TikTok dinliyorsanız. TikTok dinliyorsanız duyun. Geçiren o İran'dan niye? Geçiriyor vatandaşlar. Geçirir 10 bir adam geçirtir. Yani doğru mu yalan mı? İran'da Ne? vizan bolsa näme çık geçirmesine? İran'da vizan bolsa näme çık geçirmesine? Vize berýän bolsalar zaş bolsa pasportda uza seni geçirýär. O näme geçirmeýärler? Bir derek gurun etmänseler o. Oo. Viza alan olsan geçirir. Vizan yok olsa ha o Türkiye'den İran'a da geçebilmeyen. Olar İran'dan aňaryp geçmeyken. Son niýsene? Bar ýagdanym İran'a da diýen men üýme var ýan watanma var ýan geçiriň meni diýen. Min ýaňyz ýanym bar ýaňyz oturýaňyz şo taýda. Geçiren okmy? Otdaky oturýaňyz, açsaňyz açýaňyz, açmasaňyz da myýyňyza geçecek gelýäňiz. Üç günden bäri ýatyrlar diýä. Vatan oğlu Nuri alayda men diýe. Alayyn, wize näçe günde taýýar bolýaka diýe. Wize näçe günde taýýar bolýaka vendetde. Onu biljekler, köp gitse bir hepdedir da, bir hepde 10 gün ondan känällerler. 3 günde diýip ýazýarlar, ýani bir hepde 10 gün ondan känäller. Vatandaşlar Türkmenistan nara 5 günde taýýar bolýar diýip bilemok berde näçe. Türkmenistan'a men bir gedek markada gidip geldim, sonra 5 günde çykanyny bilýär. Sonra da 50 euro төлep. Nur senin kızıldan kımmat boldun ay. Ha girmeden problem et, senin çıkmagan problemi oldu la. Ya çıkma Ankara çık böyle TikTok'u öyle kalk koyuyor ya yani girmek kıyın. Ya şo da odal yaman ansattıla yo musafir istegini bahsiyatın giri bilet şu wat yaman kıyınlaşıp tura seninki. Ya Türkmenistan hükümetinin var bir yerine tutgası bir yerine tutgası olun. Olurum verir yerler derim TikTok atyalar mı pulun yalar mı kim bilir halkın pulunu $100,000 TikTok bayağı da otuyorsun mu? TikTok la beni dinliyorsan şerefsizlik yapma lütfen. Benim yayınlarım donuyor bak. Yok Nuri indi men şu ýancı başynda şu ýaýanyň
O ýokarda gyzylja signallik görkezýär. Şonuň doňýada bar ha. Başga Wi-Fi'ye geçse diýem uýary berip dur, hata berip dur men efirim. Yani efirde de şonu ýaly. Şoň üçin O zaman sana gaty hemen neme aňsat kirýetdi şu wat o problema bolup dur. ay şo keşfete düşürmejek bolup her zat edýärler. Jalyba wat ýalarmydyr, efir jalyp edip oturandyr bir ýerde. On adam häzir oturup bar baş iş etmän jalyp etgendir. Edik geçsinler. Çok da önemli Aşu değil. want edaňam sözüm ketdik ya burada atlar gurrun berjekdi. Dinläli. Ýalnızca şu ýaýnyň başynda biz diýdik, şu Milli Howpsuzlyk Ministrligi bar bizde. Şolary ýüzlenmeli Milli Howpsuzlyk Ministrligine. Bizim Howpsuzlyk Ministrligi bizim milletimiziň howpsuzlygyna seretmeli. Bizim milletimiziň goramaly. Bizim milli däp desturumuzy, bizim milli dilimizi şonu goramaly. Men şu wasyat edýän köp kişi bärde Türkiýede zatda öz dilini ýitirip barýar. Türkmençe ýar söz türkçe, ýar türkmençe, käkişi türkmençe de ýen bilenler. Şoň üçin siz Milli Howpsuzlyk Ministrligi, siz seredin esasy sizde araňyzda badyr ofitserler, sizin araňyzda badyr dastoýny ozatlar, işgärler. Şoňa seredin bizim dilimiz, bizim türkmençeligimiz ýitip barýar. Men size ýüzlenýän. O hökümeti bugün bir hökümet, ertesi başga hökümet ol geçip gidip otyr. Ýöne bizim milletimiz eýen näçe ýyllap, muň ýyllap ýaşap otyr. Şonu diýip desturny dilimizi goran, milletimizi goran. Şonu haýyş etjek bilen men bizim howluk ministrligi. Hem de want ede üstüne men doldurayım da şu wat Nuri. Senin hadi şu wat want ede sen gaty go nemäň üstünden geldiňde. Sen bärde dogrulan türkmen çağlardan hiç habaryň barmy? Bizim nerse türkmen çağlary bar. Ata kakasy ejesi türkmen olan türkmen çağlary bar bärde. Olar hiç bilenok türkmen dilini. Bir ana üstün getirecek o da men onun üstünde baby dedin. Madem bizimkiler aňar dedin o bizim sesimizi dinler diýemi öýdemek pikireme demek. Olaryň pul gözüni gaplamış olaryň. Yo, biziň efir dinleýärler ýöne. Biziňkini dinleýärler. Dinleýärler, içeri dinleýärler. Watan ogly, hökman dinleýärler. Şoň üçin şolara ýüzlenip otyrmen mara. Men süňme çenda men türkmen mara. Şoň üçin men türkmençilik ozatlary ýitirmesinler. Siz ozatlary seredin, o hökümetler bugün bar ertir ýok. Ýöne milletimiz ýitik dagap gitmedin. Dagadyk ýan 5 milyondan ýarsy galy Türkmenistan, ýarsy assimilasiýa bolup daşary ýurtlarda ýan. O zaman neme bärde dogrulan türkmen çağlary da şahadatnama berdiler. Onu üstüne ýetir. Şahadatnamada beren oklar bir seredin köne pasportly enatanyň çagasy bolan ýagdaýynda şoňa dat gününi yani seredin watandaşlar bir çaga dünýä gelende 3 standart haýlap bilen okda bilýärmi? Ejesini kim bolýan saýlap bilen ok, kakasynyň kim bolýan saýlap bilen ok, biram gelen ýurduny saýlap bilen ok, haýsy ýurtdan, haýsy regiondan. Gelenne eýýäm türkmen çağalanmaz, şu haramlady hökümet sebäpli eýýäm beýleki çağalardan 10 ädim iýze gelýär watandaşlar. Dünýä gelenne eýýäm 10 ädim, 100 ädim iýze gelýär. Minusda gelýär, bergide gelýär. Olaryň näme günäsi bar? Siziň aklyňyz ýetip durşy, kelläňiz işläp ýetip durşy zatlary, siziň şu çağalaň akyllary ýetene bu zatlara. Siziň aklyňyz ýetýän bolsa, siz düzetmeli diýmek, çağalar düzetmeliler ony. Dünýä gelen bäbek düzetip bilmeli bolmana. Görgüli geldi. Hawa, hani şoňa gitdiňden şahadatnama aljak bolup görsün? Aly bilen ok. Şonu okuwat aljak bolup görsün? Saly bilen ok. Bir giden mesele, bir giden kösençlik dörenip duruyor munda. Türkmenistanyň içindäkisiniň hem ýüzi o diýen gülen ok, watandaşlar. Türkmenistanyň içindäkisem, daşyndaksam kösençiniň özüne değişli agramlary bar watandaşlar. Daşyndakyň öz agramy bar, içindäkiň öz agramy bar. Takşto daşyndaky dokument taýdan kösenýär, içindäki eklenç taýdan, iş taýdan, bilim taýdan kösenip otyr. Yani watandaşlar şu zatda görüp oturanlar bizler, bize akıl beripdir, beyin beripdir Hudaý. Göreşiň diýipdir. Akıl we beyin we öwür bir zatlar döret täze zatlar oýlap tap diýipdirler. Yani
Biz düzeltmesek bara şunu. Şunu gelip bara Germaniýanyň nemisler vatandaşlar. Eger garaşan bolsaňyz şonu ýaly. Ya ispanislara garaşan bolsaňyz, ya fransuzlara garaşan bolsaňyz, gelen ok vatandaşlar şolar. Gelmeýärem. Biz näme garaşýas? Biz näme garaşýas onda? Bir ýurdun özü düzeltmeýän bolsa, onu biz görüp oturanyzy biz düzeltmeli. Dünýä gelýär görgüli, uzy bir giden minusda. Geleceği yok. Niyer basady. Şu çağalarymyzyň geleceği yok. Inni bolýa en ata bolup çykdyňyz diýeli türküň raýatlygyny aldyňyz diýeli. Türküň raýatlygyny aldyňyz. Türk masanam çykdyňyz dokumentligem işiňiz ýok. Inni senem diňläp oturýarsyň illeş. Türk watandaşy bolup. Senem minusyň bar. Birinciden öz watanyňdan juda düşýän çünki iki raýatlyga ruhsat berilen ok. İkinciden hem çağan ulolar insonunda sen milletin näme türkmen, ýurdun niri türkmenstan, gejeňem türkmen, kakaňam türkmen, özüňem Türkiýede ýa-da bir ýurtda ýaşap gördüm. Sen solom iri wiç doğun garnaşsaňy, oloňy bulongdan galýan, çünki seniň 7 arkaň bilen bile çykyp gaýdan owa. Agalaňy goýup gaýtdyň, daýdan goýup gaýtdyň. Kimmäňize diýýär taýak, taýak degen ok diýýäniňiz ýok içiňizde. Şu daýganyndan ministrine çenni 7-den 70-e hemme gatlaga diýip oturýar şu gatlar. Ýöne ay bu aktivistler ýalan görler. Bu aktivist näme? Hawa men aktivistmen, men watanperwermen, men patriotmen. Ýani onu menkini goşulmaýan bolsaň, onu sen bir ýol dörät. Has menkiden, meniň minuslanmy aýyrdanym sen menden bu has bir ýol dörät. Men sen ýerine düşeýin. Düşmesem namart bolaýyn men. Men birinji bolup gollamasam namart bolaýyn. Görüpli etsem namart bolaýyn. Bu ad beýlik opozisiýon toparlaňam şu edip oturan şu dälmi? Özlerinden has gowy iş görüp berseň, ýok ýalan sözleýär, ýok ýalan näme diýär. Men şu dogry ýalňyş diýmesem de at bilmedim. Biram bärde nuru başga bir zat bar. Şu wagtda çelle ana dünýäň täzilde oturdum diýdim ha, birse diýär ki, gözler açylanok, yalan. Göz açylan haçan aeroportdan bäri düşýäňdi, göz açylar. Bäri aeroportda bäri gelip düşdüňmi? Hoş geldiňiz. Mulaýym söz bar. Biziňkide mulaýym söz barmy? Uja aeroportda bäri daşarda çykanda aeroportda göz açylýar insanyň. Aeroportda. Sen gözüň aeroportda açylmadymy nuru? Aeroportda baryp düşün nuru. Ütküşlüge öz-özüňe ütküşlügi kabul etdiň. Öz-özüňe ütküşlügi kabul edip oturýarsyň. Biziňkiler näher itýany. Gela, nire barýan? Bärkiler näle hoş geldiňiz. Nägele? Istediň daşary ýerde çykaý. Hoş geldiňiz wadyr. Biziňkide barmy şo söz? Mulaýym söz barmy şo söz? Bizde Vatana hoş geldin lara, hoş geldin daşary ýurtly adamlara hoş geldin de. Öz öküsüne de hoş geldin diye. Birinkiler özünkilere DNA garşy hoş geldin diýip, DNA özünkiler. Ay oglanyň ýeş watyr ýol açylar diýip pikir edeller, ine açyly ýol. Seni birinciden şu aeroportda näçe elekten geçirerler birinci barsaňyz şu taýdan. Ondan soňra ýygyňyza seyrederler, näme işledin, näme etdiň diýip bir topar bolgusy soragam bererler saňa bara. O senden soramazlar, sen 2 ýyl kösendinmi, ýa-da yaramadyňmy, ýa-da 2 ýylyň puluň boldymy, sen baryp aňyrda näme pul gazanyp bilmän işledinmi, niýe işledin, onu soramazlar seni. Sen şu aktivistlere goşuldunmy, goşulmadyň diýip sorarlar. Birinji oçur bara. Şonu sorarlar. Şu çapakçılar var, men şunu çapakçılar şunu dinletin diýip aýdym. Ana ýurdumyzda gulaly gulluk, hiç bir ýurtda uruş ýok şu wagt. Hiç bir ýurtda ýok. Ähli ýerleriň gulaly gulluk şu wagt. Ana gulaly gullukda Türkmenistanyň asmanymyza atyp diýip çapak çalyp oturmadylar. Hep dünýä gulaly gulluk. Hem şonu ýany hem ýerde gulýalyk, uruş ýok, zat ýok. Bizde gulýalyk diýip zat edip, onda näme üçin bizde paýok berýärler? Näme üçin bizde paýok berýärler? Şonu aýtsaňmy? Bir şurada kommentde ýazar. Biz hemme zat gowy bolýanmyzy şu kommentary diýýär. Näme üçin paýok berýärler? Zaşit el yeterli däl. Zaşit el yeterli bakadan magazyny ýok, şoň üçin paýok berýärler. El ona aýlygyny şu alyp bilmeýän zatlaryny paýok berýärler. Dogry dälmi?
Oo. Doğru. Vampirde o payok diyen zat 35-nji ýylda başlady. 35-nji ýyldan ta 65-nji ýyllarda çeli dowam etdi. O sonra payok. Ol hala bizim sistemimizde, komünist sisteminde kellemizde galypdyr. Hiç kim halkam jalpam edenok. Bu näme üçin osura durus? Näme üçin ekmeğin peşinde? Näme üçin çöreň peşinde osura durus dip halk hiç kim kellesine takanok. Bir oyunması gerek. Türkmenistan içinde dinläp oturma adamlar oyunmaly. var. Bir oyunum. Menem bir zat goşoýun. Eger hemme zat gülýaly bolsa, gülýaly ulluk bolsa ýa-da ol egemmer diftip birem bir özüçe kiçijik beýnisi bilen, kiçijik beýnisi bar çünkü akly tonok köp zady. Şoň bilen näme diýe? Siriýa seretdiýe, Liba seretdi. Ýene şo bolgusa sebäpler görkezýär-de. Meňem aýtjak zadym, eger olar ýaly bolsa, onu näme üçin göç idaresinin yani migrasiýa gullugynyň Türkiýedäki migrasiýa gullugynyň resmi maglumatyna göre Türkmenistanlarymyň ikinji ýerde dur. Irakdan soň biz dur. Siriýadan hem öňe geçipdir. Onu näme üçin biz ikinji ýerde dur? Näme üçin biz 5-nji, 6-njy, 7-nji ilki nowatlarda däl şo taýdaky atçot boýunça ödem 220 000 türkmen bilen dur. Ýagny bu näme diýmek bilýäňizmi? Iraklylaryň dokument, pasport meselesi ýok, watandaşlar. Olar şo nemeti bilenem hiç satyl gelmegi bilenem şolary kan bäri kabul edýär urşwady. Olaň hemmesi şol. Biz birinji ýerde aslında watandaşlar. Çünkü biz 700 000, 800 000 bilen torak görüň özüňizden bilýänsiňiz daş döwrüňizdekilerden. Bir adam dokumentli bolsa 3 adam dokumentsiz bizde. Takşdy bilinki 600-700 000 raýat Türkiýe boýunça bardy diýip çaklaýan göne käbir maglumatlar ora milyonum diýerler. Onu biz birinji ýerde dursa, Iraklylar uruş bilip dur ikinji ýerde. Siriýede uruş bilip dur üçünji ýerde. Bizinki näme üçin beýle onda? Şoňa da jogap beriň da ýol Siriýaly çek bolýar diýenler. Biz eýýäm dursa, biz eýýäm geçdik olary. Şoň özü tutnama dämi gülýäli ýurt bolsa, biz näme üçin şu İstanbulda, Türkiýede bir giden türkmenlerimiz madarlyk türkmenler bolup ýatyra diňe şoňa bir seretsen şoň özüm tutnama ha. Onu yine gelip şu Siriye bilen Liva näme biňiz diýerler, şu Irak döwletlerini miňe diýerler. Birinjiden o döwletlere daşyndan efekt boldy. Biziň döwletimizde daşyndan efekt ýok watandaşlar. Meniň kim pul berýär, kim sponsorluk edýär, kim näme edýär? Meniň ýakyn torugum bilýär watandaşlar. Meniň ýakyn torugum bilýär. Maňa daşar urtdan Europarlamentden pul gelýärmi ýa-da halkyň içinden gelýärmi ýa-da pulsuz gelýärmi? Bu zatlanma hemme zadymyz halk bilip otýar. Yani mene hiç yani halkyň aradasyny esseňiz, ina şu hakykatlaram görüň, biraz deňizleňizde objektiwni seretmäni öwreneli. Nur, bir zat da sen o Samsung nemesine katıldyň-a? O Samsung. Ha, şo wagt bir zat nemetdiň? Atladyň, ýani nämesini atladyň? O näme diýip otur? Asaňa diýip otura. Gel bile gidel Türkmenistan'da. Böyleki nemede program yapanda inşallah yolu açılır biz Türkmenistan'a giderdik. Madem sen Türkmenistan'a gideceksin, yankı Samsun'a aysana meni Türkmenistan'a göverdiysene. O ne biçim aydın o? Oo. Hem kösen kör hem aydı bilen o kemem bir yaman ya da. Onların maksadı onları patkalemle gidip anarı gitmek. Ne olat ya da men şu yine şu patkalimli şu haklı diýmän diýsem ýene şu aglyma geldi ya da şolar var şu patkalimli adım tutman aydı ver ya. Yo diýen zatlar hemme zat gulýalyk diýär da watan ogly. Hemme zat gulýalyk diýär. Men arada şu 21-nji ýylyň reytingi gördüm internet boýunça 180 ýurdun arasyna, 180 ýurdun arasyna bizi aýdýarlar hani internet ulutmaly, Sputnik göwerdik, Türkmenistanyň Sputnigi bar. İnternet boýunça biz 179-njy ýerde, 180 ýurdun arasyna. Bizden soň diňe Kuba bar. Diňe Kuba. Owa. O ölüm siri ortaçy şoň zady tirleri 449. 449 Kubada 346. O Yemen'in bizim öwümizde, Mozambik'in bizim öwümizde, Sudan'ın bizim öwümizde, Afganistan'ın, Burundi, Aljer o eşitilmedik Afrika yurtları var ya.
Şolaram bizden öňde aro. Şular ýaly Doğru. Ene ýurdum seredin. var. Utananoklarym kara şular ýaly ýurdumyz O wa şular ýaly ýurdum men raýat gir bolup gör. bir o zada girin internete seredin rating stranpa internetu dip ýazyn. Görürsüňiz onuň nämen gülala bir seredin bir daş töreňize bir. Ýöne boş gurla oturmaň aro. Başga da bir zat bar. Hadi. Ol diňe internet boýunça adam mı? yani bir mun täzeden aýdarsyň neme watan oly. Yani ol internet boýunça başga da telewizion boýunça we yani media boýunça başga adam hukuklary boýunça orunlar bar ýurtlaryň arasynda. Bir giden olaň bölümleri bar da hemmesinde de iň soňky ýerde bar ýatam biz. Hemmesinde de. Haşdy ýa iň soňky ýa iň soňky bärsinde. Bir özüňiz bilmeseňiz bir kaçap internetten bir öwrenip görüň, bir seredin aro, ýyrak barýat. Biz barýam o dem üç şeýlen aşagyna ýetdik, julgan o zady ýetdik, suwuna ýetdik indi bilen. Akardan gidip otursyň bara biz. Besedin aro onu. Onu da diye Siri'ye yerleşecek bolýan bu diye. Yok man uruş diýilse ýokardan raket uçmalym karay biziň depamyzdan. Nur Södüň adynda geçen ana berden Siriýanyň görkezdiler. Ýollary pırıl uruş gidip duran döwletde ýollary pırıl awtomallary pırıl bilen ýollara baktana, owaň ýollaryna bak, etrafyň ýollaryna baktana. Gadam ýok o käbir olardy, togam ýok, täze malgazy ötşe. Gada şu adyna beş ýok, sorak gören garnaşsyňyzlar. Nuri ýene bir şo zat da ine şo Siriýa diýdiň da bizi de aýsiz ýurdu Siriýa ýalyga çek bolýaňyz. Alжириýa ýalyga çek bolýaňyz. Ay Siriýa o da nämedir? Yemen ýalyga çek bolýaňyz. Libiýa. Näçe olan gözüňe gelen biz ýurdumuzy Ukraina ýalyga çek bolýar. Biz ýurdumuzy Gruziýa ýalyga çek bolýar. Biz ýurdum Pribaltika döwleti, şolar hemme Sowet Soýuzyna aýrly. Biz şonlara ýalyga çek bolýar. Näme üçin o zatlar olan gözüňe gelen? Bilen işte bilen gözleri var bilen gözleri diňe ýamanna. Bizden gözümüz diňe şu düzeltmek ýurdy, hem de ösürmek ýurdy, hem Türkmenistan baýamak, hem ikinji Dubay etmek. Ide bizim gözümüze gelýän zat. Aýtmatan men wara şu taýda da Ýewropada da bar watandaşlar men aýdýan o. Yani meniň taýlarda gezip görülme seretmäň diýen biz aslında Araplar ýaly bärik turist bolup pul sowmana gelmeler raýatlar bolýan biziň siýasatymyz, hökümetimiz gynansaňam gözü doýanok, baýlan gözüni doýurmak kyn, onu sizden bilýäňiz. Yani bäde de baş o baýlar bolýan wara. Weliklice o minister diýen adamyň weliklice işe gatnaýar o, weliklice. Yani şo premier minister diýen adam bilen oturup bir restoranda nahar ýemegem ähtimallygy bar ýani. Ahranaly gedenoklar. Biziň ýanyna näýli? Ahrana üstüne ahrana. Yok, maraya lewaba gelýärmiş diýde bir welaýata gelýärmiş diýde bir gününden ýol ýapyşdyryp zat edişdirip ay bular gara başyna gaýt. Çünki bilýärler howpun badyny, çünki halkyň halamaýanyny bilýärler. Bular özlerini bilip otur halkyň olar ýigren ýani. Halk ýigrenip başyna oturup bilmersiň. Ýigrenip bu halk seni ýeriňden aýrýar. Türkmenistan hökümeti eşitseňem şunu eşitmeseňem. Gulaňy guý, gulaňy näme küpe bolsun näre? Gulaňda dursun şo. Nur senin haberin vardır. 2 ay önce Danimarka Başbakanı istifa etti. Sağlık Ministerinin yanlışı için istifa etti. Doğru mu? Awo. Hani bilirdi, Nerstansını her ayda Nerstansını oğudun depe överi. Ama öyle koltukta otuyor. Hani o? Utanmaz. Öldü bitmeli. Hakiki. Öldü bitmeli. O ministerim nemette oğurluk etti deyip onu işten ayırman gerek yok. O ministeri getiren sensin. Sen gitmelisin. Skoro diye Türkmen gelin yıllar Türkleri durmuşa çıkar diye. O da ona başladı. O Türkmen Türkmen erkeklerimizden direkt 2007 doğumlu ya da 2020 doğumlu bolýadan. Doğru mu? 2020 yılda doğulupdur. Nuri ben çıkayına yani. Bolya. Tamam. O zatlar ýöň başlady. Betebet dostumuz. Yani Araplarda şeýle bir düzgün wa. Arap
bir ayal maşgala bilen durmuş toy tutanın bilen hem sana Arabistan'ın ya da Dubai Birleşen Arap Emirlikleri'nin raýatlygy berilen ok. Beren oklar. Gyzy raýatlykdan çykaryp goýarýarlar. Düşünýärmi? Yani men edil o derece bolmala diýjekkä bolun ýöne şolaryň öz berýän raýatlaryna berýän mümkinçiligini başga adamlara beren oklar iň bolmandy. Biz şolardan baý bir bet gowy ýaşamaly aslında. Şolardan gowy ýaşamaly. Çünki Arabistanyň ykdysadyetine bolan petroluň goşandy 15% watandaşlar. Alyňda okan öwrüniň men okudum Dubaýda wagtym. Olaryň ykdysadyetine goşandy Dubaýa diňe petrol çykýar, gazam çykan, o petrol çykýar, neft çykýar. Neftiň hem 15% goşandy wa watandaşlar. Esasy girdijisi turizmdan. Bizinki dik düşdi. 2 milyar 200 milyon dolar aeroport kurýar we bir liniýajyk işleýär. Şu Ullukan aeroportyň içinde de bir liniýajyk işleýär. Yani ol sen köp adam getirmek üçin uly bet edip aeroport guran bolsaň turistlere de ýol bermeli keniň dağını. Sen turist niýe daýsan öz raýatyna ýol beren o, öz raýatyny alan o. Yani bir giden daşar ýurtlarda, Ýewropalarda, Amerikalarda ýaşap ýören ilişlerimiz gelip bilen o. Şotaýnyň raýatlygyny alanlar. Türkiýede wa bir giden. Bilen Nur Bu ýalňyş aňlaşma bar ortalıkda. Arabistan Manış diýse diňe bir tanjyk Arabistan ýok, Birleşen Arap Emirligi bar. Neme var? Ana Kuveyt var, Katar var. Olar aýry-aýry döwletlerdir. Birleşik Arap Emirlikleri, bölükre Suudi Arap Emirlikleri hemmesi Arabistan da emma olar aýry-aýry döwletlerdir. Aýry. Birleşen Arap Emirlikleri mysal üçin men size aýdaýyn, dolanyş sistemasyna görüň bereýin. Näme üçin Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Arap Emirliklerine gutlawy berenne bira Abu Dhabi'de oturan adi adamçonok näme uğradýa prezidentine uğradýa çünkü Abu Dhabi'de oturan Abu Dhabi'nin şeyhi biram Dubai'nin şeyhi şeyh näme şoň ady El näme Salman. yok şeyh Maktum mu Şeyh Maktum mu näme mi karoç şoň uğradýa. Yani çünkü Dubai'nin şeyhinin gücü has ağırlıklı ediyor vatandaşlar. Yani birazcık olurdu 7 tane devlet var. 7 tane nime avtonomlu respublikaya alak kolup dolandırıyorlar. Abu Dhabi'nki Abu Dhabi ve Dubai ve Sharjah, Ajman, Fujairah, ondan yine bir iki tanesi var. Şolaryň şeýhleri dolandyrýar ýurdy. Ýöne hepsiniň özü günjü var. Mysal üçin Ajmanyny arak satylýan bolsa Şarjada satylan ok. Mysal üçin. Şo zatlary ýani Dubai'ň Birleşen Arap Emirlikleri öz içinde ılalaşyp ýurdy dolanyp otyrlar. Yo Omanam on goňşy döwleti, Omanam goňşy döwleti, olam aýratyn döwlet. Katar aýratyn döwlet, olam aýratyn. Katardan ýalňyşmasam biz ýaljak 4 milyon mu 5 milyon halky bolmaly şoňam. Gatkan bolmaly. Katar daýyny 2 o milyon Türkiýe döwleti. 2 milyon 800 halky bar Katar'ın. Katar'ın 2 milyon 800 we Aha. döwletlere kard berilýän ýagdaýda otýar. Daşy türkler hem şolardan kard alyp otýar, pul kard alyp otýar. Şoň üçin watandaşlar men bir zat aýdaýyn o. Özümizde erkekler bolup namas bilelim birazcık. Çünkü bizim erkeklerimiziň mertligini aslında ýurtda dörp biler. Bena şoňundan yani esasan hem erkeklerimiz has mert bolmaly. Ayarlarymız bara olary gollok bermeli. Ayarlarymız ýok diýip elinden çekip ayağından çekip durmalylar. Nabarot erkegine sene manha beýle erkekler ýaly bolly mertlerçe gaýtam. Watany gory, watanyň uğurlardan halat etmelimi, zulma karşı görüşmelimi, mertlerçe öz yerini al diýmeli. Biziň ayarlarymyzyň köpüsi yani gynansa maşgalalarymız, ejelerimiz esasanam enatalarymız häzirki ýaşlaryň elinden çekýär. Elinden çekip otýar. Goşulma, ýok, görünme, diňleme diýip. Şo zatlar bara gowluga däl, erwetlige tarap watandaşlar. Gowluga tarap däl ol.
Suat Nur men Katar dediğin Nuri inde öňümüzdäki şu ýyl öňümüzdäki şu ýylyň ahyrynda noýabr dekabr aýynda Katarda dünýä futbol çempionaty geçiriljek. Onuň bilgisi bolsun halkyň. Doğru diýen Alihan. Nuraga diýer erkekler mert bolsa da seň efirinde her gün şowra adam gelmezdi, müňlerçe adam görürdi diýer. Hakikatdan hem men şu taýda oturanyň köpüsini var Alihany, grupy Batyrkany. Bet sene täze görüp başladym. User senem täzerak. Jumaniyaz we Pastiyan, Alparslan we Delkanly Satlykov görýärdim. Larit Batulymy. Ayjanka we onuň Merdan we bar karoç illeşemiz. Yani birazajyk täze illeşemizden gelmegini isleýän, hatda şu taýda gelsin pikirlerini aýtsynlar. Gelin kim mana 2 sany ýeri boş dur, pikirlerinizi aýdyň. Yani diňe meni gürläp oturan adam bolasym gelen ok. Atanaşlar men şu yaradyjy bir neme bolup gepleşik bolmagyny isleýänler. Bu meňem ýalňyş ýanerlem badyr. Ýalňyş ýerime ýalňyşdym diýin. Bütün soruma üçin özüm piçilik bilen ok. Ýöne Nuri bir zaman sözüň kesilmi? Mhm. Aýt. Bakın ildeşler, men sizin öyle Nuri täze şu ýaýyny açany wer men şu ýaýynda. Hizim gorkmaňa da gerek ýok. Haýsydan ildeşler, sizin öz pikiriňizi aýdyň, ýazyň, gelin goşulyň. Yani munyň soňy ýok. Ertirgin bir serdar bolar, soňra ol tomurjyk bolar onuň agtygy. Biziň soňumuz öz elimizde. Haýsydan ildeşler. Siz şu ýerden öz pikiriňizi aýtmadykça bu diktatorluk sistemi öňe gitjek. Awa. Assalamu Jumaniyaz alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Nura. Adalar oňatmy. Jumaniyaz başda aýtýar. Özbekler gülýärler diýär. Üstülen bäri erkekleriniz näme diýär? Içip ýatyrmy diýerler diýär. Dogrymy Hakyky. özbekler diýärmi? Edip. Gülýärler. Gülýärler bizingine oturan mahallemiz durşuny özbekler da siziň näme üçin ýa türkmenden lagdy ýer bolup bilen ogu diýär. Näme üçin ýa ýolaşdyr bilen oklar diýär. Ya näme üçin nä diýär birek el tutuşup ýardam edeňiz o diýär. Nähili o diýär seretdiň TikTokda diýär durşuny diýär türkmenler diýär. Hassa tammadyr diýär. Götün oýnatýan ammadyr diýär. Bagyşlaň bolýan zawarażenie. O näme üçin asyl ýöne diýär şunu aeroportda edip diýär. TikTokda çykyş edişler ýa aeroportda diýär çykyş edip diýär. Neden ýollarny açdyryp bilmeýärler diýip näme etýär. Men aýtdym çünki şunya sistema da diýip nemeden bolan alttan alan bolan nädeýin. Menem bu oturasym gelýär Gulýaly ýurdumyz we Gulýaly prezidentimiz we diýesim gelýär onu. Aýtdym şunya gorkakluk we 30 ýyllap şu sistema diktator sistemi dowam etdi. Türkmeniň agyna taýyn aşydykdylar. Diýen näme diýin? Galan dadna özlerine namus misal getirmeler. Diňe maňa diýilýän näler? Kän adama diýenler, kän gawat gelen adam bilen näme etýän boly. Näşunyň wärkijesi bir goňşym geldi, türkmen. Şol aýtýar, özöklere gowy etmezçilik eden bolup, menem aýtdym, näme diýdim olar? Şunya diýdim boly. Biz näme diýdim, erkeklemeden ma bolyn diýdim. Olaň diýişine ora diýdim, onda diýdim. Biz onda olan ýanyna şerefsiz bolýasmy diýdim. Biz onda namusymy saçan bolýasmy diýdim. İstan diýilmedi ýüzüne osurlan ýaly gitdi on soňra goňşa. Awa, seredin vatandaşlar taýda bir aýlyp durýarlar. Aktyp görüp bol edeniň bilen ýurt gowlaşany diktator aýrylmasa diýär. Vatandaşlar ýani ýollaryň açylmagy ýa-da öýümizde gitmegimiz, gelmegimiz bizim doğal hakkımız. İntibi hakkımız ol. Yani onu sormak. Şunyalı var da Nura, şunyalı yeni var da biz şeyittirip sesimiz çıkarman, gorkucumuz da ay biz kiçi beynili deyip sana nemeden var, duwayden vaydan var, bilen. Onyalı akıllı kiçi beynili bolyan olsun. Onyalı adamlar olup sesimiz çıkarman geçsek. Bu 2024'de de 2000 var 40-njy ýylda açylaýmagy mümkin bu ýollar. Beýdip sesimiz çıkarman gedip beresek. Biz watanymyzy söýýär, watanymyzy kuýsýär, watanymyzy göresimiz gelýär diýen adamlar. Näme üçin onu hakkyndan talap edip baryp men hassam näme üçin äkiden ok, men hassa näme üçin äkiden ok diýip
talap eden oklar. 2000 meňe bilişimçe 2024-nji ýyla çen ýollar açylan ok diýeli. Häzir olam hiç 2024-de ýetip geler basym hä diýmän. 2024-de ýeter bolyn. O taýda da onun da açylar ya açylmaz. Ýöne açylmaz mence. Çünki näme üçin açylmaz? Çünki bu aeroport sistemasyndan tijarete urdular inni. Bir adam geljek bolsa $4.000, bir adam gitjek bolsa $2.000. Ya $4.000, ya $1.500 gitjek bolsa. Balna O pul bolsa kime? $1.500, O pul kime der $1.500 Edip? gitjek. Hä? Araçlara gidje. O pul kime? Ara. Yok, patolog kime? Patolog gitmeli ýeri ýegenlere aeroport kim kuryt etdi gaýta ýarlyg ony şo sistemaň ýene de şol ady da dowamy. Ozal kime tölelinýän bolsa. Gurwan ulyň hawar ýok bu zatlardan ýa onuň hawar ba gorkuzyna sesini çykarman. Men şu nämämden kreslamdan nikmasalar aýyrmasalar bolýa nämeseler etsin diýip otur bilýärmi? Biz häzir näme şörde kän gurulýasdan seret gurulýas aýtýas bolyn. Bu ýegenden türkde näçe villat wa näçe zapravka wadygyny ne bilýärse. Ýa çykyp aýsaňa görýip siz bahyl diýerler bilýärmi? Biz görýipçilige medemzok bahylçylyga medemzok ýöne türkmen halkynyň hakyny Yurdumuz ýitýär. böyle gullu gazu dasman. Doğru mu? Ya. Hiç sur ýerde de mog hiç sur ýerde de mara ýurdumyz asmanymyz arasynda ýermi ýurdumy paragat. Hiç sur ýurtda da moy asmanyň grantomyot bomba düşüp duranok. Hiç sur ýurtda da näme edip duranok, ýer agdarylyp vulkan çykyp duranok. Emme ýurdan paragat şuwagda mence. Ýa. Mara şo diýişim ýaly. Bolä Suriýa diýermesen. Bolä Suriýa diýermesen. Yani Yok, şu Suriye'de gowy ya. Çykalga ba watandaşlar çykalga şowgun etmeli, şowgun döretmeli. Yani galmagal döretmeli. Türk aeroporta gitmeli. İran'a varmaly, garaz oturmaly. Ýöne bizde taýynaşyň eýeti boljak bolýanlar we zatlar we olara mintek paltasy daşa deger oturup berin. Paltaňy daşa deger oňdan özüňize meňe çykyp başlarsyňyz diýip bolsa. Ýöne gelin wara biriniň arkasy bilen wara. Mene şol paraşalyk tipa taplaýany biriniň arkasy bilen ýaşamak wara. Biriniň arkasynda pygynyp olur etse, ölse, dölermkä onsoň bizim soň taýatynda ýaşatak. Paraşa diýilýär şoň men şoň gelin wara etjek bolsak özümiz edeliň hemmem takdyr. Bolmasa da ýöne tanıjy adamlardan gidäýmezmkä, ýansa da şolar ýansyn, köýse de şolar köýsün diýip bara odazyňa oturup seredip arkadan herget etmäliňde bir zat diýýäm, edeliň diýýäm estinlerine Eýrana gitjek diýenler alsyn Eýran pasostosundan, konsullugynyň bizinden gitsinler o taýda. Biri bilen oklar, köne pasportlary bar. Olaram konsulluga gitsinler. Özüňiz bilýäňiz kimde pasport bar, kimde ýok. Jaň ele çykdym Tapyň biriňizden 10 bolyň, 10 ýaşlarynda baryň. 50 bolyň, 30 bolyň, 40 bolyň baryň. Näçe köp bolsaňyz şonça gowy. Gelin wara şonu biriniň arkasy bilen ýaşamany goýalyňla inni. Nur daway abiýet edeliň aeroporta barmak barada diýär. Maslahat vatandaş, bet. Maslahat meniň näçe häzir mana taýyn. Näçinçi oldu bu Nuri? Aeroporta baralan. Baran boldumy? Balkanda 46 unuň karantinada saklapdylar diýär. Inni biram şu aeroporta men barıp vatandaşlar aeroporta barıp bir ýerlik daýyn gönefirem etdim men gelýänlere içine girip ödem içine girmegiň kyn uğrunda ýadyňyza düşen oldu. YouTube'da bak görüň. Gelýän vatandaşlardan nädip gelenliklerini sorap Türkmenistanyň wara aýbyny açdyk görkezdim tede. Gelýänleriň bardygyny bular birliğini bilen edip gördüler. Menem gelenleri habar etmänjik bardym danym efir edip gelenleriň maskarasyny çykaryp Türkmenistanyň aýbyny çykaryp gelenlerden informasiýa aldyk. Ýani nädip geldiňiz diýdim bolun. Biz diýdi sebäbiň bolmaly Türkmenistandan çykmak üçin ýaramok, ol bul garaşon ýa-sebäpler bilen çykmaly, bir giden pul bermeli. Garaz
kösenene kösenip bere vatan oly. Kösenmedigen pulunu berip Ya, çykyp dur. Ana deňligem ýok, arkadaşam ýok. Allah orasın nuru ba teň sözüň bölmäň diýdim-de bu eden hani öz neyde oturdu hani 5 mantyk nemesini üçin hani 5 mantyk gazanyp oturun diýip öz halkyna hani Hitlerden beter davranyp oturan nemesi bar. Ýönekeje WDP'li namaýda oturman, ýönekeje oturan şol. İşçi. Döwletiň işçisi, seniň hakyňy, hukugyňy neme goramaly işçi, seni nemede otur, hani gasp otur. Seredin vatandaşlar 10 ýaşynja ýanwar etsen gowy bolar diýe. Men pikirimçe wara pasporty ýoklar. Gelin şonu abiýat edeliň. 10 ýaşynja ýanwar kakras Türkmenistanda da welaýatlaryň arasyndaky ýollaryň açylmagy üçin Murat Gurbanow talap edip otur Türkmenistandaky illeşmeden. Goý Türkiýedaky illeşmeden pasporty ýoklar, Iranyň üstünden gidebilmeýänler aeroportda çyksynlar. Başka önemlidak İstanbul'la aeroportu, Ankara'dakiler Ankara'ya varsın. Çünkü Ankara'da da halkara aeroport var. Nemede de var. Reisle uçuşan yeri de anne. Esası yönü İstanbul'la gelbilseler has koyu. Şunu ayın neçeti 3'ü. 10 yaşında senden vaktiniz var. Cemlensin 10 adam, 10 yaş adam, 20 adam İstanbul'la aeroportu yüzölüğün vatandaşlar. Pasport ýoklar, köne pasportlar. Ýok, Iranyň üstünden gitjek gel diýen wa bolsa, ýani men Türkmenistana gitjek gel, ýöne şol işe goşok diýenlerim barkyn. Diňe pasport ýoklar däller. Gel men goşok, menem şu ýoluň açylmagy, açyk durmagy isleýär. Men gideýin, gitmäýin aslında da açyk bolmaly ol. Ol sen gitjeňe baly. Gitjek bolsaň nemetjek bolmady, ol ýaly düzgün ýok, açyk durmaly ol. Şoň haçan gitsem, gidip bilýändigimi bilsem, şonu adamlaryň psikologiýasy birazjyk gowşa ýa näme de bolsa. Şolam ýoga. Şu wagt gitjek diýsen gidibilen o Türkmenistana näme mysal üçin okuwçy sen okap ýörseň dogry watan oly. Aňardan habar gelýär. Nulu gel bir dogan garnaşyň hasta plan ýagdaýda gelmeseň bolanok ýetişek bolsaň gelýär. Alagadan bilýär ýani uçup gidýärmi gidemokmy? Yani Nuru. men Ýewropa geldim anasyny satayım 3-nji bölke. Men öz ýurdum dälin ha men öz ýurdum men alanok. Men Ýewropa gelip bildim men. Uje ikinji sapar. Men Dubaýdadım, Dubaýdan Türkiýe gelip bildim. Ya geço hikaýeler, hekaýe ertekilerini wara Türkmenistanyň pandemiýemiş, ýene yapmış. Nurumunyň başga pikiri var da şu wagt korona diýär şu wagt dünýäniň iň ana reyting neme şunky wakat aýsyna Amerikany gördüňmi 550 000 bir günde. Ýarym milyon adamdan kän. Virusy neme dilen? Korona. Türkmenistanda näçe? Onuň hasaby kim bar? Kimde var? Zaten 2 milyon 800 adam var diýip çykdylar. Ya Onu bakana däl o. Türkmenistan 90% pasti 100% vaksinasiýa etdiler ho. Uje pasti 90% vaksinasiýa edildi Türkmenistanda. Vaksin etdirmän ýörün bardyr 5% ýa ýokdur. Erteki laýylatlar, erteki ho, daşy Türkiýede vaksina etdiren bolsaň hiç meselen ýok. Daşaruda tutup bilýän welaýatlaryň arasynda ýapyp däl. Yani Türkmenistan şeýle. Yok. Bak şunu aýtjakda hani dünýäniň iň nemesi var şu wagt Amerikada 550 000 bugün. Angliýada 470 000. Bir günde waka saýsy. Daňatar gel efire, gel daňatar gel. Seňem pikiriň diňlädi. Murat gel, täzeler gelin ho. Bet. Gelin ani. Täzeler geljekde Nur men çykayn men taşardan diňläýän seni. Täzeler geljekde. Gelen o var şu an gelen yok. 2 yer boş dur. Senin içten 3 sol yer hazır durani. Ay yok men gidecekler gelecek var orada men gideyim diye. Tawo. Çağır yani işte gıydlanmadan yok. Pikirlerini aydıp berilecek bir gıydlanmadan bolsaydı keşke. Biraz gıydmaşkalamla gıydlansa diye erteklenmede. Yani öz problemalar badıra durmuştu çekken kösünçlükler badıra ho. Çıkıp bir öz problemacıklarını kösünçlerini aytsalar. Niýemeden çekinýän vatandaşlar yani Men şonuň üçin
Sana bir aydır girem oktum da sardan dinlä oturýatym da. Giren barmy? Bu ýaşlarymyz girsin, täzeleri girsin diýip. Daňatar gel daňatar. Yani kurtoýjy olany meňleşsen. Töwünük bazy batçyň bar eken badyň görelsen. Bu gaýratyň bar bolsa gel. Yani töwnýänlerim testiz almaňa töwüp geçsin. Maňa bara bir zat aýdaýyn watandaşlar. Meniň gözümde deger ýokdur. Tagam hökümetiň tarapyna eýe çykyp, yani şu zatlary şu dünýäň efirde sanan zatlarymyzyň üstünden ätlep görmezlikden gelip aýdylan zatlar, görmezlikden hakykatlar hemmeden hakykat şolaň. Şolardan ätlep öz mertebesini satyp o tarapy geçen adamlaryň söwünçlerini bara bir gram täsiri o watandaşlar. Söwse söwüp geçsin. Söwüne de nemesi ýok. Tak što Larita gel men zaprosi verdim. Hayat dowam Nur edýär. şu wagt senin Gel, efirinde 70 adam bar galyba, dogrymy? Awa. Awa. Bir ýokmy ýa? Bir ýokmy öz pikirini aýtjak? Hiç kim ýokmy? Geldi bir Larita. Hoş geldin. Salam vatandaşlar. Men köpden bäri girjekde ýönümiň nämem birazjyk garşykrak. Türkmençe, orsça, türkçe. Hoş geldin. Aýdyr. Haýsy dilde aýdyr? Saň aýt, öz pikirini aýt. Garym gatym bolandan soň gürläp dursam çekinýäsde, şoň üçin kän näme demok. Yani yok Larita. Ýöne Hiç ýagdaýymyz. Dogrudur. Sag bolun. Ýöne ýagdaýymyz gowa däl. Şonu aýtyp bilýän. Hiç kimiň ýagdaýy gowy däl. Sebäbi bizde diýerler, ýüregimiz bir gaşyk suw. Sebäbi hemmemiziň garry enemiz, atamyz bar. Men naprimер 2 sany joramyň enesem, atasam ýok boldy. Ve näçe gezek konsulstwa baryp haýyş etdiler, ýalbardylar. 2-3 gezeklep baryp ýalbardylar, bizi goý bereň. Ölüm ýastygynda ýatyrlar, bir soňky nämesine bir uğradalyň, kömek ediň diýip näçe gezek bardylar, hiç haýsyna kömek edilen ok. Enesini, atasyny ýitirdiler, yani öldüler, bir soňky nämesine uğrady bilmediler-de. Şoň üçin hemmemiziň ýüregimiz bir gaşyk suw. Şuýda oturanlaryň hemmesem şo bir ýagdaýda. Hemmesi. Sebäbi hemmemiziň garry enemiz, atamyz bar, çağalar bar. Çağalar ciddiýetinde elden gidip barýar. Dogrusyny dogry aýdalyn. Dogry dämi? Sebäbi köpüýimiziň ýoldaşymyz ýok. Aýrylşan mesele. Oğlanlar ulap barýar, bizsiz ýoldan çykyp barýar. Terbiýe ýok sebäbi mama, baba, garrylara kim nämetsin, kim kulak asýar. Ýoldan çykyp barýarlar. Hemmemiziň şu bir problemalarymyz bar. Hakykatdan bar. Gelince birinci gezek konsulyasyna dogrymy? Birinci gezek. Amana de berekeli ana. Şoýany Men hemişedem ähli ildeşlerin gelsin öz pikirini aýtma. Bakın bu gelece aýda otur erkek ýany ol. Men hemişedem Nuriňiň canly ýaýynlaryna goşulýan, hemişe seretýän. Kim hemme zat gowy ýurdumyzda diýen bolsa ýalan gepleýär. Eger hemme zat ýurdumyzda hemme zat gowçuluk bolan bolsa-da, şu taýda men diýen doktorlar, men diýen mugallimler işlemezdi. Gelip ýokary bilimli mugallim näçe sany ýokary bilimli joram bar. Biri tarih mugallim, biri ýene bir zat mugallim, biri ingliz dili mugallim. Näçin işini, güýjüni hemme zatyny taşlap şuýda işläp ýörler. Sebäbi ýok, iş ýok, güýç ýok. İşlen bilenim yetirinip bolan ok hiç sada. Anan aýlyň hiç sada ýeten o. Gelip o kartoçka meselesi dağı nähili maskaraçylyk. O 41-45-nji ýylda nämedilen girzilen bir zakon ol. Sebäbi hemmekime şo wagty ýurt Sowetski Soýuz şuňaly gaty kyn ýagdaýda bolan üçin hemmekime deň derejede ýetsin elimizdäki produktalar diýip edilir girzilen bir näme.
Bu men fikrimçe bu bir masaraçılık. 21. asırda yaşayaz. Bir Ee, Serdar Cuma Serdar hı, Cuma täze yirmi- karantina gelmesen bolany Men fikrimçe bu bir katı bir masaraçılık. Sever 21. asırda yaşayaz. Özüm bay bir yurtta yaşayaz. Yurdumuz katı bay. Hemme kimen bilýän muny. Yaman kän, gaty kän zatlar edip bolýa. Ýöne hiç kim halky düşünen ok. Halky düşünen adam yok. Hemme kim öz nämesini düşünýär, öz jüýsini düşünýär. Biz dagy 168 yurt barmy dünýäde? Katardan soň biz 182. gelýär. Ha, 182 gelir. ha. Biz 4-nji ýerde ýerasty baýlyklarynda, dogry dälmi? Katardan soň biz gelýäs. Biz Dubay'dan, Katar'ın adımlarının näme ýaşamaly da, kim ýaşamaly da. Şu mesela alalım nämeni, Dubay'ny. Dubay'da mesela saat başymy ýa-da her günde satylan neftin näçe prosenti her gün şol Dubay'ın ýaşaýjylarynyň hasabyna näme durýar, akyp durýar. Doğru değil mi? Akıp duruyor. Dapustim bir çağa doğuldu mu? Arap maşalasında bir çağa doğuldu mu? E, Doğulan günü şol çağacığın hasabına $100.000 pul yatırılıyor. 18 yaşına gelende islesin özüne cay alsın, islesin bir iş açsın, islesin o pulu alsın da daşar yurttan özüne bir iş açsın. Her hili goldawlar edilip dur. 18 yaşına yeten erkek bolsun, gyz maşgala bolsun, nämen dünýäň islendiği bir yurtda, islediği yurtda näme okuwa girip bilýär we döwlet şonu goldaýar. Döwlet şol okuwyny özü büdjetden töläp durýar. Biz Dubayça bol bilmeýäsmi? Biz halkymyz kendir näme halkymyz ýok-a. Biz Özbegistança bolýarmyz. Özbegistan 18 milyon nämesi barmy, halky barmy? Açık yollar, Yok, men 30 bu. 37 milyon oldu Özbekistan halkı. Kim boli näçe vilayeti var Özbegistanyň? Şu da men de gaty kıynanan yerim şol näme? Aptupan boldy. Lično prezidenti, Özbekistan prezidenti lično vertolyota minip gelip adamlaryna goldaw berip vilayetlaryň häkimlerine näme bolsa bolsun gije gündüz halkyňyzyň ýanynda durun, arkasında durun, pikir etmesinler döwlet halkyny näme etdi, ünüsten gaçyrdy. Hemme zadyňyzy düzeltjek, hemme zadyňyzy gowlaşdyrjak diýip nähili podдержка berdi. İki sany bir näme diýerler, gowy söz ýylany nämesinden çykarar, hininden çykararmy diýerler. Bir iki sany hawa iki sany gowy gep podдержкадан ito bir näme halka bir näme bolýar, goldaw bolýar. Men arkamda döwletim bar diýip birazjyk näme etýär adam diýen zat özüni bir güwendemi näme etýär, hasap etýär. O bir hil arkasında yurt bardygyny duýýanda bizde yurdun ýokdugyny edip gör adamlar öz janyna kefkat edýärler, özüni asýarlar ana bir gyzymyz Belarusyada. Biz şu näme ýaly yetim çağalar ýaly. Hakykatdan yetim çağalar ýaly hiç kime gerek däl, hiç kim çykan ok. Her kim öz näme güýji bilen bir näme situasiýalardan çykmany pytaýtsy. Mena действительно nämeler ýaly yetim çağalar ýaly hasap etýän biz özümize. Ýöne bir abidny yeri ine biz napример Türkiýede işläp ýörüz. Iň gaty gynanýan yerimim Türkmen halky bir wagty nähili mert. Oğuz Han'ın nesilleri bizler. Bu Alparslan diye zat diye häzir bular filmleri çıkarıp ýatyrlar, kinolar, doğru değil mi? Bular bizim ata babalarımız. Bular bizim ata babalarımız. Türklerim kim? Bizden çıkan nämeler.
bizden çıkan bir halk doğru değil mi? Bizim Hawa. erkeklerimiz, Türkmen erkekleri katı mert, öz maşgalası üçün, öz yurdu üçün bir wagtlar söweşen, atyna minip kılıcını alıp nämeden adamlar, erkeklerdir. Bize näme boldy? Mena hayran alyan. Ýöne şuň ýaly zat birleşip halkymyz näme üçin birleşip bilenok, erkeklerimiz halkymyz näme üçin birleşip bilenok. Belki birleşerdem, giderdem. Ýöne aňryk baran soň ýine şowur zat da. Şowur durmuş, şowur kynçylyk. Şoň üçin gitjek bolup kendir näme demem duranok da, dizabam duranok Ya adamlar. gelece Benim sizin üçin ýaly. käbir binamız gelece size bir söz aýdyn. Käbir binamız erkeklerimizden siz daha erkek durduňuz. Size gutlayan hakyky gutlayan. Sen söz bereliň, hoş geldiňiz, gowy edalaňyz. Salam aleykum hemme. Salam, otmasyňyz, gowy edalaňyz. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Nemele men bir ikaz sözüm var, umuman ýanky şu maslama men bir daha düşünemokda, nima Nura. Şuat birazcık diýen mysal üçin näýleýin? Birazcık öz pikirini aýtsaňa, öz pikirini aýdyp, ýanky şey bu bizim döwletimizde nidastatlar köp. Men ýanky siziň aýdýanyňyzam ýa bu Dur Sultan aýdýanyňyzam men tankytlap bilemok, ýa nidastat köp. O aýtsan soňawken ol ni to što ben adamlar derli düşünýär. Ýok, sen şu watan dönügi. O. Sen şu ozon ýanky maksat ýalyram patralym çepekçi bolýar. O. Ýanky muň aralygy ýokmy ho? O muň aralygy muň ortalyk diýen bir zat ýokmy? O yok ma biriňe watan dönügi bolma, biriňe patralym bolmaly. O. Doğru. Biriňe watan dönügi. Biriňe watan dönügi, biriň. Düşmedim. Senin öz düşünceň näme? Men diýjek bolýan adam, bulan kisemir o erwet ýol däl bulan. Nury mamaýdan erwetler içinde dogurken, doğru adam nämesin gaçyp daşdan keteklemede başga şansy ýok. Türkmenistan içinde barysy mümkin çykarýarlar. O hemme kişäde ýasynda. Ol maksadam gurulýa bolýa oňamaýdan dogry ýöne. Ýanky Nury watanyny Sultan şu Türkmenistandan geçip ýigirenden soň diýip aýdany o ýanky siýasat başgadan, watan başgadan, onu garjyşdyrmalar. Biz ýanky siýasada birazjyk garjyşdyrýar. Elbetde. Siýasat Sebebi başgadan, ol watan dönügi diýip bolmaýar, watan dönügi. Bir adam haçan öz pikirini aýdyp, "Yo bunu sen şuly diýäňiz ýalňyş o." Dünya bolanyp men Martum üniversitetine biraz $100,000 berip giresim gelenok öz güýjüme geçesim mele diýilende. Bu watan dönügi bolýar diýilen o. Türkmenistan içinde moda bolan erik institutlarda bilen, bu institut näse, bu institut näse diýip soraýarlar. O 7 ýaşdan 70 ýaşasyny bilýär. Olatda gurlemeli, däl ýok gurlemeliň olatlary. Düşünýän watan dönügi biz. Olatlary aýtsak biz watan dönügi bolýar. Gerek sen yani onu bildiğim yok. Tayam bir de näme diýär? Adamlar tatlı däl koyup bolan nokta diýip oturýarlar. Biz özümüz dönügüm hasaplamyz oň üçin biz özümüz işimizi edip Halifa sen diýen dedi diýmän dedi ol. Ýa Türkmenistan öz içinde de bizim student bolup gördük o. O institut näçe mumat ýa bu sesiýeden o sesiýe semestrden semestre geçilen mogulymdan herifiniň öz ýa-ki egzamenden herifiniň öz bahasy we iňmäki bilim ojoklugy şoňa sadikler da şoňa diýär. Sadik o çağan başlangaçlar orta mekdep saljak bolsaň aşkwat men özüm aşkwat orta mekdep çygoýjy Pushkinska mysal üçin saljak bolsaň ana sana viziatka direktora viziatka bermez awjy viziatka bermenim. Hadi ýalar mı diýsene Sen kimin tarapynda? Men nära dogry aýtdym, ikinem dogry ýer bar. Ýanky gapmaraşlyk bolmasa diýip öküş olmaz diýär. Dogry. Nurda çykdy, maksatdan çykýardy. Nurda ýer uğrady, bol maksadym oňa kömek edip uğrady. Gapmaraşlyk bolmaz, öküş olmaz diýär. Nur çykmady, goýda maksat çykmazdy. O öyle yanlış sen. O pikirin. Yok gapmaraşlyk bolmaz diýip öküş olmaz diýär. Belki ýalňyşdyr men özüm kim aýdýan.
Owa. Suat var gappa garşylyk bolsa, nähili gappa garşylyk Endi boljak? bir zat aýdyn. Endi bir zat aýdyn. Terete şu Nurda çykdy ya Dur Sultan'a çykdy boly. Birazjyk pasos tuamyz adam şeklinde jogap bermäge başlady köp zatlar mysal üçin. Sebäbi bulara ýandaşyk döwletde bolan soň ýa-ni Ha, men seni tanıdım. Nurum tanıdın mı sesinden? näme tanamaz ya men kimmen? Ozal geldin ha sen. Men ýa Nurun ka gelmedim Dur Sultan'a ka geldim men. Oo, tanıdım seni. Ya biler seret şimdi Vatanoğlu kim O bolanda Dur diýýär. Sultan'a ka geldim men. Seret pikirler gyzykly we dogry atdyraýa ýöne. Hawa şeyle Ben bir Dur Sultan'a diýdim ma. Dur Sultan ben sonra sen kimkilikdi 10 ýaş bandymdan sonra men sen kimkilikdi kim futbol oynamdok men oňa bal edip muňa bal etmedi kim futbol oynamdok berdi. Doğru aýdýan. Seret Vatanoğlu nime faýda. Yo maksadım doğru da aýdýar. O da kömegi dediň diýe oglanlar diýe. O da öýüne balnoy takly. Oňa diýenler o da real zatlar edi otur. Şoňa näme? Men edip bilecekler şu an. Vatanoğlu bir mont seret Vatanoğlu. Bir mont seredin. Ýöne men al Şu pikirde var menem bir zat ýok. Ýani bizim taýamyzda hakykatdan hem derneklere maçaly urady, onu halka kömek etýänçem çykyp urady. O bir ana madarlyklaryň ýüzündäki baýdaklar sypyrtyr silik bolyn. Bizi takip edip görenler barıp baýdaga gelmek gaýtdy. Netijede halka bähmitli işler edilip urady. Men bizim maksadymyz şu halka üns çekmekmi, halka elini uzatdyrmakmy şu hökümeti tapady ýok, bizi ýamanlar besinler. Liş besseler bolýar. Ýöne doğrudur. Ol näme diýýärsene, maksadyny diýäni ol bizin kiýaly gönümel tarabyn belli edip eden okdo. Hamala hökümet bilen dawam ýok, düşmançylygym ýok, hakym talap edýändiýe. Ol ýani prezident bilen hem işi ýok, ministrler bilen hem işi ýok. Aslında biz kemçiligiň düýbünden tutýar. Ol ýok orsundan tutýar. Düşýän? Ol ýok orsundan tutýar, biz düýbüni meni özüne sorak berdim. Sen näme üçin kemçilikleri prezident ýa-da şolara hökümet haýdy bilen okdy, bize aýdýan, bizi ýamanlaýan. Yani çünkü bize Türkmenistan'a şeyle bir sorak verildi. Näme sen prezidente garşy diýänmi? Näme diýänmi diýilende? Ay ýok, mene prezidente garşy demok ýöne onun wärsindekilerin hemmesini üstüne siýeýin, sıçaýyn, onunla hiç kim teň bilen işi ýok. Şuňa käbirleri şo politika bilen gidýär. Ýani ministrlere söýýärler, o konsulluga neme diýerler, oňa üstüne gidişýärler. Ol onyal politikany ýöre. Ýöresin. Liş bir esse bolýar. Men şonuň şola olanyň iň bolmanyna efirlere çykyp pant edip ýa-da bolgusul videolar düşürip berenden şunu ýaly iş edeni kim boram? Doktory maýdan. Şunu ýaly iş edeni kim boram? Çünkü şetaki awa ne sen aýdýanyň dogry ýa-da sen aýdýanyň ýalňyş diýip adamlara bir suud etjegem bolmak gerek. Azdakan adamlaryň özünde teredi ba. Kiminki dogry, kiminki ýalňyş gör otyrlar, tasdiklap otyrlar. Na seni hem öz söýleýän penjeresi we oňa da hormat toýan özü şonu ýaly görýän bolsa. Her kim bir hile görür. Sen bir ortada kaldım diýdi de, men de sen bir basara berjek. Kimin tarapyndasyň? Tagmy solmy? Yok, kimin tarapynda? Dinle bir söz bölme sorugyna jogap bereýin teredinde. Iýminde şu soruly ýüze çykan soň, iýminde bizim aramyzda agdalyk döreýär. Iýminde şuňa soruly ýüze çykýan kiminkilik ikimiz var näme? Birim nemiste, birim orusman ya 40 yaş uruşunda mı sen kimlik diýerler? Doğru. Şu Onya sonra anarda olanlar yok. Düşünme. Diktatörlük tarafı var. Neme tarafı var? Halk tarafı var. Aýdaýyn men. Tu rudat berdim bir da aýtsak. Mysal üçin birinji näten kimlik diýilmeýär sebäbi men ýanky Nuryň aýdýaly maksadyň hem edýanlatlaryň içinde dogrusy var. Ýöne olar näme esasyny edýär? İminna ýanky şu aktivistler şu taýda aýagy alan şunu edýär. Ýöne gynan tapda aktivistler bilen ölçüni ardy birde. Aktivist mysal üçin Murat Gurbanow aktivist diýip ataplanýar. O Kanadadakylar aktivist diýip ataplanýar. Mysal üçin o. Türkiýedakylar. Ýöne iň eji tarap haýsy Türkiýedaky migrantlar neme dagы Nury eji.
Dur Sultan ejid ya şu konsolosluğa çıkıp daşlayanlar ejid. Ama o tarafam ýalňyş we biziňki ýaly Kırgızlar mysal üçin daşlyny öz içinde uruş etdi. Daşlyny eden ok mysal edip aýdýanlar. O ýöne o Murat Kurbanov diýilýän ýaly o ýa-da o bilemok geldi kärdife men aktivist bolup gidip dur o ýöne gurlan ay men o taýda işledim men işden döwürüm dik gurulýar. Ministr zat bolandyr o da bilemok men oň taryhyny bilemok plan diýdim ýalançy ýöne şu öz döwründe bilen oňa hormatlanýan adam boldy. Näme üçin Türkmenistan içinde halkyna sözünü geçirmedi. Yani halka sözünü geçirip halkı oýurmady. Öz şoňa akylly adamy, şol adamy ýokary ýerlerde işleýän adamlara şol yolam kanatından çıkartı yoktu ya da Fransa'dan çıkartı yoktu Murat Kurbanov. Ben gidip bilemokla Fransa. O an olara birazcık vatan dönügü diýsen bol ya. O men diýip bilen olara sebä olar wagtyna era Türkmenistan ýylyny halkyna gan iç giden adamlar o ýa oturan ýerler aýdýar olar. Bak sen bir men o zaman sen Dur Sultanyň kanalynda sen bilen bu konuda senin bilen biraz neme gittik. Sen var her kime neme diýip oturma. Men bu taýdy gollaýan, men mesal neme Dur Sultan gollaýan, men Dur Sultan we Dur Sultan bir gün şoför öýsen kimkilik diýär. O. Men o sonra hiçem Dur Sultan gün o sonra berseler men daýdy. Sen bäri gelip de sen bibe sen tanadym gaty gowtany. Sen bäri gelip ortalygy garşdyrjak bolmasaňjym. Ay tanap o. Yok ýalňyş watan olu. Yani bir Kanayan bollu o näme diýin men? Bir mut duraýyn da bir mut. Yani men ara tanayan olsaň. Men size daýat. Pikir bizim özümüz pikir azatlygyny isleýäsem Türkmenistanda. Yani düşünjesini fikri erkin ýa-da aýtmagyny isleýäsem, näme üçin biz garşy gelen pikirlere biz hormat goýmaly ýa-da şonu diňläbilmeli. Diýsin watan olu şimdi garşdyrjak bolýar diýjek bolsaň, o biz onu bilem Türkmenistana görä bizem o taýyn garşdyryp oturýar. Hawa. Demokratik siýasatmy? Tamam boş Dur Sultan aýdanlar dogry Nuri aýdanlar dogry. O Murat Kurbanov ýa o Kanadadaky gelkärli stat ýa onýarlaň aýdanlar men gollamy gollaram aktivist bolup gitdiler. Sen seredin men bir soru berjek taňa. Murat Kurbanov imenna Murat Kurbanowyň nämesi mysal üçin sen diýdiň-de oturan ýer suwd edýär diýdiň-de. Indi menem şu wagt hökümete barsa menem mınjyrat ýa dogry dämi? Indi menem gaýtdym indi Ýewropa ýa-da ýene gaýtdym. Indi menem owru boldum ýa menem watan döni boldum, haýyn boldum, näme boldum mysal üçin. Men siz ýa o näme şoň ady bu kim o gyýdyň ady Dur Sultan o olar watan dönügi däl. Olar hakykatdan edilip mıjıran o şey onu biz bilýär ýöne watan dönügi diýilmi? Murat Kurbanov o da dogry aýdýar. O da dogry aýdýar. Owurluk bagata suwd ederdiler da näme üçin ýa-ni suwtnamasy bolardy da bu ada çenli. Çünki Murat Kurbanow wagtynda da şu Türkmenistan hökümetine işläpdir, hökümetde işleýär diýär. Şolarmy bizemesinden ýa-da çykyp gaýdýar şolar. Men özüm mara dawno ýadadım ýöne kabul etdim. 2010-njy ýylda men ýadadım aslında dersen. Men ýöne aýdylar sabr etdim. Men ýok ýurdumda ýaşajak, ýurdumda işlejek diýip sabr etdim. Ahir soňra manha 2 aýlyk diýip çykdym, 2 ýyl bolup gitdi ana. Bizim esas isleyen zadımız demokratiya dälmi vatandaşlar? Hawa. Açık pikrini aýdyp bilmek, onun için bir ceza almamak, gorkmamak dälmi bizim maksadymız? Dogry dälmi? Hemme kimin öz pikri bar. Hemme kimin öz pikri bar. Споре рождается истина diýip dogry aýdýarlar. Her kimin bir pikri bar. Общий консенсуса gelip bolýar. Обсуждение edip gepleşip bir какой-то bir ortasına zolatoy seredinyasına gelip bolýar. Şoň üçin eger demokratiya isleýän bolsak hemme kimim bir-birimiziň pikrimize hormat goýmany öwrenmeli biz. Birinji oçur.
Bu birinci oçur bu maksat. Ha, ikincisi hem Biz de ikincisi oynayalak hem yok, genci birazcık kıynansak da. ikincisi hem birazcık kıynansagam halkımızda stadnaya çustva diyen zat var. Stadnaya. Ine vatan dönügü deydi mi biri, bizatını hem kim şol termini näme diye ulanýa. Na samym dili vatan dönügü diýmek näme diýmek? Ol bir sen dapustim vatanyň bir oňat ýerinde wezipesinde işläp, sen öz vatanynyň strategiski какой-то bir nämesini, sekretini alıp bilýän bolsaň, dapustim dostupyň bolsa, onu alýanda daşary ýurda gidip şol bütün bilýän nämelerini, informasiýany başga ýurdun güýçlerini satýan. Dogry dämi? Oňarsynda pul alýar. Heh, onun için pul alýarlar. Onun için seni gowy ýerde nämedir zaşitasyny alýarlar şo ýurtdaklar. Muňa vatan dönügi diýil ýa. Ýöne gynansaň halkymız birazjyk sowatsyzrakmy, okumadykmy, az şuňaly bir normal nämeler, videolar seretmänligi üçinmi, özüni gelişdirmedigi üçinmi gynansaň şuňaly terminologiýaly ýalňyş gepleri ulanýarlar. Şonuň üçin vatan dönügi diýmek, vatan dönügi diýmek dogrusyny dogry aýtmak, aýdan adamlara vatan dönügi diýilmez. Bu gaty ýalňyş satdyr. Maňa onu dönük diýmek hakları ýok, çünkü maňa gedaý diýerler. Çünkü meniň hatan da adım ýok. Aýdýanlar, ýa-ni Nuri ýarlygy, Dur Sultan ýarlygy dönük bolan olar edilip çykan adamlar bolýar. Aktivistler hem iki bölünip, ýa-ni da aýtdym men, aktivistler iki bölünýär. Aktivistler hem öz için ağız birde. Şolar ağız bir bolsa da alıp ýatardylar bu ady. Ýa-ni giderdi. Bular hem ýa-ni aktivistler bolsaň ýa-ni vatan dönügi haýsy bolýar, ýa-ni vatan dönügi diýip ana men ýa-ni diýdiňiz strategik ýerlerde işden ürüpli işgärler döwleti satan adamlar diýdiňiz bolýar. Men aklyma kim gelýär, mysal üçin men geldik kärlif diýilýän men alyp berýim ýok. Men prosto men şo diýip vatan dönügi men adymdan şol men oň ýanda piyeška. O men atam ýalyr. Prosto men ýa-ni şoň ýaly adamlar mysal edýän. Mysal. Ay Nur, men berdiýän garşy adamlar kämelde men vatan ogluny çykar diýdiler de men çykaýyn ýaly uşu. Yok nime yok. Ýa-ni men Nuri ýarlygy, Dur Sultan ýarlygy men ýa-ni edilip beýdip men gördüm. Gelecekler hadi alaýyn vatan oglan ýani. Başka girmek isteyenler var bolsa bolýar. Başga girecekler wagty gelin hani ýa-ni daproti berip durdyňyz. Sen ýa-ni aýdan pikirleňe goşulýas ýöne ýani dolu umumlukda goşulmadyk gerlemem bar ha diýen de o Türkmenistanyň şol nemesini bollayanlar ýa-ni oňa bir ýamanlayanlar hem dogry diýen de. Men dogry edýän hereketler bar diýen, olar ýamanlaryň üçin dogry diýen. Dogry hereketler bar, bolup biler. Ýöne dogry hereketler bar diýen, mysal üçin barnoýlary seretjek bolýar diýen, olar hem siziň hasaňyzda diýen. Ol bar ya. Marşlyk bolmaz, östüş olmaz diýen. Ýa-ni siz bolanyňyz üçin ýa-ni siziň netijeleriňiziň esasynda diýen. Dogry hereketler edýän atak, olar siz ýamanlaryň üçin men dogry diýip olar padjaşka bermedim. Öyle diýenler sizi ýamanlaýar, on dogry diýen diýmedim men. O sizi ýamanlaryň üçin dogry däl, prost dogry hereket edýärler olaram. Dogry hereket edýärler ýöne men Adat Haýtbaýewiň bir kamera sözüňiz bölüm baş. Adat Haýtbaýewiň bir nemesini ördüm ýa-ni kiçik suratyny ördüm. Biziň Türkmenistan baýdagyny eşdýänmi? Türkmenistan baýdagyny dik başakdan goýup durup. Men şu janyma batmady, tebäri Türkmenistan baýdagyny näme bu näme ota bäsna gölaýdyň göli bar. Bäsna bäş gölaý dik başakdan gitdiýen bir manyny anladýar. O prezident baýdagy däl ol. Ol halkyň baýdak bilen. O cahillikten, yani nämesi düşüncesi pes adamlar etdiýän oň ýazady. O hakykatdan hem gerek däl, sebäbi hemmemiziň vatanymyz, bayragymyz, vatanymyz o başga zat. Döwlet başga, vatan başgadyr. Onuň ýaly zatlar etdiýän adamlar. O men sen bir
kimin tarap ayten dip ýa-da. O kimi o bu da Türkmen, olaram Türkmen, bularyň bir nemis boldy, bir hem ne Rus boldy men. Doğru, Türkmen doğru. saýlamam Şoňa men. bir zat edilme. Sen mi şoňa bir zat edilme. Ha, Türkmen, men şoň birini test diýdi. Onu bu ýa-ni biriňiz ýa-ni maksat gowda bular nemis boldymy, näme boldy men düşünmedim da. Men zapros uratdym ha, mihman. Ma 10 ýa sonra bermäň ma kimi saýdýaň sen? O hiç kim Derede saýlamam. vatandaşlar var mı? Sen mi ne ruhsat bersen ben bir daha aýtjak da şo sözüm adam bilim ucunda bolmasa kellede birden pikir we aýtjam ama ýapdan çykyp gidýär. Yani sen on kimi sen mun kimi diýýäň şonu wara, şonu ýerden gelýärni bilýärmi? Düýp beri. Hökümetden gelýär şol. Çünki hökümet näme diýip otur bilýärmi? Hökümet bizi ýamanlaýanlara azar bermän otur, bizi ýamanlaýanlara. Hökümet bizi gaýtan maşgalamda çendi basyş edip polisiýa uradyp da edip otur. Çünki polisiýa öz erkine baran ona bar diýmese biri. Indi şular hökümet edip otur. Welaýatlary garalap otur. Mesela üçün öz ýakynda olan garnaşlary, öz liniýadakylary hökümet işlerine ýokary wezipler alyp, o keseklerini aýryp bilýärmi? Sen näme işe laýyk adam diýip alan okdo. Ýa-da aýyrmaňsyň, ýa-da udalyt. Ol okaýyn men adymy el otur şol. Men hiç kim polanyp kim Başka girmek isteyen girecek olyanları neme däy Nuri? Yok, bolýar. Nime diýen udalyt edýän. Bolýar sadry onu. Yok bizde udalyt edip bolana vatandaş. Yani bir TikTok'da ýazylan zat udalyt edip bolana. Yok, blog edýän näme bir zat aýdýar. Barmut bara şo moderatorlar men barmut aýraýyn ýaman känze alyp elýär o moderatorlar başlan. Men gerek wagty özüm näme aýrar. Şu wagt ýekejede moderatorum ýok. Yani bir zat da sen mi şo diýişimi alay men aýtjakdym. Hökümet aýraçylyk nemesini edip otur. Men şo sorawy men öz agymam berdi. Yani ol nemede köçeden geçende taklap edaraň içine barıp tutup gaýdyp yani hamany ulu jenaýat eden ýalag edip edarasyň içinden sen nämemişin edaraň gawadyny gönü nemeden geçdiň peşgodundan geçmediň diýip gelip arsarap yani oho birimiz ýewrey birimiz nemis mi diýip sorap ötdir şo taýda bara bolsuňyz näle diýipdir. Doğru şoň ýa düýplü bir nime sebäbi amma şoň ýa aýdýar. Men gorlayan düýplü sebäbi mysal üçin aýdar nime düýplü sebäbi näme? Aşgabat şäheri dogrymy? O welaýetler kabul eden welaýetler kabul eden ok bolýan. Ana şo taýda millet paraçylyk başlaýar. O Aşgabat şäheriniň halkyna günah ýok. O Aşgabat şäheriniň halky garamaýak ýöne hökümet zapratit eden soň birmäge gadagan eden soň şäheri Aşgabatlylar hem ýa-ni öňü hondan bäri tira urýarlar, ýa-ni öňü şo ýelik welaýetlerden üstün taý urýarlar. Şeýdibem, o halkyň arasynda näme agdalyk dörýär. O da ýa-ni sen aýdýanyň ýa-ni janyna men goldy, ýa-ni el şonu. Yani prazniklarda ýa-ni näme diýerler, salanatlar şäheri. O tekel bahana da şähere geçmek gadagan. Toy soragy otursun Serdar Juma. Näçe ýyllyk zaprosy berdim. Yani gelip fikriňizi aýdy bileňiz, ok diňe klavişe gahrymanymy siz? Klawiatura gahrymanymy siz? Ha? Diňe klavişeň başynda gahrymanymy siz? Yani mertlerçe çykyp gepläjek sözüňiz, diýjek sözüňiz ýokmy? Yani şahsa mertebe ýetseňiz gönü udalyt bolup gidersiňiz. Men hiç kimiň şahsyna mertebesine ýetirmem, ruhsat bermen. Esasana mukaddeslerimiň. Bilen prezidentiň kada ýetýän bolsak, prezidentiň hem de şahsy mertebesine ýetemdik. Şo wezipen dolandyk bilmeýänligi üçin şo wezipesi sebäpli tankitler belliklenmez, esasy ýerimiz. Onuň yani diskussiýa bolmaly watandaşlar. Sen bir zat diýämi? Mysal üçin, meniň kelleme ýatan ok aýdaly. Men şonuň aýdan pikirini men onun has gowy deliller bilen dünýädäki olam tarihdaky olan zatlar bilenmi günümüzde bolup bolan zatlar bilen deliller getirip çüýredip taşlamaly. Onu çüýredip bilmek üçin sen köpräk okamaly, sen köpräk öwrenmeli watandaşlar. Şonu edip bilsen, şunun getiren delillerini sen çüýredip taşlayan
bir kısanagam sorawlar berýän, onda şu ýurtda şunu ýazat bolupdyr ýa-da bizde şu bolupdyr. Onuň bölüm şundan bolýarmy diýip logika çatyk goýberýän bolyn. Logika diýilýän zat hiç haçan ýalňyşanok watandaşlar. Logika ýalňyşanok. Yani logika seredin. Onuň şoň esasynda çüýredip bilseňiz, çüýredersiňiz, çüýredip bilmeseňiz hem mysal üçin Kılıçdaroğlu bilen Erdoğan bir stoluň başynda bir wagt diskussiýa edipdi. Vatandaşlar. Şu diskussiyada da Kılıçdaroğlu azda kendide üstünlük kazandı diýip hasapladylar. Çünkü onun getiren delilleri bilen, onun aydan sözleri bilen şu wagt Erdoğan premier ministerdi. Şonun esasında da Kılıçdaroğlu nemen yerine CHP'nin başına geçti vatandaşlar. Görýäňizmi? Şonun berem otyur şu taýda. Onuň Deniz Baykal otyrdy. Yani pikirde, diskussiyada yeňjek bolun. Näme üçin deputatlar mecliste kağızyň şanlaryna zat edenlerine kawaşy toň urşa ýazyp gidýär. Uzu pikirleri ejip tarap urşa başlaýar. Pikiri ejip tarap urşa başlaýar. Ünsek göräýin. Pikiri güýçlü taraplar garşy tarapy paşdy bambi dedýär pikiri bilen. Oňa dykça da bilen ondan urşa başlaýar. Urşmakluk ejildiň alamatydyr diýilýär, ýönümene diýilen okşol. Bir erkek adam öz aýalyna urýan bolsa, ýa-ki ýaly pikirlerini käbir aýallar gaýtargy berende toşna gaýtargy berýän erkegem çydaýly nokta güýje geçýär da derä. Şoň üçin ýani pikiriňizi güýçlendirin. Diskussiýa etmekde. Senin ýüňe aýdan zatlary bar. Mene mana öz delillerimi getirdim ha. Türkmenistanda şonu edip otyrlar diýip menem öz diskussiýamda öz delillerimi getirdim de. Yani onu sen benim tarapmy ýa diktaturaň tarapmy ýa-da halkyň tarapmy diýilen sorawy biz güýnüjden berdirýän zat Türkmenistanyň özüniň edip oturmagyna. Şondan gelýär o zat. Çünki ol aýraçylygy uje näçe ýyl bäri edip otyr. Sen o Aşgabatly bolsaň Aşgabatda ýaşap bilýän, propiska da bilýän bolmasa bolanok. Yani şu zatlar eýýän seni kemsidýär. Şu zatlar onsoň seni hükümetten daşlaşdyrýar. Millet paraçylyk etdirýär şu zatlar. Bolum millet paraçylyk etdirýär soňundan. Ana ol ahally, ana ol marly. Ay ol ona ýeňil ahally diýerler şoň üçin ol onu plan diýip o sözlerim sokýarlar bolyn. Onsoň millet paraçylyk müwjap başlaýar. Müwjap başlaýar. Onsoň şoň esasynda da adamlar biri-birini urşup başlaýar. Hökümetem idalan ýaşaň saýatynda. Çünki agdy bir däl, agdala bolan üçinem gowdalandyrýar ýurdy. Çünki iki türkmeniň başy bir däl. İki türkmeniň başy bir bolsa, bir giden zat edýär bolyn, başy bir däl. Ana şoň üçin. Şoň üçin watandaşlar, diskussiýanyň medeniýeti bar. Şu medeniýetem öwreneliň. O medeniýetem hakykatdan hem etmek üçin köprak kitap okamaly bolýar, taryh öwrenmeli bolýar, köprak internetde siýasy görüňler dinlemeli, siýasy tejribeler edinmeli. Menem şoň üçin başardığımdan Russiýan o kanallaryny bilýäňler, senem görün suňlay Russiýan käbir kanallarynda storyň başynda diskussiýa geçirýärler bilýänmi? Jırnovskda käwat neme Diskussiýa geçirýärler bolyn käwat şonu alyp bardy. Öz tarapyndan adamlaryna köprak söz berýär, beýlekini gepleden ok bolyn. Bu kanal nemereken diýen ýerlen bardy mysal üçin. Erkin ýagdaýda ona gepletmediler, onam gepletdiler, o geplenlere dymyp durýar ýanky diktir. Alyp bardy. Beýleki geplenlerde derro sözüni bölýär, zat edýär. Ana diýjek bolýanym şu zatlar adamlaryň nämetini görkezýär. Yani taraptarlyk nemeleriniň bardygyny şu zatlardan sen özüň sapak çykarmaly. Şoň üçin men aýdýan, şu sen ýeňi dogry pikir aýtdyň, men sen tarapynda. Ýalňyş pikir aýtsaň, ýene men sen garşyňda. Düşündiň? Senem men maňa şonu ýaly. Menem halka da halka şonu ýaly. Şeýdip ortak istina tapmaly. Dinlam, bir soraw mesela Nuri. Şu Senin aýdýaňyzda men garşymda bolsa men toğum tok diýseňiz diýen men garşym ýa-ki men bilen gepleşip bilmeýän uje bolmaýar, bozulur diýäňiz. Eger ýa-ki maksadam şon ýaly. Men maksat bilen gepleşip görüp, alo, maksadam şon ýaly, maksadam ýa-ki haýt tarap. Maksadam şon ýaly. Adama. Alo. Assalamu alaykum. Aleyküm selam, ýaňlan ýa.
Yanlanýam ýene. Bildimi? Hani gitip şu ada ýanglanan ok, şu ada oňat. Assalamu alaikum vatandaşlar. Bu gadelaňyn. Açtım malay. Ha. Men işdelay bir kimin kurlaýan soň çykjak. Şey dälmi seni ruh öpderenmi? Watan ýa-ni sen bibi, sen kaç görme öýtüleme. Yok. Bir ýagdaý barda ýa-ni bir watan dönükleri barda ýa-ni gurrun geçýän. Olar näni diýýän aşagdaky dostumyz aýdýar da, olar ada watan dönük bolýar, olaram şepekçi bolýarmy diýýär. Inni hemmemden bir zady sorag berse de Türkmenler sorag berse sen kime diýsen milletin türkmen diýe. Diniň näme diýsen men ýewreýä diýen ok, kafir diýen ok, musulman diýe. Kitabymdan gollanmada Kur'an ýa Kur'an Kerimiň Enfal suresiniň 20-nji aýatyna şeýle aýat gelýär. Allah Taala şu efirdiň diýenlere we ähli musulmanlara da degişli şey diýe. Hak zady görmeýän, hakykat zady görmeýän, görmäşik bolýar hakykat zady. Eşitmäşik bolýar, bilmäşik bolýar, aýtmaşik bolýar, şolaň waý halyna diýär da bedbat adamlar şolardyr diýär. Adamdan bideregi, haýsy adam biderek diýip hasap edilse, şu hak zady görmeýär, hak zady eşitmeýär, bilmäşik bolýar, görmäşik bolýar da gaýta tersine gurulýar. Şol adamyň bideregdir diýär. Inni ýa-ni çepekçi ýa watan dönükler diýip gitdik da. Inni hak zady görüp dursa şu gün hemmemden diýil ýa-ni bir diýär ýurduma diýär ýalar men şoň üçin Muhammed bey diýän ýa-ni ýene bir dogulma ýene bir şey diýdim diýär. O näme üçin ýurduma diýär diýär. Hiç kim berdi ýurda ýaman ýok. Hemmemden ýurduma gowy ýa. Ýurduma hemmem üçin hem gowy. Ýöne ýurduma dolandyryp oturan bir gurban guly we ýanyna iksan maslahatçy ýevrey, Yahudi, bular ýurdumyz daragatdy, gan içdi, halkyň sünküni etini gemirdi. Berde gurban guly gurrun diýär. Berde ýurdu ýamanlamakly gurrun gidenok. Ya watan ýamanlamak gurrun gidenokdy. Ýurdumyzy aç şala, kösen şala getiren gurban guly bardy gurrun diýär. Şoň öz agamyzyň bizden ýaş ulla, şol agamyzyň öz halkyna mehr söýgü bermeýär, öz ogluna gyýdyna berýär, ýöne öz halkyna bermeýär. Şoň oturan Widipeden iýen çöregini Türkmen halky şoň zähmet çekip buğdaýyny uňuny taýinlap beren şu Türkmen halky ýene şoň öz Türkmen halkyna zulüm berýär. Berde şoň gurrun etýär. O zaman men çepekçi diýen şular görüp dur şu çepekçiler. Ýok diýe hemle gulala gulyp el çarpýar. O zaman ýa-da hak zady gillap durdy el çarpsa hakykatan el çarpdy bolýar. Inni konstitusiýanyň 40-njy maddasyna geçýär. Munna diýär Türkmenistan her bir raýata diýär erkin öz pikirini aýtmak hakkylydyr diýär. Haky we emet prawa diýär. Her kim raýat hukumy erkin pikirini aýtmany. Inni şu oturan efirde, oturan Nur Muhammed da we şoň men şähli musulman türkmen dogonamydam öz erkin pikirini aýtýar. Kurwan ulen gow ýerine gow diýär, gow dal ýerine gow dal. Aýdýar, geçen wagtlara narkomançylyk aýyrdy. Hawa gow eden işler bar. Biziň garşylygymyz ýok. Ýöne soňky 6 ýyl geçdi, Widipedene geçenden 2007-den bäri 5 ýyl, 8 ýyl, 10 ýyl geçdi. Bu öz halky söýgü mähir eýçilik gözle siretmän öz Widipedenen hyýanatçylyk peýdalanıp başlady. Öz zalim bolup Türkmen halkyna zulüm berip başlady. Kim berip başlady ony? Sen beren ok. Ýurdun eýesi bolan Türkmenistan döwletiniň halkyna serediýän eýesi Gurban uly şey diýär. Indi ýa plana watan dönük diýär, ýene bir zat diýär, ýurduny taşlak aýtdy. Bir de mesela Murat Gurbanov bardy gurrun diýär, gelli kariz bardy gurrun diýär. Murat Gurbanov Widipedene ýol baş Widipede işlendir, moş ýangyşlyk göýberendir men öwjek gel, ýa ýangyşam diýiljek gel, hemen onu bile bir ýerde oturup işlemedim. Dogry häsiýetname de berip bolmady, ýaman häsiýetname de berip bolmady. Ýöne şol öz işlen zamanynda hakykaty aýtmak üçin öz erkin pikirini aýdandyr şol. Erkin pikirini aýdandyr bolşaňyz zulüm berip urandylar. Näde dogry şu taýyn bolýar öz edenler näde dogry edendir ýöne hakykatyň düýplü, näde dogry şu kere aýdandyr bolan meňe goňşy tanışylşlar bad agynlar we olar çağırandyr, ey gardaşym, sen akyllyca bolmasaň seni garaçy ogodan epäge diýen, turmaga diýendir bolan. Bu görüni nämesinini? Onda watan dönüp golma çöküp ogodan epäge ýatmalymy ömrüne çen 50 ýyllap, 80 ýyllap. Haçan gabra girýänçe. A onu o türmede ýatan 30 ýyl, 40 ýyl bar ýatan namdara olar watan dönüp diýel. Ýöne erkin şusturlyk edip, akylly hereket edip, ýurtdaşa çykyp erkin pikirini dowam etdiren adam watan dönüp bolýarmy? Atı dogry aýtdyň. Bolýar indi ýan koşulyny türmede oturanlar bolýar. Indi şu aşağı oturan dostum aýdy adam Murat Gurbanna watan dönüp diýilýär, Nur Muhammed diýilýär, mok diýär da.
Onu türmede oturan bizim Türkmen akıllı, ılımlı, Türkmen erkeklerimiz yananımız delhanada del ettirip öldürülün. Türmelerde çüyür edip zulüm verip öldürülün. Şu an en son stadiyada keselli yatan Türkmen doğunlamı da vatan dönük değil. Yöne şu zamanlar şu üstürlüğe edip yetişti akıllının pidana tanışmışsın pidana yurttaşına hocunun malda kaçtı gitti. Yurttaşın erkin fikrini aytacak. Onun vatan dönük oluyor mu? Hayırdır ho. Onun şolara halka idinnak hosara zulüm veriyen, zalim veriyen gurvanullu vatan tüyüşü oluyor mu? Amram Hayırdır ho. Düşünmeli bir inmeyemedim. Vatan tüyücü olsa vatanını dönük değerli üçün türmede çüyre oturanlar ne için onun hakkını özleyen oklar? Ne için şoların hukukunu özleyen oklar? Olar dönük olmacak olup taşar yurda gitmediler. Türmede çüyre oturlar edip ne için şu buden böyle oturan adamlar çıkan o türmedekilere yine de şu daşınnak aktivistleri oturuyor şoları da. Ana şu diyen Nur Muhammed onu yurttaşına çıkanlar erkin fikrini aydıp şolan haklarını hukuklarını soruyanlar onlar vatan dönük oluyor mu? Hayırdır ho. Ne böyle çepetçiler biri çepetçinin bir mont kurulacak çıkacak adam. Bir mont 30 sekund kurulacak çıkacak. Ne böyle çepetçilerde bir ayet ya vatan sevmeyen öyle da esası bir efire çıkanın biri yaş olan zelyonlu biri ol. Vatan sevmeyen öyle diye ödara 26 yaşımda diye. Türkmenistan her bir erkek kişi 18 yaşta kulluğa gitmeli. İnni kulluğa gider yaşından 8 yıl geçti. Entel 2 yıl kulluğu neden ok? Bir de gelip 30 yaş 20 yaşımda vatan sevmeyen öyle diye. Ey kardeşim senin de o balanı möcü cöçü deyip ben o matan elimi avtomatla ayımı edekli bir vatanı vurduk. Bir de o vatan sevmeyen öyle diye 26 yaşap 2 yıl kulluk borcun bir sayetmen heleyini boğud edip gavur edip yani ki insan alacak kopmayın kulluktan yaptıracak kop gezperin hele vatan sevmeyen öyle diye. Bir de 2 yılla kulluk ettik arkanı bir de vatan dönük diye ayta. O kardeşim sen niye de bir o esker o? Bir de benimki ihtiyaçı dur birinci de ihtiyaçı dur kaçan vuruş diye vatan için koruma çıkacak mı? 26 yaşap 2 yıl kulluk etmeyene korkutmuyorum Türkmen erkek yirdi mi? 2 yıl kulluk edenlere vatan dönük diye orada vatandan kulluk etmeni kaçıpıyor. Hayırdır o? Hemmemizin akıllı kellen fikir edelim o vatandaşlar. Kime halk günahkar, kim vatan dönük selcenmeni basalalım o öz kellen doğru iş edelim. Bu kardeşim savurun sağaman işten. Beni işte. Yine bambi dedik gittim ya. Abdullah selamun aleyküm. Aleykümselam. O Alparslan Kiral nasılsın sen? Hayırlı akşamlar. İyi misin ey Alparslan Bey? İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın abi? Allah yardımcın inşallah. Men işte efirden çıkan efirdinlerin önü. Bolya. Pazı olan. Teşekkür ederiz. Gerek gördün mü? Sen mi? Men şunu isleyen men. Gördün değil mi? Delilleri bilen, faktları bilen senin yan kaydan fikrini çürüttü de gitti. Çürütmedi mi ya? Aytın çürüttü. Dinle meneme gitsekdi. Birincine ol adamın fikri bu adamın fikrini çürüp deyip bilmeye. Onu ben fikrim çürüp onu erkmör fikrimden alsın. O adam fikrini çürüp yani o ben mesela Alparslan fikrini çürüttüm. Ya Alparslan ben fikrini çürüp deyip bilmeyen mi? O bizim finansın dedi şu tayda kaçya. Ola bravo. İkinci bilen yanlış bilmeyecek olsan bolmayar ha. Doğru yanlış. Doğru aytdı. Me aytmak diyecek. Yani ya şu doğru aytdı. Me aytmak diyecek ya. O yönü yurttak yani yanlış ha. Men toňra olma diýdim. Bu raýalar diýdi. Çykdy da gitti. Diňe 10 ýaly edip yani gurlap çykyp men modu Olar sen yanlış düşünme ol işte akşamlık işleye olam işleye ol derro çıkya pasta yani şolar ýaly ya davlenýär gurlama kokmanlarlar düşünýärmi o adam o da bolmaýan dogry aýtdy men ýalňyş aýtdy diýemok ýöne ya yurtdaşynaky öňkü gaç gidenler var bilýän ýokary öýüp işte gaç gidenler o da hakykat. Olon gaç ýokary öýüp işte gaç gidenden hemmesine de o sivtoy diýip bolanok. Düşünýär. Şolong içinden var. Şolong içinden delil anyk adamlar bilen gurlaýar onu ýaly aýyplamany ala tutuş daşynnakylara diýmeli. Yani tapak barada diýerler delilleri var. Näçe milyon dollar gurrungy diýe bolup biler. Göne beýlikleri barada delil ýok, fakat ýok. Göne alada yo al diýjek bolum kan adam ya sen näde diýmek ya Dur Sultan hakkında diýemok men. Ya neme wany Allah merad rahim. Onun üçin diýemok.
Bilä olaram tanamok ya men seni tanıyanmy? O ya iminle Doğru da. Oho öňeten Kanadadan wa nem propiskan alyp Kanadadan raýat bolup bilýän, öňeten Fransiýadan raýat bolup bilýän o. Bilýän, şoňa ýöre dokazatstwo dämi? Şoňa ýöre dokazatstwo dämi? Yo, öňeten bolup bilýän, näme üçin? Bolup bilýän. Ay bize bolup bilemdok, men gitjek bolýam, mysal üçin men gidip bilem, men Orsetden geldim Türkiýede. O. Men gidip bilem, Orsety 20-de geçip bilem o. Sebäbi pulum ýok. Şoň üçin. Hemme daha pul çödüyor. Gidip bir jamynda salamu aleykum vatandaşlar Nura. Salam. Hoş geldin. Nemede ştada ýeke jamyn bir gaday mara bir jamyn taýşda sizden. Men senkiligem de onkulugem de men Türkmen arasynda men saýlamok. O. On pikir çüýürüm diýemok, hem kişinin pikirinden golluya. Sizin pikiriniz doğru imne siz de şu taýda şep çykyş edýärdiňizi düşünüp, ýa-ni bu işlere masylly, ýa-ni bu işlere masylly. O. Dinläň bir jamyn adamlaram biz. Deret ine şu daşar ýurtdaky pul alyp gidenler, ministrler, zatlar diýýär. O. Mesele ine saparlyklym gellikäri ol bol yo ministerswada işlän adamda sehel mehel pula bolmaly eline lay birinjiden. İkinciden mara şulary halka ýigrenç töretmek üçin diýdiler, o bular näme de bolsa adaçyk halkyň tarapynda bolup halky bir adaçygam bolsa öz hak hukuny isläp barabir gowy tarapdan tutan soňlar şulary mejbur ýagdaýda giderýär etdiler o biziň hökümetimiz. Çünkü var ýadyr şolar ýaly gatulnar şeňe bolup şonça millionlarça dollar alyp ýurdun daşyna gitsin Türkmeniň häzir hökümeti de kim oturan bolsun, Niýazow bolsun, Berdimuhammed ýene geljekde başga biri bolsun. Şo ýurtdan näçe million dollar alyp daşyna çykdyň seni ýeriň deşine ýere tapardylar. Senem doğru aýdýam. Ýöne ortadaky ýaşly näme diýdi? Ýa-ni gelip näme birazjyk nemedikde, gurlakda şo ýaşly näme diýdi? O, sen näme ýa-ni dokazatstwaň barmy diýip soraýar. Sen diýe olar diýe baskı görkezlen üçin gaçyp gitdiler diýende. Senem aýdýan bu taýda olar gaçyp giden olan olsa diýen, olar taplar diýen. O, ýa-ni oňa gaçyp giden bagda tapyp sen doğru aýdýan, men senkin golluýan. O ýaşlamaydy, olar diýe baskı görkezlen üçin ýoşukdan ýa gaçyp gitdiler, ýoşukdan gaçyp giderler, ýa ministerstwada işläýär, otam azgulak pul diýen ministerstwada işleýänlerden %90-y öz aile bilen toplanoklar o pulu. O öz aile bilen hiç kim o pulları toplamaýar. O şo zatdan öýde dokazatdy. O men ýanyna oturup men oňa pisir bolmady, men onu dokazat ederýär. Ýöne onu olan oturan şu ýaşap ýeren ýerler görkezýär. Sen eger watan haýynlaryna ýanky plurlar kaç gidenlere watan haýynlar diýärse dogry da ýöne. Ýöne men Nura diýip bilemok, men watan dönügi diýip. Ýa-da men alyp baýaky Dur Sultan diýip bilemok, watan dönügi diýip. Dur Sultan diýmän wagt ýok we biles aýal maşgaly ýöne. Sen şu opozisiýon toparlaryň liderleriniň köpsine de diýip bolan opsiýony. Olaň köpsi hak hukuky gözden üçin çykdylar aslynda seretsen. Men taňa bir zat aýtjak. Şu wagtky ministrleriň haýsysynyň Dur Sultan başga söýüp, olan çykysy başga. Sen şu bolan okşy bir gepläp durkak sen gepläniň manysy ýok, sen onu düşünen oklar. İkimiz gepläsek. Evet. Şu wagtky ministrleriň haýsy biriniň öýüni barlasaň barla öýünden 5 milyon dollar çykmasa zat bilmedim. 5 milyon dollar çykmasa. Milyon dollar näet oğurlaya ödem suud edip görkezler. Gurban oğlu Berdimuhammed'in öýe suud edip görkezler. Muliksin öýünden näçe milyon dollar çykdy. Näçe ýyl rektor bolup oturan Gortnyýazyň öýünden näçe milyon dollar pul çykdy. Näçe gyzyl çykdy. Gyzy prokuraturada işleýärdi, ona aýyrdylar. Aýalyny bassalar, häkimlikde işleýärdi. Özü näçe ýyl kurator bolup gezdi, üniversitetden kurator bolup. Onu bassalar, öýünden giden milyon dollarlar pul çykdy. Ýani üniversite rektoryň öýünden çykyp bilýär. Şonça zatlar. Diýmek bar, bu zatlardan öýler habarly we şu wagtdaky hökümetdäki oturan ministerstwalaryň haýsyny görseň başada. Şoň üçin kösenem çykaryp bilen oklar halkyň tarapyna da geçjek bolan oklar, geçiben bilen oklar, geçen ýete ýoğuny ýazjak turmağa batjak. Ýeke joýda misal edi bilen ok, iki ortada bir arada galdylar. Ýöne sen eger şolar ýar watan haýynlaryna garşy görüşýän bolsaň, senem şu hökümeti Türkmenistandaky hökümetdäki çinoniklara garşy görüş. Çem daşyndaky liderlere garşy görüşmedi. Endi görüşmek diýende men seňle görüşjek bolamok, ýa siz ýaly adamlar bilen görüşjek bolamok.
Sen aýdýanlaryňyz men tankitlamok birinji bilen. Siz ýene görüşmäň aladak näme şu uradyňyz? O bir gep bady köp diýen ýaly. Şu an müllik fıkat müllik fam yamanlar doğru. Sen şolara garşy görüşýän ýaly. Yok on ýangy düşünýän adam siz. Ya misal aýdýan, müllik fıkat bilen olan olsa da müllik fam yamanlar doğrumy? Ema Gurban ýerde gaçyp bilen olan Gurban ýerde, odan Gurban go aktivist bolardy, go bolardy, dogrymy? Her kim diýerdi Gurban ýerde, go ya müllik gaçyp bilen olan bolsa da müllik fam go bolardy, dogrymy? On ýaly bolmaýan men on ýaly nime demek? Ministersiýa işleýänleri wagtynda halkyň ýylyny sorup çykan adamlar am bolar. Assalamu aleykum уважаемый. Men selam. Tanrı'ya köp balanız. Sen mi? Minnettar fikirler. Selam bro. Yok. Diskussiya şoňa diýilýär, diskussiya diýilýär şoňa. Ben seni очень вот приветствую, да, sen aýtsaň biz sen любой wagt, любой birini zat edip bilen. Ýalňyşy bolsa, любой bir zatny aýdyp bilen, bazar ýok, aşakda diňleýän bolsaň, o любой moment. Ene bir zat var. Задержав, Abdullah'a gaza mindi diýär. O gaza hemme minip dur, bilenmi? Prosto bilen kim zatda dur, spleniýany basyp dur. O kim ruşnikde dur. Ene elti birin kılınız diýen ruşniýe maýararlar, aýagyny spleniýadan gaza basarlar. Ondan son göreler. Bu hazır bir zada düşünemok da men bu bara aktivistlere karşı o bir fikri bara adamlara karşı bolan adamlar. O düşünün elti birin öldü diýeli. Da gel öldü diýeli. O in şeyen kulunu aldı. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Siz biz kim o? Berdi Muhammedov kim? O. Son gitti o. Son ne edeceksin? O yüzleyen size bile. Ne edeceksiniz son? Bizim götümüzü öpecek. Ha? Ya ben düşünem okuyayım. Buday barbara bile. Yiğitler şozadı bara. Hiç dilinizden düşürmeyenler var bile. Kakana iyi esnafı. Doğru zat doğru aytmalı bara. Eğer de bara любой bir opozisyoner yalan aytsa onu yalan diyerler. Halk aydar onu. Artık Klinus o like basmanı korkuyalara zver boldular bilen mi? Like'an basıyorlar. Aytmalısın hem aytıyorlar. Gerek olsa nahu efirden koşulup yüzüne hem aytıyorlar. Yalan mı Alparslan? Nurmurat? Doğru. Alo. Doğru aytdan. Şoňuçy möjek boldular nahu, möjek. Ben öňe bir video gördüm, gaýşlyklar bespredelstetler. Klinus Allah'ım bara, Klinus Allah'ım. Baralı inşallah, inşallah baramız. Bu bara, Alihan. Bundan soň muňa zat bara, söýmen aýtmaga çalışayın da. Bundan soň bu zatlar ettiremiz ok bara, Klinus. Hemmesi öz yerinde, yerli yerinde var ha. Ağzı burnu urup deýmeli bilenmi? Olar bespredelstletse halk edip bilen okmu bilen? Salam aleykum vatandaşlar. Ali Haneke benim şunu aytjak. Ama da sizler nere? Bizim devlet yok mu vapşeyti? Bize ulanacaklar hem köp bolar mesela men yurttaşımda kıyınçılık görüp berim de orada hem men kıyınçılık görmesem çıkmayayım. Bizi yurdu yıkacaklar mı ulanarlar, ya olmasa doğru yolda yürüyen ulanarlar, biz aldanı bileriz. Ne için bizim halkım, devletimiz çıkmayacağını bize iyiye durup, İngilizce bir benzek açıklama açılan yok. Türkiye'nin Cumhuriyet Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a onun bunu halkını birazcık kömek edecek olup hareket eden vakti bizim Cumhurbaşkanımız hareket eden o. Hükümet yok mu bizde? Devlet yok mu değil. Ne mi diyorlar ama adamda video intelekt yok. İneyim. Şunayım mı? Yine Serap az nadan moment bolotranzadı. Yine az şuradaydı canlı yayında gürlüyoruz. Любой soru берең, мен стараюсь отвечаю bilen yerimden. Bilmediğim yeri bu ezeye tayinlik görüyor. Любой bir adam, doğru değil mi? Bu adam bu жизни çık görene kalkın önüne sonra o cevap verip görene o. Düşünen mi? Putin!
Yılda bilet birecek, iki ezek, çıkış ediyor. Sen dinleyen. Bir ezek, iki ezek çıkış ediyor. Halkın önünde jurnalistlere, halka oti bilet, kak be ne bulu bilet, çat pat bilet, yalan bolsam, taylıklı bolsam adam cevap veriyor yiğitler. Düşünen mi? Yine şu gün her çıkışını, her kabine toplantısını şutayda Türkiye'de bize öğrendik. Dört göz bilen Türkmen bolsamam izleyen. Benim için most bize de bile pirip ediyor da bir zatlar götürülse bakalar, aylıklar götürülse bize kem götürürler düşünen mi? Adamda 100 bin interes var. Kökmet nemedir deyip fikir ediyen. Adam gözünün önünde puluna raspirizat ediyor. Doğru mu yok mu yanlış mı? Komentariyada yazıyor. Olmasa çıkıp aytayan. Olmasa Liboy platformada ne gelelerini bildiriyor. Bizden hemen al indi bizden al. Bizden al. Bana Akabat City. Da onunla короче, zat. Da o bile ne нужен düşünen mi? Melle batlıyor bana onu bile. Bana bile Akabat City bile da bile darım ne нужен. Ben bile Akabat City'ye barınçam var bile. Bir giden bile problemalara giren bilen mi? Nas bilen tutuların bile girmek problema bile. Yine bir zat etmeli. Просто yiğitler bile. Vdumuyt sözünüz o. Zачем? Kimden sonra oldu şu Aşkabat City? Keyfine kellesine geldi bas Aşkabat City. Doldurdun efiri nemeden. Yani adamlar gaharlı. Yani sonuçun prostitilini bu zatlar vatandaşlar. Prosti dedin sizden. Alparslan normal. Просто, блядь, düşününler. Просто mantıklı düşününler. Sizler kimin arkasında duranınızı bilinler. O öyledi. Ölümsüz hiç kim yok. Öyledi. Kimin arkasında duranınızı bilinler. O öyledi. Ölümsüz hiç kim yok. Öyledi. Son lima boladı. Kimin elini öpecekler? Bildin mi? Şutayda duran aktivist, patriot, vatanını söyle, şoların elini öpecek mi? Знаете, sizler var переобуваться edip para bile. Son yavrulara ne diysem maskasını almaştırıp ya batinkasını almaştırıp zimniden letne hemen geçerler. Düşünen mi? Onlara bir ervet fikirlerine sözü aytmayın. Alihan fikirlerine beş koyan yöne kâvar payış sözlüğün için üçlüğü moyan kapitalcığında. Ben de profesyonel zadet yani da bir minut. Bir az var hem iş hem bu yol hakkınızı islap bileniz mi kıyın düşe kellerimiz arasında karşı bir kere 3 valera kompüter şun ya oluyor da arada son kanzi qatam öreyler menden. Tekler merkitler bu son yani doğru maydan Alihan Alparslan Nurmurat Abdullah Vendetta erkeklerimiz gelip bara pikirlerini aytýaňyz da başka yeni efirlere gelip bolluğunu pikirlerini düşünceleri bilen görüşýän ýigitlerimiz bara doğru maydan sizin öňüňizde başlayan doğru maydan çünkü siz ýaly olanlar bize yetenok bize şular ýaly ýigitler mertler yetenok watandaşlar yani şular ýaly olanlarymyzyň ýigitlerimizin göröwli beýlemizin toğrul beýlemizin Bayram hanımyň bardygyny begen ýani watandaşlar şular ýaly ýigitlerimiz bar täm bu tormandy begen ýani beýnen tagam şulon gadary gymmaty Türkmenistanda ýok olaň ýeri türmedik goýýarlar şoň üçin aýal olanymyz sizem öz ýollaşdygyňyzy öýüňizde saklap oturmaňda göýberiň ýani haýyş käbir olanymyz erkeklerimiz gynnan tagam ayal maşgala yani ayarlarını ya da öýünlük ayarlı onlaryny ya da ejelerini dinleýärler. Göýürsler gelip. Senet Nuri, şu gepiňe men bir zat aýtjak, brat. Serelik. Eşitler doğru mu? Allah. Eşitler. Yok, Nuri Senet şuňa aýtmaly, brat. Dinle. Ýigitler, bu sessiz ölenden bara prosto bir yıkılandan var o söz bilen uruşup tayağı isen bara
O 4 adamın içinde en azından bir nur kalmalı var ha. Şuna, ay şuna urantım deyip para. Prost açak zadım mert. Mert yiğitler biz. Yine bir yadımızdan çıkardık mertliğimiz var ha. O var. Full simya o bu. Bütün ömrümüzü şutayda ötürecek mi? Yeter artık o. Saat az neçe bile. En azı bile. Zarulyon soğuğun içinde bile. Saat 3'e 4'e kuryer o. Sinez mi? Uku yok. Zat yok. Sonra davay mert bolavdan var ha. Erkek durup var. Akmalı zat olsa aydalı. Ölüşmelen olsa tutlanacağız. Любой yere, любой var. Orağız. Doğru aytyan Yiğitler Alihan. tutlanacağız. Yine gittik. Alihan. Etmeli. Buyur. Alparslan buyur. Doğru aytyan ağam neme inni var ha wagt gelli la inni nura. Inni wagt gelli geçtim. Option birini içerik alca yo inni her hilek nemeler var atlar var balan inni içerik almak niyetleri yok kompalar inni arada da aydıstık şovrunlar on. Yine bir de taraf hücum uğrasa balar inni cemlenşef bir nemet mi barbardan yit etmel balar var ha. Başka çaresi yok buları. Yumruk var, kızıl yumruk. Şu gov düşünüp ya buları. Buların fikri bizi azar vermek değil. Biz özümüze azar verdirecek oluyorlar. Sol niyeti, sol bir Alparslan. Basılsana, bırak, beştopsana mı? İsteyen. Alo. Haydi ver. Haydi ver. Aycanka, zaprosu bilen mi var sana? Yani özün girip özün zaprosu uğradık bilen ok mu? Ya da biriniz ruh verseniz hani Aycanka'na malayın bir ayal maşkaladı. Aramızda sesi olsun. Yiğitler basılsam bizim yalı yiğitler şotayda. Şunen türmene mal uğradı. Korkanın kuda olsun o. Şunen bizim arkamızda en ulusu. En dayı yaradan bizim arkamızda. Alihan. O vatandaşlar türmeden korkmak. Men çıkayır nura girecekler vardı. Birini alayım Aycanka'nı alayım. Alihan. Vardı ne? Yo men çıkayın yiğitler men çıkayın. Ben sizi aşağıda dinleyeceğim. Minnettar. Vatanımızın devletimizden çıkıyor hemmemize. Enemiz atamız neler bizi döreden olsa bizem dörederiz inşallah. Nura benim çıkayın birinciden ötünç soramak bilen girdim. Böyle. Esası. Avul minnettar. Bir elimiz adam çıkacak hazır iş güç bilen elimen degen ok. En soraman zaten var böyle hemen dedim ki çarşı vatandaş Alparslan sağaman. Böyle. Gideceksin. Ya sağ ol. Salam Aycan. Geldiniz kovmuşsunuz Arman. Häzir men maksadım o zatına katnaştım da girdim de canlı yayına ben dedim Türkmenistan'ın içinde aktivist var mı? Yok. 2 yıldan Ermeni'nin ayaldığını Daşovuz'dan kerka gelip bilen o. Nämçi? Yolları yapık. O kim hülakar aktivistler mi hülakar yolun yapılarına? Türkmenistan'ın içine. Onu sordum. Sen zaybal ettin deyip beni çıkardı. Gerek gelle oğrunlar listine onu. Halk ne halk yağda değil de o yerde yağda da. Neymiş aktivistlerin yüzünde iksan aktivistten korkup mu halkına iyi çık bilen o. Ulakan Türkmen devleti. Kesellerini alan o. Neçe oğlan öldü. Ölenlerin en atası ne için ayağı almaya o yerde. Onların doğunu vardır. Yok diye aktivistler günahkar diye. Aktivistler günahkar da bizim arkadağımız deyip ediyen adam günahkar. Olur şovunu getiren arkadağı şovunu getiren yallaklap şovunu getirenler günah. Kızlarımız günahkarlayırlar. Bazı kızlarımız öz ihtiyarına bunya yaman olan ok bazı. Onu mecbur ettiler. Doğun bir zat var da häzir ne bir zat var misal üçin her kim ne
öýünne öz hojalygyna durmuş gowy bolsa, hemme zat gülýalak bolsa, maskalasynyň içinde hemme zat gülýaly öz iýjeklerini iýip geýjeklerini geýip dogonjuklary bilen ejet kakasy bilen ene tatası bilen çağaçyklary bilen ýan ýollaşy bilen durmuş gülýaly geçip duran bolsa, eýlek eýlek aýlanmana gidip çağaçyklaryna gidip parkada gidip aýlap hemme zat gülýalak bolup duran bolsa, çağalaryna geýdirjeklerini geýdirip dursa, ayal maskala näme üçin erwet ýola girsin? Ya, häzir Türkmenistan parahatlyk çağlarymız asuda ýatýar. Näde asuda ýatýar? Her maskalada uruş var. Her maskalada uruş var. Menin şerde ayarları, o tayda ayarlarının adı çık gezardı. Her gün uruş var. Her uyda uruş var. Yurtta uruş olmana gerek yok ki ama maskalada uruş var. Her hocalıkta var ha uruş. Her hocalıkta uruş var. Yurtmesçilikten uruş var. Erleri berde ol, güyrük araçılıktan uruş var. Çağalanıp bana bir aylap da olur. Kalkıp da çağaladı pulu vertilmem. Uruş var. Durmuş ben aýdaýyn men çykjak da. Ajan. Don. Aýda. Seret men aýtjak bolýanym bara şol ýanky her kim ana şolar ýaly hojalyk gülýaly ýörep dursa da hemme zady bolelince hemme zady eli etip dursa hiç kim hem hiç ýagdaýda erwet ýola girmeýär. Dogry. Ol bolýa ol, liboy döwletde de bolýa ol. Mysal üçin aýagyň gyýşyklasana mor. Oğrum mor, zümrüm mor. 15 ýyldan gaýrat etmen çykdylar. Ol hemme nemede bolar ol, oğrusam mor, zümrüsem mor, ol mysal üçin erwet ýola giren gelnem mor, gyýdam mor. Ol daşyndan ol tewigi tyň berýän şertler şeýle ol bolmaly. Erwet adamam bolmaly, gowy adamam bolmaly. Ýöne ol kän bolýanyň sebebi, kän hemme zatly mysal üçin gyýlar erwet ýola düşmeginiň kän bolýan sebebi. Ya erkek adamlar şular ýaly daşar ýurtlarda kän gaýtýanyň ol hökümetiň günäsi bol. Ine mysal üçin häzir okullarda, mekteplerde zatda 7-nji, 8-nji klass ýyllar bozuldy diýip eşitdirler. Näme üçin bozulýar şol? Şol gyýdýan hojalygy garyp ýagdaý pes. Ondan ýanky baýyň klassasy var. O ýanky baýyň klassasy gow telefonlar alýa ulanýa, gow köwüşleri giýýär, adetde. On ýanky beýle garybyň gyýdam görýär şonu alyp bilen ok, ejet kakada alyp bilen ok, on ýanky gyýd nämetde erwet ýola baş sosial. Erwet ýola baş sosialda şol işler etýär, şo telefona da nämetde kim almajak bolup seret. Ýa-da kimsin ýa-da özüň aslında. Türkmenistanda hiç kim bilmeýän ok. Hiç kim öz erkine Kerkde aeroportda barnyň düýbi şol hökümete dege, hökümet günäkär barna da şol. Daşdöwredäki üýleri boýadylar. Bolýar bolmanyny. Kerkde aeroport açyldy. Daşdöwredäki üýleriň şifrlaryny boýadylar. Meniň 80 şans şifrimi döwüpdirler. Kim jogap berýär? Men 80 şifr täzeden alyp goýdum. Ben gündelik tämizlige gidýän, pul gazanýan. Kim bilen kim döwüpdir? Olmanna çalışýan bolsaň özüň çalışdýan madaryny bermän. Ona meden ok. Nama ok. Sen şifre çağam 2 ay naharyjak belki. Ama hiç kim dinlemiyor. Nura biz ýöne favor diýip oturýurlar. Biz başlamaly o birçetden nara indi favor bular bar gowluk etse juda aňyr başy düzelýänse biz durmaly onu. Bravo. Yetdiler artık var. Aynı var. Gowlugum inni gorkusun eder ýa-da gorkusun etýär. Şu habarlaşýan aňyr ol bir hillik diýe düzelýän ýalyk diýe bir hil gowlatlar etýär diýe ol gorkusun etýär olar. Assalamu alaykum vatandaşlar. Assalamu alaykum Medi gowmam. Biz näme diýseler? Salam. Genje assalamu alaykum. Genje ýaňy siz biriňe nauşnik etýän ýa-da. Düşünmedim. Men de ýanglan. Biriňe nauşnikli mi test ýanglanýar? Düşünmedim men. Bana bir zat diýdi. Nime eski bilen sonra eştilýärmi? Ýok, zamanly. Ýanglan ýa-my? Ýa-ny ýok bolan çağalar da atdydy da genejene şordaky şolong ene zat ýaňy bol.
şolaňam en atasyna öýlerini, owalaryny baskı basýarlarmyş. Sesiňiz çyksa, sizem gaty görmäň, siziňem şu çağalaňyz ýetişýär, sizem bitersiňiz, ýa ömrüňiz ötünçe türmede çüýrärsiňiz. Garaşon ýaly baskılar basylýan kene. O yüzden halkyň ruhy güýdük bira. Onsoňam ýalňyş şon ýaly ýerlerde gürleseňiz, o dinlenýänsiňiz, o derwe akiderler, basarlar, türmede ömrüňiz çüýrär, şo zat gerekmi diýip şeýdi gorkudýan kenler gençe. Onsoň ýurtdaşyna çyk görmedik halk. Aňyda ýaşaýaňyz eje diýe bize azar bererler, geplemeň diýer. Telefonda bir zat. Awa hemme kişi şon şey diýe, hemme kişi şon diýe, dogry aýtdy gençe. Para, Aycanka şunu ýala edip sesini çıkar ýüdüm gorkadmanjy. Arkaýyn ýetle. Men sana bir aýdyn, sistema çalagy düşündirin. Albatdan senem ruhsat berseň aşagda mikman geljek diýe ýene bir mikmanymyz. Bolja Nura. Ýanglan, ýa maňa da ifir, ýanglan, gele. Ýanglan, ýa ses ýanglan ýa. Gele özüm. Nura, ýa bir zat diýdi, men şonu aýdaýyn olsam. Bolmasa hemşe dinleýjekdim. Şo men ýurtda aktivist ýok. Meniň aýal doganym 2 ýyldan bäri gelip bilen ejem görüp bilen şu ýol ýapyk. Bazarlar ýapyk. Ben şoğa gaharym geldi däl gatnaşaýyn diýdim. Şoğa jogap bermem, meni zaýbal etdiň diýip çykardy. Arjanka serep şey var. Şu yan kodu bir sistemanyň işleýişini buldum gören. Milli Hopsuzlyk Komitetine aňardan buyruk gelýär. Sistema şeýle işleýär. Buyruk gelýär. Ha plany Nura men çykaýnam, men soň gelýärim. Bolýar, boral pasta. Hazır diýjekler alay. Böyle. Yani plana ady ýüli bilen çykýanyň maskalasyny sonra ýa edin diýe, sonra çekin ýaly nemeler edýär. Şolar ýalyna eskan maskalasyny etdiler, inni habar bermesen goýdular çünkü belli bir derejeden soň täsiriniň ýokdugyny görýärler. Yani ol diňe gorkulmak maksatly edilýär. Ya neme eger ady belli däl bolsa, ýüli belli däl, suraty belli däl bolsa, aýyn ha şu Aycan kimdigini tanamaly diýse, beýdip tanany bilenem uweren bolmasalar, alagadan biriniň maşgalasyna baragadan arsarap bilen oklar. Çünkü ol ýalanlap bilýär. Meni goşulamak bilenmok, men näme üçin beýdiňizi diýbilýär. Han tutnamaňyzy diýbilýär. Näme sesimiňde şeýle bolýar. Seret. Prezident diýen alamy. Onu aşanda mesela Şiprın şöt gidenler prezident günahkar da belki. Ama men dedim hiç kim aýyp bilmedim. Özüm kisemden pulumy alyp goýdum. Awa. Seret şu taýda Seret Milli Hopsuzlyk Komitetine abyşny habar gelýär. Şolary basış etdiler. Olaram içeri işlerine diýe, içeri işlerem daýy käwa şon ýaly habarlaram gelýär. İçeri işlere Milli Hopsuzlygyna diýämiş. Näme üçin biz barmalay, bar özüň bar diýämiş. Milli Hopsuzlygym ýok, siz bar diýämiş maşgala. Indi olaram barasy gelen ok. Indi eger informasiýa belli däl bolsa, ady, familiýasy, ýüzi belli däl bolsa, bular diňe bilemzok, tapyp bilemzok, kimdigini bilemzok diýip habar berýärler-de başyndan sowýarlar. Yani anaýyn hökümet işgärleriniň strukturasyny içindekiler özlerem biler oşundan. Şu sistemadanam, şulardanam ýadadylar da, bir ýadatdyk şulary. Soň üçin wara men size bir oda köçeçik bilen ok. Ol konuşdan okunsa geçip bilen ok. Köçeler gowda. Nämesi Türkmenistan parakatlyk Türkmen maşgalalar tozdu, maşgala galmady ya. Benim näçe saniye gelim bärde maşgalasy galmady aňyrda. Doğru. Bärde erkeklerimiz bärde bysyny tapar, aýallar aňyrda maşgala tozdu. Niýde parakatlyk, niýde men onu düşünemem. Gyzyň ýa-da oğluň goşulsa gaty görmäýin diýip tehdit edipdir diýe. Jumany ýazyby. Diýerler şu tehditten gorkmaň watandaşlar. Şol menim şöýe diýip aýtdy. Ha hemme garyndaşlarym şöýe. Gorka şu durka geldiniz, gorkup geziň men. Dogry aýdýan mena telefonda. Ha o gorkup şuna geldik ta. Gorkup şuna geldik. Men gorkmagam aýdy. Nire çelböt ýaşajaksynız diýen. Men dogry aýdýan Türkmenistanda ejeme dem aýdýan, kakama dem aýdýan, aýal doganlaryma dem aýdýan. Awa. Tama 1981 sen bir ýan gel han fikirini eşdelsen. Böyle de men çykara bilersiňiz Nura.
Bor ýaşy, aýdaka köp sag bol. Şeýdip bir aýal maskalalarym gelip sesini getirip dursun ho. Doğru. Başkalarından bornu var. Devamlı sizi dinleyen, yazıyan aşaktan. O görýän bilýän. Sag bolun, minnettar Doğru. bolun. Sag İyi bolun. geceler. Sag bolun, iyi geceler. Telefon dinlenen oken bolgusuz gep bolýar. Dogry aýdýaň. Telefonum dinlenen ok, biram şo ýanky diýişim ýaly. Ol şo maskala adar berilýär diýilýär. Yani sehel bir neme şemal ýaly geçip gidýär o. O hani haýsy aktivistin maskalasyny türmäge basyp ýa-ýen edip bolan edibilýän o destinler görül hani näme edibilýän o. Şu Türkmenistan hökümeti bara tyvar suwkaty. Elinin gelip asman çeksin, birem olara ol asman daraldyk görkezeliň. Bollu ho bestirinni, haçana sen bolmanam. Bulara var ene şu yumruk düşünýär, şu yumrukdan. Ýöň men kanun hereket bilen ýöremeli diýädim. Indi näme üçin men şunu diýen? Çünkü kanuny hereketlerin ýollarynyň soňuna geldik biz. Men öňüm bilýän şuradyň netije şo ýollaryň gitmegi näme bolmajagyny ýöne belki bir umyt, belki bir adamdyrlar, belki düşünürler. Biz şu taki fransuz dilini ýeplämdi, olaň düşünmeýän dilini ýeplämdi. Düşünürler. Awa men olary halkyň hakykatdanam näýledigini görkezdim şu efirleň bilen. Gördüleram. Ýöne şu hökümet inni şu yumrukdan, gazal yumrukdan düşünýär, başga zatdan düşünen ok watandaşlar. Anha Eýranyň üstü bilen gidýänler bar. Gidin watandaşlar, 10 adam, 10 ýaş adam bolundanym, jemlensiňdanym, wizaňyz, pasportyňyz baý bolsa, pasportyňyz esas sorow baý bolsa boldy. Eýranyň konsullugynyň alyňdanym, Eýran konsullugy geçirip otur. Nime graniçasy. Geçiňdanym aňa birine barıňdanym talap edin men öýüme barjak diýip. Geçirýärler watandaşlar. Geçiň bara. Ýurduňyzda maskalaňyza barın. Men dogry maýdan, hakykatdan hem maskalasyndan ujo psikologiki travmalar ýaşap ber köp maskala. Ejesini görülmän üçin, ýoldaşyny görmän üçin, aýalyny görülmän üçin. Şoň üçin maskalalar daga otur diýip men ýöner aýdam zok. Köne pasportlar sorow ýoklarym. Aýyň 10 ýaşyna, ýanwaryň 10 ýaşyna aeroportda barsynlardan bir gitjek ýollar açyň diýsinler. Köne pasportlar çünkü Türkiýeden çykyp bilen ony. Başka variantyňyz ýok. Olaram öz arasynda 5 adammy, 10 adammy jemlenşiňdanym hiç kimden habarlaşmaňam. Biziň çağırşymyza da garaşmaň. Özüňiz barın. 10 ýaşy bolmasa 13-üne barın, 17-sine barın. Tapagy ýok. Özüňiz jemlenşip barıňdanym gok talap edin. Gitjekdiňde. Çünkü bu bir adaty tebiği hakyňyz. Ýa munyň amasy ýok kardeşim, munyň şerti şurty ýok. Pandemiýe hak getirmiş ya. Pandemiýe näme ýok? Pandemiýe adamlaryň nemesi. Bir mut watandaşlar gap kakylýar. Ha. Yeah. I'm online. Just wait. Yani vatandaşlar şoň üçin özüňize gerekli nämäni edin, alyňda. Duýdansyz barıň, dogry aýdýaň. Duýdansyz edin bu zady. Duýdansyz edin. Özara maslahat edip. Hopsulukdan geldilermi nuri diye. Nämädi gülkünjö? Çünkü hökümet dokument bermeýär, uzatma ýok diye. Seredin vatandaşlar şol diýişim ýaly hakyny talap edin. Ya I'm online, okay da bring. Don't ask anything. No, I don't want. No. Ha, gap kakılla diye ha mehbeden gel. Ha o uçaskoya gel vatandaşlar. Gapim kakıp uçaskoya gel. Ne ama var sen ne şire de oturuyorsun diye. Şu an gapima Türkmenistan'ın polisiýasy geldi. Bir milli hopulukdan bir adam. Gelip şu an meňamda efirimi, ede oturan efirimi görüp sağ olun minnettar, köp sağ ol, ömrüň bolsun diýip gitdiler. I don't know.
Ya o meheme öyle İngilizce yapmış ya. Ansızdan wagty ursan gowy bolýa watandaşlar taýin däl wagtlary. Dogry aýdýan. Yani bilmeýän nurka etmeli käbir zatlary. Mysal üçin öz araňyzda pikiriňiz jemleşen aýtdyň aýdaly 7 oglan 8 oglan baý bolsa alagadan ertir ýa birun aeroporta çykyp talap edin girin oturuň yani juda sesiňizi eşden okmaýyn. Maňa habar edin efir açam girjek görkezjekdi. Menem sosial media bilen platformam bilen gollap bereň. Olam siziň size olam men gollum. Yani eger isteseňiz tabii ki. Ya neme bolsa başga bilýän kanallaryňyz baý bolsa olar. Ulanyň maňa tapady ýok. Ýöne sosial mediýanyň güýji bardyr ýatdan çykarmaň. Şonu bulansaňyz hasko bolar. Aýtjaklarymyz şolardan ibaret. Yani geçber çäne baryp barýar, soňky pikirlerimizi aýdalyň, soň efire goýýan uzak bolsa da hakykatdan hem neme bolýar. Alparslan hoş geldin. Yine ortak. Nura, goýmy bir gepleş bolmady arkaýyn ara. Oňa çylpmy? Oňa. Bu diýäniň näme etmeli Nura? Buni mysal üçin mesele mene şu öňe çykýanlar bar hani Alihan ýa ol bul şu opşoňa meňdeşler de hani her bir natdanlar oturmaýyn. Şolar adamlara 40 50 tane akwa dogrymy? Awo. Şolar adamlar bilen bile mysal üçin şeýle maslahat etýäs. Maslahat etýäs. Her kim öz tanaýany bir pesinden 10 näçe adam toplayan 10 näçe adam toplayan şeý diýip ýanky esasy şu 50 tane adam her bir 10 näçe adam toplap bilýär, dogrymy? Gitjekler bar. Toplaýa da gün bir gün bildirmänjik şolar bilen bulara ýaýynda da zatda da telefonna neme diýip düşünşip şu bardyga diýip bir 500 000 adam jemläp barmaly bular duýdansyz. Baryp barangdan soňan ana size ýene bir sany bizi gollajaklar bar, efir açdyrmaly. Bilýän? Şolar ýaly etmeli Nura, bular bar bir äder neme duýdansyz wagty barsaň gowalar äder beýdip efirde wagt belleşip zat edip neme seňe ýa taýyn ol garaşlar olar öňkü şo kino bolýar da şowur kino bolýar. Awo. Awo etmänjik. Yani menem bilmäýin maňa da aýtmanjyk edýäňiz. Ondan eden wagtyňyzda şondan bir 20 000 döňünden aýdýaňyz efir aç diýäňiz maňa habar edip efir açam efirine goşuljak diýäňiz şu wagt nemäni görkezjek diýäňiz bol men sırada watçan niýde bolsam netip bolsa. Yani men şu platformalary şu TikTok'um yapsalar ýene bir hasabym bar. Onuň ýapylsa YouTube'um bar. Ediberer. Nura näme diýsene? Taýynlykly zatdan şu duýdansyz gelýän zatlary gowy ýerýändir. Öz käbir aýtýany, mysal üçin 10 soň näme etmeli, 10 soň näme etmeli. Hemme zady bir düdük gitjek bolýar da. Bir niýetiň gowa edip bir ýola çykýan Allah san göz sadlaýar. Bir sen şol ugra çyksaň da, bir ýüregiň bir özüň bir musulman adama sen. Ýüregiň niýetiň gowy niýet bilen çykyp barýan sen mysal üçin şu Istanbulyň sen aeroportuna ýarmak üçin araň okda sen gidende. Ödüň gitmek üçin saýaçyklaryň arasyna gitmek üçin barýan. Niýetiň gowa edip bir bismillah edip çyksak galany öz uğruna olyp gitjek o zatlaň bara. Äder duýdansyz jawarsaň da nesip edenden duýdansyz jawarsaň most äder düşünmezlerde şo taýda baran ýerimizde habar kanallar zatlaryň baý bolmak ahmal. Mysal üçin olaryň bilmezde duýdansyz efir gidip goýberer. Ýöne taýynlykly barsak eýýän bular bize görä taýyn oturar. Habar berip barsak da. Awa, dogry aýdýan. Soň üçin ileşler menem gollaýan şo pikiri. Yani biziň çysla berip neme etmegimiz ýalňyşrak bolup biler. Ýöne näda biziň işimiziň kynlygy şu taýda ýatyr da görýäňizmi? Ne biz kömek etdik plana diýip aýdy bilemzok. O zatlarym izlemeli bolýar. Oňa onu aýtsaň oňa azar berýärler. Biziň garşymyzda şeýle hökümet duranam bolsa, bizem halk köpçülük. Şoň üçin bizem ýa pikir edýändirler belki
Ayhan Nuri'ni yatırsak yatar, Dur Sultan yatırsak yatar, Edi yatırsak Farhad yatırsak yatar dip. Yok o inni bu akımı inni doldurup bilmeýärler watandaşlar. Yok Inni yok. bu durmaya. Teyap diýsen çark olun tarapyna aýlanyp duran bolsa, o çark bir sonky 2 ýylyň içinde durdy danym inni ýygyna aýlanyp başlady. Sonky 2 ýyl men size aýdaýyn garança watandaşlar. Şu 2 ýyl halkyň bähbidine aýlandy ýygyna. Çünkü ol aljyrap ýalňyşlyk gördü, aktivistler bolun bizem hata meter ýalňyşlyklar görmegine de sebäp bolduk. Çünkü bize göre bizim isteýän zatlarymyz tebigy zatlar, bizim isteýän zatlarymyz haklarymyz, hukuklarymyz, bizim aýdýan zatlarymyz kanuny we konstitusiýaň beren hukuk esasyna soň üçin olar bize degdigi özleri bir kanun bolýar. Soň üçin hana bir illeşimiziň maşgalasyna adar berip başladygy aýdan wagtymyz olar elini çekmeli bolýar. Çünki olar ol işini dowam etdirseler, olar eýem biziň gördüňiz daha o El Jazeera geldi, o Times London geldi, habar speaker nemesini, jurnalistleri öz nemelerine çıkardılar. Vatandaşlar pikir etmeýän o biziň efirlenmede, YouTube'daki efirlenmede synnap oturan her hile kromolar var. Men size aýdaýyn. Biziň efirlemede otururlar. Olaňam öz perevodçyklary var, adı var. Taksto bu edilen işler var, ýönemöne däl. Biziň synnanyň yok. Ulu kromolar synnaya. Şoň üçin çekinmeler. Edýän işiň hak bolsun, esasy wyjdanyňa rahat bolsun, wyjdanyňa seslenýän, wyjdanyň dogry karary berdirýär her wagt. Halk köpçüligi näile? Indi bolara görkezmeli wagty geldi şonu. Çünki halk köpçülik näile? Ne 2020 geldi ha oýun bilen, çyn bilen 2020-nji ýylda ýaparan zat bilen 2020 geldi ha. 2 ýyl geçdi. 2024-den beri watandaşlar gitjek gerek. Geler de geler. Soň üçin çak bolly watandaşlar. Herekete geçmeli. Nurana Sedin ölen ona mana şolary sizini tanaýaňyz da ene şu adamlar nezeret bir esasy bizine halk köpçüligine ene esasy şu nemede çykyp aýtman şolara da şaklyk bilen aýdyp bolýan bolsa şolara da aýtmaly. Barýan wagtyň aýtsaň şolaram baryp bilsana. Bilýärmi ýanky şol El Jazeera zat diýeniň wara baryp bilýän bolsa biz barýandyr diýip şolara da aýtsaň ana barsalar. Aýtdynlar maňa soň gün maňa habar etdiler, men efirden aýtman diňe olaryň WhatsApp-a, men de WhatsApp-yndan duýdum. Şolarana bar sana gatwy bolýar şondan. Duýdansyz wagtça barsaň da şolaň habar ýok boldy. Olara habar etse bular bizden beter ýa taýynyk görüp oturýarlar bular. Armeniýa, Gürgiýe, innem Gazagystana başlady, emma bize sesem ýok diýe. Doğru maçsam Kazakstan'da ne hareket var? Kazakstan'dan hiç ilek men haber gavat gelmedim ya da şu tarafa ünit görmedim. Birazcık nimeme düşünür. Yani Kazakistan'da bağımsızlar ya oyun şirket mi, ayağa almak mı olurdu da çünkü diktatörü Nursultan Nazarbayev ne şeyl veri o tür yani olurum bilýäňiz da darjy Nursultan diýen bir şäherin adyna şeňde goýdurup bad edip ay bolar var ha. Şu diktatörü diýen zat Türkmen bir sözü var ha. Eger bir adam bir wezipeli oturan koltuğundan turu bilmeyen olsa bilin ki altını pisletmiştir diye. Yani hükümetten gidip bilen ok. Çünkü aşağı pis yani. Tursa iyisi gelecek. Tursa aşağını pislettiğini bilecek, görünecek. Yani aşağından bir giden kirli çamaşırlar değil ya. Kirli çamaşırlar çıkacak. Oğurluk kuları, onsu monsu. Bay men size bir daha deyin. Şu hükümetten bir aydaly bir üç göçme bolagadan aydaly şu wagtky prezident tuğda çekilse daray. Şonuň wara eden jenayetlerini okap taýyndap diňe okap bara soňuny etmeň özüm bara bilemok bolun 3 gün äsirörm diýen. 3 gün. Yani o 2 saatda okap diýini bilmeýärlerim diýen mene. Doğru. Nurane gazaklar diýeni meydanlarda doldurupdyr diýer. Bir de habarmydan me oýdy urunda. Ýakyp meydanlar doldurup hak edýärler o, hak edýärler. Doğru etýär. Ýok, gazaklygyny bir aýtja ýaşaýşy gowy diýär. Ýaşaýşy gowdur. Ol
gowdur da ýöne gow bolan bilen hemme zady äzer has halkyň has nemesi var da halka düşýän paý var, şonu bermeseler ýaşaýyşy gow bolanda da halk öz paýyny almala. Men ýaşaýyşym gow diýip häzir halkyň düşýän paý mysal üçin 10 manat bolsa, olam halka 2 manat berýän bolsa, şo 2 manat ýetýänem bolsa halk şey diýip agdyny neme eli agdyny ýapyp oturmaly, şo 10 mandan talap etmeli asly. Talep etmekdenem ziyade o taýda başga bir giden nemeler var. Yani adam hukuklaryna gödök bolmalar var. Yani adam hukuklarynyň ýok ýerine ýene-de bu zatlar hökmany turatda ýürüwüç bir ýerden böwsüp çykýar da bilýän. Çünkü yani gödök bolmalar gatykän zatlar da bar taýda. Korrupsiýa var, sistemada tanyş biliş ýoly bar, laýyklyk esasy ýetirlenok, olarda da şonýal nemeler bar. Ýöne gazaklanam näme halky näme-de bolsa bizinkiden köpürak bolan soň biram gazaklar hakykatdan hem mertrak watandaşlar. Yani olar gaýdusy gazaklar hemme biz ýalak bera olar galtamana olar o. Özbekler mert çykdy tuwalama gazaklar mert çykdy, gyrgyzlar mert çykdy. Aýşy türkmene baburun mertligini görkezler o da on. Keçete türkmene baburun. Türkmen mert nura, türkmen neçe da otyrda näme bolsa bolýan türkmen diňe şu bir-birine. Mertlik meýdanyna görkezmeli, o çydamakda görkezmeli. Şon meýdanyna görkezmeli, şo ýöne anan man şon neme diýip otyrlar da bir fokulyp bara çykmalylar. Türkmen netip bolsa galaýsa bir saklap bilmeýärler soňra bir gedek aýlanyş goýup alnaýsa bir türkmen şey dip öňe çykyp bir tankir edip başlaýsa soňky geleni wara şu prezident boljak ýa-da men ýerler prezidentler adamlar wara şu ýokurda oturup ýo prezidentlik gerek geldi diýip türkmen bir geplep başlaýsa da Şeýral Nurmuradyň bir goşuk setirler wady ma şon ýaly. Mert türkmen inni diýe, Mert türkmen inni goýun nämesinem geýmeli bolluňmy diýe. Goýun nämesi diýilýär şoňa? Goýun derisinimi? Goýun derisinem geýmeli bolluňmy diýe da şu Mert türkmen wara şeýle bir hile gorkok, 200'lü o bir hile patgalym ýalla ketip taşlatdylar şu hökümet. İki hökümet gelip bir türkmen başyň döwrüne başlady. Yani 30 ýyl kendisiniň üstüne ýenip burup ne tuğuna getirdi da. Şoň üçin Allahjan mert bolan ýene ýok mertligini alaly. Yani efir onu bu şunluk bilen soňlalyň. Çünkü bu da sağdan bir bolup barýan eken. Sağ olun onu edildiler, köp sağ olun, sağlıkta görüşelim Allah'a. Awa öňküňe maýtjym ýaly. Liçkaňa mokaýam bir zat ýazdym bolýan. Bolýa. 2022-nji ýyl wagtynda 2022-nji ýyl halkyň arka dagly zamanatyndan halkyň herekete geçýän zamanatyna öwrülsün Allahjan. Halkyň arka dagly zamanasy diýip olar goýdy, menem halkyň herekete geçýän zamanasy diýip goýdum. Halk birek arkada bolsun. Halkyň birek-bireginiň arka dagly zamanasy bolsun ýa-da birek-bireginiň arkasy. Sağ bolun hemmeňize gelip efire gatnaşyp pikirlerini aýdan Larita sağ bolsun benem belki illeşemiz gelenler hemmeňize Allah ýalkasyn Aýjan Abdullah Alparslan hemmeňize minnetdar. Jumaniýada 2022 taryha ýazalyň diýe dogry aýdýar. Taryha ýazalyň watandaşlar Allahjan görjegimiz gowy bolsun, çağlarymyzyň gelejegi üçin edeliň. Biçimden öz şahsy bähbidimiz üçin çykamyzok, şuny opşy halkyň bähbidi ýatyr şutaýda. Muňa da halkyň goşandy gerek. Ýollaryň açylmagy ýene biziň özümize bagly, diýişim ýaly topar bolup hereketleri edibermeli, topar bolup edin konsullukda olnamunda da hökümet işgärler tarapyndan biziň ýyllaşlamadan askar bilýär edilenini görseňiz, mertebesini etilenini görseňiz, Türkmenistanyň diňleýän ýyllaşmasy da değişli. Türkmenistanyň içinde de adar berilip duran biriniň tarapyndan neme edip durulany görseňiz, haksyz ýere görseňiz
seredip durmaň ýanyna barın, arka çykyň. Goşun. Şoň üçinem şonu erteki gün seňe markaňda durarlar. Şeýsden çünki sen başgalarda dursaň, başgalar hem şonu senden mysalalar. Ýagşylyk ýokuşan häsiýetdir. Ýagşylyk etseň, olam başga birine ýagşylyk edýär, olam ýene birine edýär. Bara şonu roliklerim görýänsiňiz. Şoň üçin ýagşylykda ýaplanalyň, ýagşylyk etmekde birege mysal bolalyň. Ýa şonda sag bolun, saglykda görüşeliň, hemmäňiz giýjäňiz rahat bolsun. İyi vatandaşlar.